Sarı Aşır, Iyisi, Raman, Türkmenistan Nesriyatı, Aşgabat şehri, 1970 yıl. 1. bölüm, Iyisi. Gün ortadan yan ağıp başlattı. Oyunlar derede güneşleşip yatırdı. Ağlıdan naki başlayışına te gün madalgı diyansa, oyun vakan mıratı mergen, saç forbadan keyfini köklep, goğuğun ağzına erkeripti. Onun oğlu kizicik ballı, öz oku kitabına koşkuyunu tutuyordu. Ol meşyaşa gadam runumuldu. Gedil göydük sağa yarı kizicikti. Gözzağı yanıp durun karaza oğlunduktu. Birden onun yüzüne kovsulu düştü. 3-4 günlükte zastavarın aşağılına suhuf bir yere atlı gelip, ballığın kakası mırak yerli mergenle görüşüptü. Attan düşmen bir kere çay çıktı. Sonra mergen ağa, bu dağların iki ayaklı yırtıcı möceklerin ahmal olmagun. Bizim adam arkanda vardır siyonu olurdu neye bulgun. Ya da adam gördün mü? Derru bize haber vergen. Bu dağlarda intihap yörün gasaksı gıt derler deyipti. Yine naşarlığın o sözleri ballığın ünce oydu. Garsını yastan tinşirgenip yatan Akbay birden gözün yelpa açtı. Birdat ağın yali. Ve o yerinin gallıda gidiverecek kollu. Bol setiyin oturun ballı hoşu. Akbay yatıver dedi. Akbay kuyruğunu buladı da yine yunksiyalı garsının üstüne kellesini koyup kıyışardı. Ballı din sallı. İnglersin ek yok. Şöyle dağılık. Birden kaltamandır geleyse. Kakasının ağ tüpünü var. Başka yaragları yok. Yazın başında da bir topal atlı gelip kalıp odan çopanlarını öldürüp koyununu daşarı yurda sürüptü. Tergetçiler bilen atışıptılar. Ballı sonuna tüpün sözünü emeştipti. Akbay yine kovsula düştü. Yugoş şangırınlı. Koyunlar yatan yerlerinden kellesini kaldırıp üşör düştüler. Adam geliyenini ballam ağındı. Olu yerinin kalıp kaya taraf uğranına Akbay'ım iyine düşüp başladı. Akbay galip ballı ona verdi. Akbay hiç vaat ikilek bildirmeyedi. Derru barıp ol yeni önkü yerine yattı. Emma onun gözü ballıdadı. Gayanın başına çıkıp ballığının daşa bukuluşunu, tövrüğünü emhay bilin güdaylayışını it görüp yatırdı. Ballı eştiler yalra kıngırınıp Akbay yerinin kaldı. Ballı öz içine sürüyü üretir etti de son barıp daşın üstüne oturdu. Akbay ağırkı beyikkem bir kemerin üstüren geliyen bir topar adamını görüp kovsula düşüp ballı ahmal bulma anırından adam geliye deni alıp yine hıngıranını. Daşın üstüne ballının arkaya oturuşunu gen görüyen yali Akbay onu seyredip durdu. Topar adam şo beyik kayanın yüzüne taklandı. Ballının yanına vursa dine suhuf filin bir kalkı oluşu gaytti. Olar ballı bile görüştüler. İt olar tanıdı gerek, kuyruğunu buladı. Son yine yonkı yerine geçip yattı. Yönü henidem gözünü olurdan ayırmayadı. Anırkı bir kayanın yüzüne kalan adamlar dıyın zalmağa oturdular. Suhuf öz yoldaşı bilen ballığına alıp kayadan batlı iyini vuruldu. Bunların ayaklarının sesine mırak yerli mergenem uyanıp dik oturdu da ank-tank kolup kaptırnakı hırlasına yapıştı. Tergetçiğinin geyimini görünün elini tüpöngünden çekti. Suhuf ağız etli uzun adamdı. Gimnastiyor kodunun üstünden kemerini çekip uçaptır gölü hata miyinçemik görünüyor. Suhuf yakın gelenine mergen ona hormat koyup yerinden turdu. Suhuf gele gelmeyene salam merk görüştü. Yekelikte heresten Suhuf mergene karanına has uzun yalı görünüyordu. Mergen Suhuf yalı uzun bulman, sümklük dayı uğrun son, daşından teredeyme kelte yalı görünüyor. Emma hedir yanışıp dur kateresten görün, ikisinin boyu dengeseri vardı. Ivan Pavlovich Suhuf yüzünün akyan derleri ölmüzük el yağlı uğruntup verip daşın üstüne oturdu. Yeginler gimnastiyor koduyum ölsü olup durdu. Mergen bunun ulak yerden kıssalmaz gelin ağındı. Yollaş neşelinlik eğilik midir? Sen derle üç değerlin gülü yaman derle yapsın. Özüne ulak yerden geliyene salim ediyasın. Suhuf demini dürtep, yok mergen ulak yerden gelemek dedi. Zahan yavtırandan son bizim nariyadımız terhet bolanların iyidini görüttürler. Trevogu bilen zastavana ayağı kaldırdık. Komendatura hem gonsuz zastavara haber verdik. Yani biz şu terhet bolanları iyidarlap yapıyoruz. Banditler mekirlik edip iyilerine derman nökön bulmağı çemedi. İtlerimiz iyi salmağı başaramadılar. Sonun için ödümüz iyidarlamalı olduk. İyidi karşı yitiriyaz, aylını baylın bakır yana da oradan tapyaz. Hedirem iyidi yitirdik.
gat köpaylanmak. Taf bilemzok. Yine innem sen ýanyňa geldik. Oňa dedip şeňil ýeri derrew tafa ýertip mergen hyrlyny eline aldy. Men taýýar ýörüm. Şol ýeri ýitiren ýeriňizi görkezim. Suhufda tirkeşi uğranını, ballı durup bilmän, ýeri ýitiren ýeriňiz bir ýerden uzakdamy diýip sorady. Ýok oglum, uzakda däl, şuňa ýerde diýip suhuf beýik gaýa tarap ýerini uzatdy. Kaka, ýeriň ýitirilen ýeri oň ýaly uzakda bolmasa, menem şey bileg däýinne, ente goýunlar ýatar. Ondan Akbay bar, o goýunlara tereder ahir diýip bally kakany ýalvardy. Mergen ýerine öwrülip bir zat diýjek bolanyna suhuf sakka durup, Murat Ýerliniň ýüzüne heretdi. Koy gitsin, oğlum gelecekde belki oňa ýygy bolup ýetişer. Murat Ýerli suhuf bilen radylaşdy. Bolýa oğlum, ýok gideli. Bally begenzinin turup ılgady. Aýyry bilen ılgap gelýän Akbay hem bally duýmady. Birden Akbay oňuna geçen onu gördü. Akbay, barkaýt diýdi. Akbay durup ballyň ýüzüne bir hili gynanyşly ýar etdi. Soňam nära aýyryp gülen selk edip ýygyna gaýtdy. Suhuf tagy tirkeşip her gaýan üstüne oturan adamlar tarap uğradylar. Ýakyn baranlaryndan bally 3 tane tergetçiýini hem 2 tane owa adamsyny gördü. Murat Ýerli olar bilen görüşdi. Taýlyman görüşdi. Hizjik ballyny görüp tergetçilen bir ýyl gördü. Aramyda bir daýaw adam gelip boşuldy. Indi düşmandan tapylmajak many ýok. Bitede adamlar pankarşdylar. Bally utonjurap adazyk gydardy. Soňra hemmesi tirkeşip her ýeri ýitiren ýerlerine tarap uğradylar. Birden ballı durdu. Kaka, ýyz berdi diýdi. Adamlar sakka durdular. Soň ballynyň ýanyna geldiler. Suhuf, "Hany oglum, görköz" diýdi. Bally, "Anha ýene biri. Olaňyrda da bir ýürep gidipdir" diýip bally gidijik barmagy bilen görköz başlady. Onuň barmagyny uzadyn ýerlerini hiç tat görmedik häýärki ýaş tergetçi güldü. "Bäh, biz alwada biziň işimizi gördük. Bir ýerçirden mer 2 tane adamyň ýygyny ýerlap gelýär şöyle. Bir eped adama olary, beýaşda geltäýdi. Ýene adamlar pankarşdylar. Suhuf gülmedi. Ol ünfer etdi. "Hani? He, gördüm. Dogry daşsagarlar ýerine ýetýärdir, tügeleme dogry. Hani ýene? Anha gurşep döwülipdi he? Dogry, tügeleme. Gaty dogry gördüm oglum." Gülüşýän tergetçiler hayran galyp bizaga dogrynyjy etdiler. Özleri burada bally görkezenden soňam ol ýyllar gaty kıyınlyk görýärdiler. Şeýler gülen 6 adamyň geçendigini bally görkezdi. Dogry bir ýertirden bäri 2 adam geçipdir diýip gelýärdik. Asyl olar 6 adamda bar eken. Gelin haýretmäň dilim. Galtamanlar şen bilen 2 fagat mundan ýöň ýagyny günertanlar geçendir. Olar ýadarçy bulundur. Gatyrak gitsek ýyllaryny ýeteriz. Bally bu gurruna geňirgenni. "Kaka, komandiriň aýdýany näme? Bir ýerden ol adamlara giýje geçipdir" diýdi. Adamlaryň ýaýlasynın gözüni ballydy. Suhuf has haýran galdy. "Onu ýahyly giýje geçipdir. Olar tergedi ýar giýjeden soň bolupdyr. Bir ýere olar günürtandan bärde ýetip bilmediler. Bir daňa tal bäri bu ýyllary ýydarlap gelýär tagyry. Olar giýje geçipdir. Onda da gözü dürtme garankyda geçipdir. Ana tereden şu jaga daşam görmän büdürepdir. Özlerim gaýa bilen gidip bilmän. Ona aşak düşüpdirler tereden. Dipelik güle barýarlar." Ballynyň düşünýüşleri hemmäň ýüregine jyňyp boldy. Suhuf garşy tügeleme sözüni gaýtalap, ballyň gapdalyl gap barýardy. Murat Ýerli ogluny gon süreli diýdi. Aýerler bir gumograk ýerde geçenden bally durdy. Ýerde galan adamlar haslaşyp deňlerine geldiler. Bally kakanyň, "Kaka, biziň düýämiz ogurlan adamyň ady nämedi?" diýip sorady. "Onuň ady Taýmaz Gotur." "Ha, onu näme üçin soradyň? Onu ýerden ýadyňa düşdi" diýip Murat Ýerli geňirgendi. "Biziň ýerine ýerlap ýören adamlarymyzyň biri şol, Taýmaz Gotur. Onuň ýerine men nerede görsem tanaýan. Kaka seret, bu ýyl beýle hyýdardan urrakdyr. Ädimleri biraz giňrek, ädilendir. Taýmaz Gotur daýa adamdy. Ine puta pikire berip seret. Ýylyň daraklyk tarapy biraz azyk içgenrek durýandyr. Şin kol ýören dowumly hem mehir adam. Şol gaýşal ýaýrasyndan düýlen ýylyny salyp gaýdymdy, oň ýylyny berip belläpdim. Şonda düýleri ýydarlap gönöýlerine gelemde, ol içiniň ýanygyna maňa gahar bilen bir seretdi öli, ýene ýylim ýadyma düşende ýylim tikenekliýär. Adamlar bu oglansygyň gürrüňlerini diňlep, biri-biriň ýüzüne teredişdiler. Murat Ýerli oglunyň ýeter ýyrsızlygyny bilýärdi.
Emma beýle akylly, beýle ýetidehinsi, zihinli ýesup ýetişenden entoň habar ýokdy. Suhuf bir näçe ýyl bäri Zastavada türkmeniň arasyna işläp ýören üçin türkmen diline bir näme düşünýärdi. Emma ýöne türkmençe gowy gepläp bilmeýärdi. Bu ulunyň şu wagt eden gurrunlaryny esgerlere düşündirip aýtdy. Ýaş tergetçiler hayran galylar. Taýmaz goturyň ýygyna gelek-gelegini seretdiler. Sarıgyň uç tarapynyň göze ýylma diýaly salaja içgin egilýänini aňladylar. Soň ýene ýöňe urdular görün, tergetçiler oglanyň her bir hereketine gaty ün ferferediýärdiler. Inni gülkolun ýadyna düşenokdy. Bally ýol gapdalyna gelen ýasy ýüzli gara pişke murt ýigide seretdi. Sen adyň ata dälmi? Bu muňa tegene diýe bakma baramda garajagy bile oturmanmydyň? O wagt sen murtuň ýokdy. Dogry ikimiz bir gelek duşupdyk. Onuň mer 3 ýyllar geçdi. Men bursam murtluk piýada boldum. Ve ýat geçekeniň töwereme gözlegmedin. Suhuf bu gurrunlary ýeşdip hatym geňergenini. Bir meýdan ýörelenden soň Murat ýeli töweregini seretdi. Göwnü bolmasa taýmaz goturyň ady turundan soň ýanky ýanlarla gelýän oba adamlarynyň batlar gaçan ýaryp görünýär. Dogurdunmy? Olar ýoksa urlap kim-kimden ýyda baranýardy. Eýdim näme? Taýmaz goturyň adalar da bir ýerin adamlarynyň ýüregine inkis gitmezmi? O da alymlyk rehimsizlik bilen özüni tanatdy. Galayta da soňky wagtlarda galaba menipdi. Mergeniň hem ýüregine howzara düşüp başlady. Taýmaz gotur, edil ýolwar ýaly bolup bir dağın gowyna ýatanlar. Bilen sürlenip bar ýanymda görýänler. Şu barşymyzda hökman bir onuň ganly penjetine düşýär. Mergeniň balla gözi düşdi. Be binirese çagan nir alyp barýar. Şu ganly penjemi. Mergen tak godurup ýollaşdyk. Goýunlardan aran gataçmakak ballyny galra ýeli. Goýunlaryň ýygyna birimiziň bolmagymyz gerekdi. Mergen aga. Birine goýunlaryň ýanyna galmaly bolsaňyz siz özüňiz galaýsaňyz diýerkä. Bally ýaşam bolsa başga adamlar garaňda o biziň üçin has peýdal bolajak ýaly. Mergen aga siz menden gaty görmäň. Biziň ýanymyzda ballyny goşaýyn. Murat ýeli suhuwyň sözüne bir hili boldy. Aýy salmakda plany senden ökdi diýip başga bir ýerine. Onda da şu yumruk ýal çagan görkezini urdular. O gaty kimden nerede? Sebäbi bir näçe ýyl bäri ýyldyrlamakda suhuwa kömek berip gelýärdi. Häzir bir ol kimdenmedi. Oğlunun özünden ökdülüğüne mergenin gözü yetti. Körpe ballynyň ýüzüne goň süren seretdi. Edil şowatyn özünde diýene taýmyz goturyň ýadyna düşdi. Mergen gaty bolupdy. Şonuň ýalgan horuň üstüne agdyrdan süýdi gitmedik oğluny nähili berip bolar. Ýollaşdyk. Gelmen özüm gideýin, oğlun entek gaty ýaş, duşman bolsa gaty mekir hem birehimsiz. Mergen agasy men tanaýansyňyz diýip Suhuf mergeniň sözüni ýoldy. Men duşman bilen nähili höwüşýärmi siz ýagşy bilýärsiňiz. Barlakda gaýy etmäň, men ony öz ýanymdan aýyrman. Arkaýyny öz işine gidiberim. Mergen näme diýjegini bilmekdi. Bolýawyny Allah ýaryňyz salaman geliň diýdi, oğluny uzaklady. Bagyryna bassy. Soň bir agaz söz diýmen ýygyna durundy. Tergesçiler taklandylar. Mergen ýat ýeňsizini tüňgördüp goýunlaryň tarapy urady. Ýerden gelýän kalposçular mergeniň gaýdyp barýanyny görüp ikirjiňdiler. Soň ýuwaş-ýuwaşdan taklandylar. Olaryň göwnüne Murat ýeli agyrýan ýaryp göründi. Mergen aga ýa-da durunmalymy diýip biri gyýyrdy. Emma o soru jogapsyz galdy. Mergen şok gidişine gitdi. Suhuf kalposçular çağırdy. An gatrak gelin, düşman hyptyrmadyň. Tergesçiler ballynyň ýygyna düşüp öz ýolunda dowam etdi. Murat ýeli bir gerişiň üstüne çykyp aýak çekdi. Ýygyna görüldi. Hal aňyrda tergesçiler oýy eňilýärdi. Ýerki daýhanram edil şo ýerden eňilişip gitdiler. Inni olaryň bary gözden ýetdi. Şeýle de bolsa mergeniň gözü şo tarapdadı. Murat ýeliň öýüde gidäýän bolsa o bolardy. Karly ýören udukdan alýar. Mergen şenen ýerini tozup bilýär. Taýmyz oturdy şonda näme? Atışardy, ýa alardy, ýa ölerdi. Ölse de atyşyp armanyny çykyp ölerdi. Watan gorap, watan gorugyny gurban bolardy. Edil saldat ýören ýaly ölerdi. Emma bally. Uluntek hiç daha düşünmeýän nerese şaga ahyry. Elinde ýara ýok. Bu agar hyrlyny götürüp biljekler. Olar ýene Murat ýeliň gözüne ildi. Ha udukdaky ýapgyt
depäni ýanynlap barýarlar. Bally taýyň güýji ýaly hemmeň öňünde tümtünip barýar. Gidijik sara gara görünýär. Ýeni depäniň aňyrtyna aýlanýarlar. Kalgoslar has ýyra galypdyrlar. Ana olaram aýlanyp başladylar. Bari gözden gitdi. Sagaman gelsinler. Inni bir yerde durumdan peýda ýok. Goýunlar tarap gitmeli. Murat geldi araň atyp gerişden gögünlüğünü aşağı düşmäge başlady. Bu wagt onuň pikiri başga ýerdedi. Mergeniň netihaty. Ýang ýakynyna kalhoz gurulmadynyň edilýän ýanyna Murat geldiň öz başyna kidijik sürü çekeneti bardy. Şo wagt ballentek sagady. Murat geldi çekene bakýan wagtymda körpeze oğlunu öz ýanyndan äkilerdi. Bally kidijigim bolda kakatynyň uly ýollaşyň kömekçisidi. Murat geldi ýermen arman oğluna ýyr salma uğrudurdy. Oğlum, sen çopon oğlusun. Şoň üçinem ululongdan soň senem çopon bolmalysyň. Çopon boljak bolsaňam ýokman, ýyr salmagy bilmerdim. Bardy geldi bir goýunyň ýa goýun ýeşegiň ýitaýdy. Ondan ne etjek? Ýyr söýlemäge etjekmi? Bizere gaýlardan ýyr tapaýmagy maksat däldir. Ýyr tapaňda da oňa hak tölemeli bolar. Ýa-da o seniň diýenin edip malyny ýydarlaşmaz. Ýiten bir goýun eken jehenneme gitsin diýip bolmaz. Beýemde goýun edinmegem eşek edinmegi maksat işdel. Şu sebäplen özüň ýyrsy bolmasaň, soponlugyň uğur bolmaz diýip mergen oğluny hediýet ederdi. Ýyr salmagy uğurdurdy. Aradan ýyl geçdi. Bally ýuwaş-ýuwaşdan ýyr salmagy uğrundy. Onuň öz kidijik türlerinde goýunlaryň köpsiniň ýyryny tanady. Alaýtyda öz ýöleriniň ýyryny bally gowy tanýardy. Uly sürü düýäniň arasynda geçdi. Ol öz ýösiniň ýyryny tanardy. Mergen öz oğlunyň oňat ýyrsy bolup ýetişjegini ananýardy, hem oňa goňýardy. Obadan getirilen zygar syýbyklaryň başyny satyp aralaryna felin ördürürdi. Mergen bilen bally bir satmazyk gurundy. Satma Farkakyn gapdaryna depän eteginde. Bir gün bally öz satmalaryna kakanyna garaşyp oturdy. Gün gözýär. Kakam gelir wagt golýardy. Men saýgaýnydym. Bally tüňşän suwdan nolup oduň garasyna goýdy. Her gün kakamyň özüne nahar bişirinýär. Men nahar bişirip bilmedimkem. Bişirip bilmän näme. Gadan ýuwup atarmaly, içine suwup bir pençe gowurma atyp gaýnatmaly. Bally naharam atardy. Nahar bişirmeden oňurmasam kakam maňa käýýärdi. Bally ünjä etdi. Bir haýokdan kakal goýunlar türüp geldi. Kak suwuna goýunlaryň öldüreňdiler. Goýunlar ýatandan soň bergen satma geldi. Bally bilen taglgamanyny soraşdy. Ýer bally gize gorkman ýeki jöň satma diýip bildingmi? Hadaçyk gorkdum. Görýär, men aýdyşym ýar edip satmaň öňünde o diýen gize ot ýakypsyň diýip mergen üýşmek küleseretdi. Gize oşuga hiç bir haýwan gelip bilmedi diýip tawşyrandan soň men hem o diýen gize ot ýaktym. Ot ýakan bolsaň näme üçin gorkdum? Gize madal garangy düşenden soň o itekdäki ýannaklyly bir hil haýwanlar gezdi. Men olaryň näme diýen bilmän gorkdum. Olar näme haýwan eken? 3 tane towşan eken, bir ýerine towşan beýleki ikisi şebşek eken. Olaň towşanlygyny näme bildim? Erteden soň ýyllaryny barladym. Berekella oğlum. Naharama saraýdyňmy diýip mergen gadyny seretdi-de, atarly gadynyň agyny açyp gördü. Duduny atdy. Soň çörekli torbasyny alyp barlaşdyrdy. Çöregime gat eken. Gadynyň içine doguraýaly. Oğlum sen çaý demle diýip mergen çörek doguramaga oturdy. Bally tüňçede çaý demläp agdyrdy-da, kakadyna bir käse çaý uýup berdi. Oğlum, ýyzyrlamagyny bilmek gerek. Emma ýyzyrlaýan dagyň näme diýini? Onuň nähili haýwanlygynda pikir bermek gerek diýip mergen çaý başyna oğluny gurrun bermäge durdy. Öň wagtlar ýadap gelýän bir ýolagçy, ulu oba ýetmän ýol urunlaky şögüdüň saýygyna diýin salmaga oturupdyr. Ýolagçy madar diýin zaryndan soň aňardan iki tane adamyň alzyraňy hally alaksat gelýäni oň göz düşüpdir. Ol adamlaryň daş töwereklerini güdaýlap gelişlere ýeti gözleýäne saryndaş diýip oturun ýolagçy şenilipdir. Gele gelmäşe ol adamlaryň biri, "Aw, ýagşy ýigit, diýe görmedingmi?" diýip oturunan sorapdyr. Diýäňiň şepgözi körmüdi diýip ýolagçy ýigitlerden sorapdy. "Aw, şepgözi kördü." Ardaýygynyň biri, "Alsakmydy?" diýip ýolagçy ýene sorapdy. "Dogry, diýämiziň ardaýygy alsakdy."
Yükü arpa mıdı? Havu yüküm arpadı. Arpada gök kaltada mıdı? Ağın ödü, gök kaltada de. Onunla men sizin düýäňizi görmedim deyip ýolugysy jogap beripdir. Sen bizim düýämiziň hem oň yükünün ähli salgyny dogry aýdýasyň. Soňam men göremok diýip jogap berýär. Biz saňa düýämiz gaty tapdyrar diýip ýigitçiler ýolugyny tutup öňdäki ulawda kazyň ýanyna dalanyklyp alyp barýarlar. Sen iýiliň ýitiren düýesiniň ähli salgyny gaty dogry aýdyp bilýärsiň. Soňam o düýäni göremok diýmäň näme diýip kazy ýolugy ýigitden soraýar. Dogry kazy men o düýäni göremok diýip ýolugy kaza jogap berýär. Onda ýiten düýäň şep gözüniň kördüğini sen nähil bildin? Ýiten düýe bir sehli ýoluň sag tarapynyň ýanyndan sürtüp gidipdir. Soň şuň onuň şep gözüniň kördüğini bildim diýipdir. Düýäň ardaýynyň agzakdygyny nähil bildin? Düýäň şepki ardaýy gumda salaja ýygalýar. Şoň şuň onuň agzakdygyny bildim. Düýäň ýüküniň arpadygyny, arpaň haltasynyň gökdügini nähil bildin? Düýe ýoluň gyrasynda bir agaja oýkonypdyr. Agazyň çıtanagyna gök haltaň ýüplügi ýolunyp barypdyr. Haltaň şo ýyrtylan ýerinden bir goşagus arpa dökülipdir. Ine kadym, men bar bilýän datlam şular. Kady bir meýdan diňşilen oturup durdy. Hanul, sen ýoluň bilen boluber diýip ýolugyny azad edipdir. Şeýle ýigitler ogryňyzy başga ýerden gidýän diýipdir. Ine oglum ballyzan. Ýanky ýolugynyň nähili synsydygyny gördüňmi? Eýsi bolmak üçin gaty synsy hem tähimli bolmak gerekdir diýip mergen gurrungy soňlady. Mergenin işi oğluna eýsilik öwretmek hem şular ýaly gurrunlar edip nedikat berip bermekdi. O atlar bular köýüne galanyň günnegur ýüzünde ýöl gawşallarynyň arasyna ýaşaýardylar. Murat ýelli balladan ulagularyny aýyrdygyna öýerdi. Mallarny çykdy. Ýekiji gubu diýerler galdy. Işe werdiş bir atara oğlun ikisinin hem öýde oturmagy ýüregi takat bermeýärdi. Murat ýelli baryp duguldan asylgy karlygyny alyp araşdyrmaga oturdy. Bally bir salym kakadynyň tüpeň araşdyryşyny eretdi. Soň olam uludan demin aldy, öýüne, öňüne düýe ýüňüni ýşirdi, duşok ýşmäge başlady. Töwrüňi eretmän, gara başyna gaýy bolup duşok ýyşy oturan oğuljugyny Murat ýelli gol süren teredip bildirdi. Daş görnüşinden ballynyň üýtgän zady bolmady. Goýun makannaky geýýän şepegini ýene geýdi. İçi çörekli, şit ýaglyk gülen bir jagadyny uşundy. Daşy keçeli, suwly gara süýşäniň bagyny boýundan assy. Sary şypyrmazlygyny kellesine geýdi. Üstüne minmek üçin gulo düýäni çökermedi. O sorunyň bagyndan çekip düýäň başyna gidi de boýunyň üstüne öz göwsüni atdy. Düýe usul bilen boýuny galdyrdy. Bally düýäniň boýundan gerişine mindi. Soňam ýörküzüniň gatlary bile geçip ýörküzüniň ýeňsesine oturdy. Bally düýesini oturmaga gaýra kuma tarap gitdi. Bu atlar Murat ýellem böküp ağ geçegine mindi de karlygyny ýoňuna alyp awawlamaga ilerip dağa tarap sürdi. Şunluk bilen bu ataly ul aýyrlaşdy. Garajaganyň gurrungy. Bally gumyň etegindäki ýannaklyk totluş püren düýeleriň golyna baranna, ýannakdan gumryň höwürtgesi alyp bolgusyzy körege ýasanyp, onda köregelä oturan iki tane düýe çopanyna göz düşdi. Bally düýesiniň gapdaryny feýirlip düşüp, onuň aýaklaryny düşürdi. Boýuny egip owsaryna urady. Soň öýüne seredip oturan çopanlaryň ýanyna ýuwaşdan ýürep bardy. Çopanlaryň ikisi hem Ballynyň obasyndan dönýär. Emma Bally olaryň ikisini hem oğul görmändi. Olaň biri pes boýly garaja adamdy. Beýleksi ýoğunas ýaşy gitdi. Bally salam berip bardy. Çopanlar oturan ýerlerinden onuň salamyny aldylar. Pes boýly garaja adam hizicik ýiti gözüren seredip, "Hanul, sen gawşallardanmy?" diýip sorady. "Hawa, sen Murat ýelliň oglumy?" "Hawa, men Murat ýelliň ogly" diýip Bally geňirgendi. "Aga, men sizi tanamadymla. Sen meni tek görennäl bolsaň gerek." Ýaşy ýitge goşuldy. "Garajaga, siz bu ogluny görüpmidiňiz?" "Hawa, sadece wagtynda ka görüpdim." "Onu nähil tanadyňyz?" "Bu oglunyň kakasy bilen az wagt gawşalyň bir baýynyň gapsyna bolupdy. Oğlun kakasyna salim edipdi. Büyüm kakasy al garaýagy at ýüzlü ýensemik dogry burunly. Maňlaýynyň giňidigen edil kakasy gurgaşly gara gözlü edil özüne salim edipdi. Emma kakasynyň ýüzi biraz ýasyrak. Sen hany ol okuýamyň?" "Hawa okuýan." "Sen Murat ýelliň körpe oglumy?" "Hawa."
Bolly. Sen onunla murat geldiň şo ýygy şogul bolmaly. Ýa ýakynda da munyň atasynyň 20-30 baş goýuny bardy. Şo goýundan barynyň ýygyny belläýipdir. Sürüýüň ýygyny görenden ine bir fakar goýuny bolan ýygy, ine bir ak ýunglüň ýygy diýip ýeke tanaýar diýerler. Şeýlemi hanul? Balla tetin çıkarmady. Ýaş ýigit geň alyp balla seretdi. Be, hayran garaýmary. Ýödüki şuwurda goýundan ýygyny belleşini görli. Ata, sen onu geň görme. Ýumruk ýarlygynyň kakasy öle goýunyň ýygyny gelip ýör. Kakasy gaty dogry ýygy. Onuň işi ýaş oğuluna ýygy salmagy ýöwredip ýörmek ahyry. Soň balla ýüzler, oğlum häzir kakaň näme işe diýär diýip sorady. Daga awutdy. Bolu bilýär. Hökümet ýer suw berdi, oğullary ýetişip taýhançylyk edýär. Awutdy gidivermeli. Ay bolu bilýär. Murat gelli ören paýhasly gowy adamdyr diýip garaja geçenni atlap gürrüňe başlady. Bir gelek bizim bakýan sürüýümizden 3 düýe kemsikdi. Biz o wagtlar gumly şöýerli baýyň sopanyk. Näetmeli? O joýnumyzda ýeten diýerler bakatyny tölemelimi? 3 düýän tölemäge Murat gelli kimediňem güýjümiz ýetjek däl. O diýen nuny gözledik. Ahyry meni sürüýüň ýanyna goýup Murat gelli sürüýüň tersiýini salyp ulady. Bizim o 3 düýämizden sürüden aýrylşan ýerini tapypdyr. Soň başga bir türe goşulan ýerini tapypdyr. Ýödüň bilýän, o wagtlar zamanasy ýamanny. Käbir sürüýleri zemine şemine salyp, başga sürüýüniň düýelerini öz sürüsine goşup ogurlaýardy. Ogurluk düýeleň sany bir şene barymsaň olary ahale getirip Gurbanly hana tapşyrýardylar. Gurbanly han bolsa ogurluk düýeleri uly süredip dağın içine girdin baktyryp gördü. Düýesini sürdüren gumurlar Gurbanla belet derre oň üstüne barýarlar. Bizim düýelemde tapmagy kömek etdip ard edýärler. Düýe başyna şunça pul berseňiz gözlegine çykaýar diýip o jogap berýär. Düýe eýeleri oň diýeni bilen razylaşdyryr Gurbanly, olaň düýelerini tapyp berýär. Razylaşmasary bolsa özüň bilýän ähli düýäni taýmaz götürip tapşyrýar. Taýmaz götürip bolsa düýeler dagdan ileri geçirýärdi. Ýerden soň Murat gelli düýeler tapdymy? Ey Murat gelliğini goýay, ol dogry işi. 25 takmin diýe ahara tarap sürlüpdir. Bizim 3 düýämiziň ýerdem solan aratyny eken. Murat gellik ýeýlen gaty ýady, aştuğy ýöwürlüp geldi. Men ona çaý çörek berdim. Diýinjallyk oturup maslahat etdik. 3 düýämiziň ogurlaryny, soň bir topar ogurluk düýä goşup olary ogurlaryň ahara sürenliklerini baýa habar vermegi mügessa berildi. Akşam oýa geldik. Diýeleri guýdan suwa ýapdyk, diýeler ýataga gitdiler. Biz ýüzümizi sallaşyp durýar, giň ýerde maslahat etmegän saat, emma bir ýerde bizim dünýämiz daraldy. 3 düýäň ogurlatdyk diýip baýa aýdaýmak aňsa diýişler. Bay o wagtlar haýfyda ýaşaýat diýip ata sorup berdi. Bay o wagtlar gumyň içinde gebik diýen oýda ýaşaýardy diýip garajaga ýene sözüni dowam etmäge başlady. Bizim hojaýynymyz döwletli adamdy. Oň 3 aýaly bardy. Ula ýalyndan 5 ogly bolup onuň üçüsi öýleýişikdi. 2 hanzy bolsa ýentek ýaşdy. Gyrnaga ýalyndan 2 ogly bardy. Ikisem ýetişipdi. Emma olaram heni ýörmänni. Gyrnaga ýalynyň oglanlary diýsem gowy ýigitlerdi. Olar mydama soponyň üstüne aýlanardy. Soponlar bile gürleşerdi. Käwatlar sopon goşunda ýatardylar. Gyrnaga ýaly çörek düşürerdi. Nahar atarardy. Üçüncü aýalynyň ölün saga ýokdy. Hasan görsen arkasy bilen çeti çekerdi. Tamdyra ot yakardy. Gurt sererdi, ýanlyk ýaýardy. Gyrnaga ýaly sopon solugy çürüm ýakymlydy. Belki oň ogullary bile kömek eder. Men Murat gel baýym Gyrnaga ýalynyň öýüne barallydym. Ýok garaja, gün öz ýanyna baraly. Ýürügis öz ýanyna barmaly bolar. 3 baş diýer şün biri ataýa ýok. Özüm öz gawşalmazdan ýör, ýaman etsek ýer. Men baýdan gaty çekinýärdim. Murat geldi, gel şu hojaýynyň ýanyna barmaly. O bu habar eşdäýse bize hedil bermez. Goýuny möjege daradan sopan edişini görmänmidiň näme?
Maňa ýamanlyk edip bilgeçdiğinden goýunlary möjege daratdyň diýip onu nähili horlady. Diýerleri özüňiz uğurlap satardyňyz diýip bilem edil şosopon edişi ýaly agaza sarap ýenjer. Bir baýdan gorkup onu boluş ýer edip aýtman gaçyp berdik. O bilen hemme diýer. Diýerler ýok man şulaň öýleri uğurlandyr diýer. Ýer barala diýip Murat geldi meni edirdikledip uğradı. Biz baýyň öýüne goluy bardyk. Daşarda bir salym durduk. Baý war edip gürlüýe. Biz uzunluk bilen öýe girdik. Salajadan taram berdik. İçicikde oturduk. İçeri mihmanın dolu eken baý öz gürrüňi bilen gara başyna gaýdy. Bilen gelenmiz ol görmedik boldy. Görse de üns vermedi. İçeride çüý şöyle sırayan ýaly. Mihmanyň arasynda bir dar baraklygydan bar eken. Ganatly goýak saýur ýadylar. Baý gürrüňi dowam edýär. Bizim öýümüziň ýanyndan beýik tümmege sykyp teretsem, günne gorda bir ak depe görünýändir. Şo depeň adyna jynly depe diýendirler. Çopon bolsun, sorup bolsun, o depeň ýanyndan awat geçýäni ýokdur. Bir gerek giýjüýlenler düýämi gözläp ýörkem, şo depes kaýtym näçe. Onuň jynly depedigi hakydamy gelmendir. Belki düýämi görünip töwrüme seretdim. Hiç saat ýok. Ey gel bir diýinji malaýyny oturdum. Ahliýetli oturaypdyr, bir görsem kidijik, ýa-da gurjak ýaljak bir oglanjyk göni maňa garşy gelýär. Taşammyr eýmens agymtyrlar tary. Ýa-da garşyma gelip gözlerini dik asmany tutupdyr. Ilki wada men göwnüme bu oglanjyk şeýle adaşyp gelip duruw diýen pikir geldi. Ýa-da oglanjyk maňa gahar bilen men depämiň üstüne näme üçin beýle köpeglerinden torura diýdi. Onu da men göwnüme hiç tat gelmedi. Töwerek diňlersiň ýok. Birden depäň jynly da ýadyma düşdi. Dilim tutulaydy. Iki ödemi oglanjykdan aýryp bilenmek, ol oglanjyk gursak süýünden ençeji kuşdyp çykardy da men boýnuma atdy. Soň biraz ýyda çekirip maýarlydy, bir hilipdi. Bile meňe bar görüpçdenim şu. Akşam garank gatlyşy berenine özüme gelipdir. Görsem şa depäň etegine serilip ýatan ekenim. Zöwü yerimden galdymda ýöýe tarap ýokçany göteräýdim. Adamlar hayran galyp baýyň gurrun dinleýärler. Darwalakly ýaşyt bolsa agdyny açyp gözüni tegelep edil doňuny alyp otur. Emma gappy wurda oturan baýyň aýaly o gurrunlar ozul köp ýeşden olmagy şemeli. Alaryny da däldi. Ýüzüne repide ýaryp oturdy. Hattasy diýip ýoşudan ýaryny lagatdy. Şu çöpönler hiň ýaryňa iýişli gelini meň diýe olaň habaryny ala görü. Kim? Aýda çöpönler diýip baý gözüni aýlady. Birden bile göz düşdi geňerge. "Ýeri, siz bir ýerde näme işleýäňiz?" diýdi. Men näme diýjegimi bilmän, "Işle" diýdim. "Iş barda uğra, bir ýerde seň işiň ýok" diýdi. Men tur berjek bolup gowsunyň gülüm Murat geldi. "Baýa nämele" diýip sakyndy. "Ýer hawa nämele?" "Baýa ýeşler bolsaň bile 3 baş duýan uğurly daýanlar. Ul ýoly bar ýalsa ýygyny salyp gitdim. Soň sizden uruhlanmagy geldi. Uruhut berseňe gidip diýerleri özlejek. Men malymy ograk edip bilmez. Kim sürüpdir bilmediňmi? 20 diýdagy bar. Özüne 2 tan atly sürüpdir. Bu gurbanlygyň işidir. Diýerler sürün taýmaz oturdan başga adam diýerler. Sen şu wagt şo ýere gitmeksimi? Bir gelýän şak galyn diýerleri gözgülük bolmagy başga adamy tapşyrsaňyz edil şu wagt gidip berjek. Häzir baryň gyrnaň öýüne. Dedi gelýän şaňyz diýerler Allah berdi bilen Hudaý berdi heretsin. Biriňiz Allah berdi, biriňiz Hudaý berdiň duanyny telpegine geýinde göni gurbanyň ýanyna baryň. Biz plan maýyň ogullar durust diýip men adam beriň. Kakam şo diýerler bersin niýe diýen. O meň sözümi boş gaýtaryp bilmez. Baryň, gidin diýip öýdäki mihmanyň ýanyna ýöňdi. Görýäňizmi gurbanyň meni syýlaýşyny? Görýäňizmi meni söpünmi, gowy görüşmi diýen ýalyp öz mihmanlaryň ýüzüne gedek-gedegini seretdi. Gülüm ýalym edip hojaýyn alaytada darwalaklyň ýüzüne köp seretdi. O ýigit bizden bir zat soraýjak ýalyp doýduklaryny men kulletdi. Emma hiç tat diýmedi. Hojaýyn derrew ýene warwaryna başlady. Biz hojaýynymyzdan hoşal bolup çykyp baýyň gyrna aýalyny öýüne bardyk. Ol burun lokda ýok garaýagy urulaýardy. Biz öýüne çagyryp gowuna harlady.
oğullarının geyimlerini bile giydirdi. Yanıma da dögüm diftem söylegem götürdük. Edil yarı geceler ulu yolu varıp bir oydu yatıp dinzallık. Zahan yağıtıranına uyanıp iyi salt başladık. Gurbanlığın ya taýmaly oturun kimdigini bir ikimizem ýagşy bilýärdik. Taýmaly otur gurbanlığın dogun uluny. Ödem gaty rehimsiziň biri. Tüy ganozok diýsen ganozok. Oň öldüren adamsynyň sany ýokdy. Birden sürüp giden mallaryny dağın ilerisinde gymmat bahadan satdy. Agaýdyşyn Eýranlyň mallarynyň bärik sürýär. Şeýlelik bir olar iki ýurdüňem halkyny sapdy. Gurbandyr taýmaly oturun gözü madar gyzarypdy. Arkajy ýakynlaşdygymyz söýüregimde howsula düşýär. Taýmalyň demini düşäýsek, o bir diýer tutdurmaz. Ýöne baýyň ogludur diýsek belki olar bir zat degmezler diýip özümize göwnüp berýärdik. Şobar maşa diýelim ýyly biri bir gum alanynyň üstüne alyp çykdy. Ha, ýörkü suwup dagry görünýär. Biz suw bilen şöregime oturduk. Bir öýle zalmada barýan bulaýmasak ýagşy diýip men howsula bilen Murat Gelliň ýüzüne seretdim. Korkma, Hudaý badyr diýip ol gysgazyk jogap berdi. Biz ýene ýola düşüp uradyk. Murat Gelliň gözü düýelen ýygynydy. Ol üç diýäňe ýygyny gowtan ýaly. Men hiç birini ýygyny tanamam. Men üçin hemme diýäň ýygy bir meňdeşdi. Murat Gelli setini sıkarman gelýär. Men göwnüme bolmasa ol gitdigiçe gaýga batýan ýaly. Gum birden gutordy, ene tanış yerler. Çağırıpda oynan yerlerimiz. Howa halkyndan ýaly boldy. Gök baglar, ýakarançylyk içinde işleşip gören adamlar, biziň hiç adı heredetimiz gelen ok. Atamyz ölen ýaly ýüzümiz hallaşyp gelýär. Gagşal, tilki, ganjyk ýaýlasyndan ötüp barýar. Gurban Radişanyň hüjresinden ötdük. Köni galan diňine ýetdik. Agyr soň Murat geldi. Garaja, öýe howlary sagyrry görülip ýoşa ýepledi. Murat geldi howluk. Çay içdik diýinjimiz allyk. Birdenim garaja takka durdy diňlep, uludun demin alyp oturun ballyň ýüzüne seretdi. Ene han ul. Men seni şonda görüpdim. Garaja ýygyny aýt. Soň gurbanlygyny gördüňizmi? Taýmada otura duşduňyzmy diýip ata bir ýoňumzady. Awu Murat geldi başymyza beýli işden düşenini aýalyna da aýtmady. Şagan ýeline götürdi. Edil oň bile hoşlaşýan ýalydyp, şagan ýüzüne gaýgyly seretdi. Aýalyna nirä diýännem aýtman, bir çiz gelersip, şagany ýerde oýup çykyp gitdi. Aýaly paýer, aň taň görüp biziň ýylymyzdan seredip galdy. Gurbanlyň we obaň ileri başyna dağın düýün eken. Bir akşam namaz töwrüne garanqatly şaýmaka bardyk. Bir peýsenre haýatly giň howla ýeri buramyzda öňümizden garaýaga ýaşy çykyp bizi garşaldy. Salamlaşdyk. Bir ýyly salgydyrak sözleşinden oň türkmen arasynda gelen kürtdigini aňladyk. O bizi ören gadyrly garşaldy. Öýün garaşdyrna hatara giden pesejik jaýlaryň birine girmek buyurdy. Biz salam berip buyurdyk. Jaýyň içinde oturup iki tane geýnuli ýigit çaý içip oturun eken. Biz özümiziň kimdigimizi tanıtmazak bolup olar bilen gadyrly görüşdik. Salamaňy soraşdyk, törräge geçip oturduk. Oturanyň biri gurgara takkally, tutuşrak, beýlek sagyjetli, alyn diýişler saňly, maýuzly, uzun boýly köse ýigit eken. Ikisen bizden has kişidi. Kösen gözleri ýaban pişiň gözü ýaly maýudy. Bu ýaly maýuzly adam meni öz ömrümde men birinji görüşümdi. Köse ýaşam bolsa, köpü gören ýeterip bolmagy şemel. Oň gözü edil içinden geçip barýar. Her ki bir garşalan kürç çay getirdi. Oňa saryk içmişden bir ýagly doldurup biziň öňümizde goýdy. Biz çay içmäge başladyk. Özüňe de gumly bolardy diýip ertirden fiýnidi oturup köse bir de lagatdy. Dogry, özüme de gumly diýip Murat Gelli gysga jogap berdi. Uzak yerden geldiňizmi, gaty ýa-da görünýäňiz diýip köse bir ýyly şaňy şakart etip bile sorady. Hawa ýa-dadyk. Gözüňiz ýaman gaýgyly görünýär, näme? Söwdäňiz oňmadymy? Gurbanly han bilen gatnaşyp etseňiz, söwdäňiz oňmalydyr. Häzir uğruna der. Ýok, beýle bolmaly diýerler. Biziňki şeýle diýip Murat Gelli göwnü gysga jogap berdi göri,
Bizim uzak gurrun erişmejegimiz köýse aňda öýdýär. Soň bir de kän lagatmady. Sa içip bolarmyzy mehettel ýanky kürt çaýna kätelrek edip ullokan ýuňsasyk. Iki tane şemse bilen dolu bir sanak goýunyň buğurup duran çekdirmeden getirdi. Murat geldim bergen bismillah edip nahar ilkaldy. Soň biz şemseler şart işletip başladyk. Köýse gaty şümbere öken. Bir gapyrgan alyp şemüşeden bolup gözüniň gytawy biziň nahar işimiz syýynlýar. Takkallyk ýigidine mi işiniň uğru ýok. Gözüňe sögün türkmeniň ýaň tamdyrdan çykan maslyk nany bilen ýagly çekdirme. Biziň aşan göründadymyz, ýüzümiz galdyrmanydyk. Kürt gelip saçak ýygnap başlaryna Murat geldiňi bir plan baýyň ogullardyr. Gurbanlar öýde bolsa atamyzyň habaryny owşurajakdyk diýdi. Kürt biziň ýüzümizde geňirgäp seretdi. Baý ogullar Honaganyň gylygyna bele däl ekenliz. Ol mihmonyň habaryny okşam olýanda oldur. Okşamyň hoýrundan ertiýeriň şeri ýokşy. Bir gece uyatyň. Ertiýer çoýdan soň siziň habaryňyzy alor diýdi. Soň saça uzuklap çykyp gitdi. Soň da çykışdy gitdi. Ýasy wagt bolunmagy çemeli. Daşardan mihmanlaryň her bir günlük alyp gitdi. Murat geldi kemi günlüksiz gitdi. Mihmanlar namazyny okuýança howlyň daşyna güýmenmeli boldy. Daşary aýaýdyňlyk ýagtyrykdy. Yerler patrak ýaldy. Murat geldiň gözi ýerine baran bolmagy çemeli. Garajymyň ýaly hezedetler gelýärler koýança gitmälik güllü. Kimdigimizi tanatmasak mihman alarlar. Kimdigimizi tanaýsar bir ýerimize it sarp kowarlar. Tanaýsalarmy? Koýsalar rady bolar soňra ha ýaman nederler. Ertir gurbanna duşaýdyk dämeýdir. Gurrumyň haýt huçundan makslar diýip men soradym. Bir görsek syrgyn giden pesejik jaýyň aňarky kaplaryndan adamlar girişip çykýarlar. Murat geldi ol adamlary maňa barma bolýar garaja hert ol adamlary. Gurbanyň bizden maşgala mihman kän bolmagy çemeli. Ertir handyl gepleşmäge bile gerek wer ýetermiki? Gerek ýetaýdy gurrun ýerden başlajagymyz belli. An habet plan baýyň ogullardyr diýerdi. Seni görkezip boň gyrna gaýaryndan bolanýar. Diýip ýene güllü. Ýene bir adaşardy durup inni namazaryny okandyrlar diýip öýe geldik. Doğrudanım ya şehitler namazlarını okuyup bolupdurlar. Çay içip oturan ekenler. Bilen özümüz üçün goýulan çaýnakları ýoňumyzallar. Saryk içmiş bile goýok çaýyrdyk. Soň bir de ýatdyk. Biz bilen bir tamdaky mihmandan hüngürdüsi tä uklaýançak ulagymyza geldi durdy. Gara takkally ýigidin sesi ýogyn çykýar. Ertir hanaga nesirek görtemene köprak aljakdyr. Neti verildi näme o bir tanaman nurmy diýip köýsäň sesi inçiz çykýar. Bular alynja karydyň adyny aýtman ulak wagt ýoşudan sözleşdi ýatdy. Bir de tez uka edipdir. Ertirden soň saryk içmiş bir çaýşerokdan keýpimiz köklämizde gurbanyny salam berip oturýardy. Gurbanyny handyň adamlaryny elkinji gerek görüşimiz uýun moýly arryk piýade eken. Burnu lokan möýle gözleri edil hanasyndan çykaýjak bolýar. Kellesi kesek kısan gavun yarım maňlaý tüňgerip ýöňe çykyp dur. Biziň dördüýümiz bilenem görüşdi. Süňklük elleriniň barmaklary uzyň, täze mutgalyn edilen ak köýnök, ak balagyň üstünden garmy doň ýaskynça gataýypdyr. Ýanymyza geçip aýby udaşyny gurup oturdy gölün, ýagyryny iýdi tüňgerip galdy. Uluk wagt saglamanyny soraşandan soň "Sen gowtanaýan, näme üçin geldiňiz? Hem bilýän." Emma bir mihmandyr birinji görüşüm. Şoň üçin men bulan habaryny ilkalaýyn diýip köýse de gaýdym. Ey bolup bilýär hanaga. Mihman öýetiniň guru diýipdirler, ýa-da ýözüňizdedir diýip köýse derre uradylaşdy. Köýseň sözüne kän pikirim bermän, geliş nirdendir diýip bilden sorady. Kumdan gelýäs? Bile şöýerli baýyň ogullardyr diýip Murat geldi jogap berdi. Gurbany başga sora bermän, ýerine aýtdyň ýaly başatyp diňläp otur. Biri kakamy diýberdi. Üç baş düýämiz arkaja gaýdypdyr diýip ýollaşym gurruna başlady. Gurbany bilen hem üçin gelenligimiz derrew aňlady. Murat ýerliniň soňky sözlerini diňlemeýän ýa oň gurrunlaýyşyny
gürleşine gowy etmeýän ýaly edip ýüzüni beýlek mihmanına tarap sowdy. Oňa silkme telpän gaçsynyň dulun şagy ören süýünmek ýaty görnýärdi. Ýigit, düýe tapmak biziň ýanymyzda kynda däl. Her düýäňizde bir şir wan berseňiz diýer, o tapaýarsydy. O pulun ýaňy çykan wagt oň adyny aýtmagy biziň dilimizde mi urlunu? Asla o biziň görün zadymyzdam diýer. Bolýa hanawy. Kakamyda şeýle diýip aýdalar, razy bolsa puluňyzy getirip berersiň, Murat ýyly tapaçylyk etdi. Şoň ruhy dalyp çykyp gaýtdyk. Biz guma giden kişi bolup gaýralygyna ýöredik. Owanyň içinden geçýän akar suwuň başynda söwdüň aşagyna maslahat etmäge oturduk. Baýyň planyň ogly dursyp baraýsaňyz gurbanyny diýerler berip goýberer diýen adam biri kogonsoň taýmyl oturdy, uşaýda gör bilen näme diýerkä diýip Murat ýyly öde-öde gürleşýän ýaly pikirlerini. Ämma oturan biri üçdüğü üçün öldüräýärmika. Diýerleri Almana gidip bolmaz diýip Murat ýyly ulunja etdi. Taýmazmy? Bilinmejegini ýa soňunyň ýedilmejegini bilse, bir düýe üçün üç adam öldürmekden gaýtmaz. O diýenim dogry, diýesem gidip bolmaz, näetmelip men soradym. Beýde şu oturanyň peýda ýok, başa gelini görerse, ýohany giderilip Murat ýyly ýerinden turdy. Biz dağa tarap sürdik. Owanyň ileri ýüzüne aýlandyk. Birden bir gumak ýerden geçen diýo ýyllaryny görüp ýollaşma girenni. Garaja, anha biziň diýelemimiziň ýyly diýip, edil altyn tapanyar begenni. Soň ýylyny salyp başlady. Dağ gumýallar daşyň üstünde düýän ýyly ýok. Murat ýylynyň zordugyny sen biliber. Dağda da diýelen ýylyny ýitirnek. Şotlon kullap barýar. Inni wagtyn ýetli arany açdyk. Bir geriş aýlanyp, ýene bir geriş geçdik. Aňyrda jülgän içinde bir topar diýotlap ýör. Diýelen arasyna baryp tagmyryny seredip öz diýelemimizi tanadyk. Üç düýämizem biraz otlaşyp ýörün eken. Tez diýerler adam görsere ýürüp gelir. Ögürlerini aýrylyp gitmejek bolýarlar. Hudaýa şükür bir adamym ýok diýelemimizi sürüp sürdüň saýlanyp uradyk. Men ölçümden şu sola ýerde taýmyl oturup duşaýmadak ýagyşdyr diýenmem şo dugulyn. Edil ýöň ýanymyzdaky burnundan 3 tane atly petepet çykdy. İki çetdäki atly eňinlerinden tüpeňi tutup bir de tutdy gülün. Mene lampa aşağı oturaýpdyr. Bäý öýüňe tarap turan tüpeňiň niliniň agy ýaman ýelken görünýän eken. Emma ortadaky gyýralaşanyň üstündäki ýaşy gamsyny galgadyp bir şahara etdi gülün. Ýollaşlaryň ikisem tüpeňini ýygnady da atlaryny bir tarap ýüzüne salaýdy. Gapyrgamyň ýüzüne gamsy saglanýan äýder atlyň hundysip ýorguladymy o. Biziň ikimiz ýanky gyýralaşaryň ýöňüne durdy. Ýaty ýüzü daýyp ýaşy alaşanyň üstüne jaýdar oturuşyna haýyrlyk bilen bir soru gördü. Ýere adan haramdadylar. Diýýär ulan bolýaňyzmy? Siz taýmyl oturun kimdigini tanaňyz okmy? Men size ýöňüň kimdigimi tanadayyn niridi? Ýalmasyndan sallanyp durun agas suwagyň üçin mauzurally. Dogrusy men gözümi yumdum. Ondan adam Murat gelin durhany ullyn tezine eşitdim. Bir plan baýyň ogullardyr. Öten akşam Gurbany hanlarda mehman ulluk bugünem öz adaşyn diýelimmi tap alyp barýar. Siz Gurbany hanyň ýegenlerimi? Hawa diýip men ordan saraz jogap berdim. Daýmy oturup lyýtak ýeti ödülen bir taýlyk edek seretdi. Mauzerini gabyna saldy. Gyýralaşan sagyrsyna gahar bilen bir gam surdudy. Jilgüdek gelip ýörün sürü diýe tarap atýardy. İki ýollaşam oň ýedi bile gitdi. Biz ýölemimizi sürüp ýene öýe ýolumuzy dowam etdik. Burnundan aýlanyp olaň nazaryny tutanmazdan soň ýölemimizi ýöňüme salyp säp çedip aýgarlygymyza gaçdyk. Biz diýerler alyp guma bardyk goýun, hojaýyn bir de ýaman käýedi. Siz şo dar bolak partaskomyň ýanynda menim basgyry çyk golluňy. Diýäňi diýten bolsa, o dar bolak gidenin soň gelseňiz bolmaýarmy diýip bir agdyny girenini töwdi. Şeýlelik bilen baý garynlaşymy bir gapsyndan kowdy. Murat ýerli ýerde paýlaşygyna ýerli, suwly boldy. Ular çapansylykdan ýöýlerine geçen dogurlar alyp geldiler. Şeýlelik bilen Murat ýerli şekenli boldy.
Şonundan murat geldiň öýdem oglunlarym iýirin gapysyndan ýeginanlar. Garaja öýdüniň gurruny oturdy. Soň turup soponlar düýeleriniň eýdiniň gitdiler. Ballam öýdüniň düýesini minip öýlerine gaýtdy. Gara hoja. Bally her gün düýe bakmagy giderdi. Her günem kakadynyň köýüne dosty garaja bilen duşardy. Garaja garyp adamdy. Ol obanyň düýelerini hakyna bakardy. Şonluk gün aradan 2 ýyl geçdi. Bally 4-nji klasda oturup 11 ýaşynda doldurdy. Garaja Ballynyň eýsizligine gowanyp oňa düýelerini ýyldyrdy. Yaramazda satmazlyklary bardy. Bu düýen gün garaja oňa gurrun bererdi. Her gün ikindiniň öň ýanyna Bally düýeleri gaýtaryp getirirdi. Soň düýelerini minip obaga ýerdiler. Bir gün ýerden gelip düýelerini duşap otura goýberdilerdi. 2 ýolly satmada oturdy. Garaja ýene Balla uzun gün gurrun berdi. İkindiniň öň ýanyna Bally hemişe ýar düýeleri gaýtarmagy gitdi. Emma bäri berden düýe tapmady. Düýeleň ýylar gidip otyr, emma öldüri ýok. Soň görse, at toýnagynyň ýedi peýda boldy. Bir ýerde atly atdan düşüpdi. Düýäni taklap, duşagyny çözüpdi. Bu gözü düýäniň siýdiklerini ýydy ba. Bally bir ýagda ýegiň gördü. Ogurlapdyrlar. Bally gap-gapdyrlaky beýge çykdy. Döwrekde ýekece düýede görnüňok. Haly ýyzdan satma tarapdan garaja sala görünýär. Oňam ýüregine howsula düşen bolar semeli. Gözi Ballydy. Bally şupurmasyny çykaryp bulaýlady. Onu gören garaja Bally tarap öýräl salty urdy. Garajanyň gelerini garaşyp durman, Bally ýene ýylar salyp başlady. Ýanky atdan düşen adam ýene bir düýäni taklap duşagyny çözüpdi. Soň ýene bir ýeriniň duşagyny çözüpdi. Şonluk bilen ol ähli düýäniň duşagyny ýeke-ýekeden çözüp çykarypdy. Duşagy çözülen düýeler her ýerden bir basyp patardaklap gidipdirler. Garaja gelenden soň Bally ýanky ýylar görkep ýagdaý oňa düşünürdi. Ýok, mana uğurlapdyrlar. Sürüp gidipdirler. Onu da täpçe edip öýren gat sürüpdirler. Garajaga şu atdan düşen ogryň ýygyny seret. Öýdi sary gyýdy. Ýylaryň arasynyň daşdygyny görýärmi? Her ýerden bir ýaýypdyr. Uýun adam bolmagy şemeli. Daýbanyň uludygyny seret, öýdem ona gatyram oýupdyr. Seret, ýygyň ýarlarlar. Agyr adam eken. Aýagyň daraklyk tarapy bir hal içgine gelýär. Görýärmi? Daýaw hem dowumly adam bolmagy şemeli. Garajaň ýüregi ýarly. İşime gaýtdy. Ýyryň düýelerini nähil tölerin. Özüm arkayn boldum. Düýeleň ýanyna bolmaly ekenim. Bu ahmen wuraýyn menni garaja ikelden kellesini murklap başlady. Ula adamyň munyň ýaly güne düşenini Ballyň birinji görşüdi. Bally gözüni tegelep garaja gorkyly etdi. Tekki baş düýäniň bagasyny garaja nerden tapsyn? Düýe eýlerini nähir razy etsin? Bally usulen garajaň ýanyna berdi. Garajaga diýip oň ýeňinden sarızy çekdi. Garaja özüne gelen ýaly bol ellerini aşağı sallady. Bally oň gözünden ýaşak ýanyny gördü. Garajaga korkma. Düýeler ýerlerde tapar. Düýeler ýere giren bolsa, olaň giren köklerini tapar. Garajaga korkma. Garaja Balla teredip "Ýere oglum" diýip oň arkasyna kakdy. Bally düýeleň ýygyny salyp ýannaklaryň gury çepleň arasy bilen algawyny diýen ýaly gidýärdi. Bir ýerde azyk durup garajaga ýene bir at toýnagynyň ýydy bar diýip gaýyrdy. Düýeleri ikatly sürüpdir. Garaja uzak gylgat bilmeýär. Tez-tezden oturup diýensin alýar. Ýene bir salam telpeýär, ýene oturýar. Ballyňa garaşýar. Kägedek Ballam oň ýanyna oturýar. Garajanyň ýüreginiň gürtüllep urusyny Bally eşitdi. Şonda da bular ylgaşyp barýarlar. Garajanyň telpe gelinne garşy-garşy ýüdünen akýan derleri telpe gülesi ýerip Ballyň ýydy bilen lonkullap gelýär. Ekeniň mysyryna çypdy. Geýimler saky bermeli öýrsudy. Düýeler iňçejik ýolda düşüp täpşäp gidipdir. Bular ýannaklarda gulaý baranlaryna gün ýaşap garanky atlyşdy. Inne ýyl görnünok. Bular alaş tapman ýekere oturun öýe howlular. Ol öýüň daşyna pesejik haýatdan howlusy bar. Öýe howlup başlandyryna derrew Bally garajaň ýygyna geçdi. Inne garaja öňden Bally ýygyny ýürüýärdi. Tomsun ay. Garayın gapsından pesejik tam bar. Öýüň gapsy aýal oglun şokdan doly. Gatanrak adamlarym bar, ýaşarak adamlarym bar. Bular bir merekeli öýe gulaý baranda, garajanyň bugünni be ýasyň üstüne geläýdikmi kak diýen pikir gelip ýürüýüşini biraz goşatdy.
Ey, sesay edilen ok. Belki Hudaý ýolun üstüne gelenler sip, ýene ýürüýüşini atalpdy. Bular salam berip bardylar. Pes buýrak ýaty göwreli ýaş adam bular garşarly. Taglymanyny soraşdylar. Soň ýanky pes boýly adam bulara çetrekden düşüp atyp berdi. Erhaýdyň öňünde bir çaýny çaý goýdy, taşak atdy. Birem gapdallaryny oturdy. Öýdem gapdallaryny oturdy. Garaja bilen barly çaý içmäge başlady. Pes boýly adam aşaklyk güle bulan üstü başyny boluşlaryny çaý içlerini tynýar. Çaýyň kän sowaryna garaşman salt-saltdan içýärdiler. Garajan ýüreginiň gürtürlügi ýuwaş-ýuwaşdan peteldi. Gaçsagyly işiňiz barmady? Ýören galawap görnýäňizdi. Hawa diýip bakyp ýördik. Ha, dogry. O gözüm ağa seni häzir kabul eder. Sen arkaýyn çaýyňy içiberin diýdi. Salatyny turup, sara ýanyp duran öýütdi. Biraz wagt geçenden, ýanky sıraly öýden biýili bükülen garry aýal bir gyýdyň elinden tutup daşykdy. Uzun boýly ýeri gorjun ýaşyt aýalyny ýygyny tirkäp sıraly öýe urdy. Ýanky pes boýly adam sıraly öýüň gapsyndan daşaryk boýundan adyp, "Wentek bir azajyk garaşyň." Anha men özüm şagyrdyny diýdi. Ýana ýygy çekildi. Ýaşyt öz gelini bilen gelip ýonky ýerlerine oturdy. Birazdan soň pes boýly adam ýagy töýden çykyp ýanky ýaşyty öýe girmek işaret etdi. Ýaşyt gelini bilen öýe girdi. İçeride edilýän gurrunlar ýeşdiren ok. Öýe bilen teleräň arasy açygyrak. Pes boýly adam ojagyň başyndan bir tabak alyp gaýtdy-da getirip garaja dagyň öňüne goýdy. Täze dogrumy sorbadyr. Haýal etmän iyi berin diýip ýene ýygyny etdi. Garaja bilen ballynyň ertirki aşlygydy. Ýagly dogrumy sorbadydan ýyp başladylar. İlki wagtlaryna ellerinden sarkýan ýag ýalamagy da howrup bir-birinden saltydy. Garan kimsiz düşdi. Oňatlyp, indi hiç kim bilen işine fin edip biljekler. Tabakdaky sorba eken. Bular ýuwaş-ýuwaşdan elleriniň hereketlerini haýallady guradylar. Bularam nahar ýerler hem özleriniň nire gellenlerini biljek bolup töwereklaryny fin edýärler. Ýanky ýag töýden ýaş ýigit gelip çykdy. Emma indi horjuny ýonky ýaly ýygnatman eplenigligine fageli bilen tutup çykdy. Olaň çykarna mähetdel daýaw bir garradym sıraly öýüň gapsyna bardy. İçerideki çüýçeli sıraryň ýagtyna ol adam ol daýaw adamyň elindäki ojak başı bilen gözüni ildi. Garaja bilen barly sorbany ip bolup elleriniň ýagyny ýetsaşaga düpürdi. Garaja içinden bir zatlar tanady. Töwür galdyrdylar. Ýanky daýaw adamym ýagy töýden çykdy. Olam çykanyny eli halasy çykdy. Soňul daýaw adam gelinli ýaş ýigit ýene oturunlardan 3-4 adam gapyda teleräň astyna oturunlarla hoşlaşyp garaňkylyga siňip gitdi. Ol adamlary ýanky hyzmat edýän pes boýry uratdy. Olalla, gal berhede hojama kömek eder. Derdiňiz dep golar inşallah diýip pes boýlyň tereşdirdi. Pes boýly urup garaja dagyň ýanyna geldi. Saýçylykdan boluşdyňyzmy? Hawa, taňryl kazyn. Pes boýly gelip tabak gula taşaganlydy. Hocam hawasy garaşýa bar berin diýip öýde işine gitdi. Pes boýly bulan ýanyndan salatyn gitmedik bolsa, garaja oňa "Biziň hocam agalyk işimiz ýok. Biz bir öýde derdi öýle geçip barýan adam" diýerdi. Hocam aga bulara garaşyp oturun bolsa, indi ne etmeli? Şu sopan ýeşigiň bilen piýiň aşyr beýle hormatly adamyň ýanyna baryp bolarmy? Aklyňyma ýok ýeri, hocam nämerji? Garaja agwatyň sinne köp zat takda pikir etdi. Ahir alaştapman, balli, yürü oğlum deyip, balliğine marıp yağıtı öğe uğradı. Salam verip kapıdan girdiler. Orta arada nefis hali yazılan, giyin düşökşen üstüne ağaç etli dayo garayağıda adam, ay boğdaşının grubu otuyor. Kedicik şeki alacak edilip, suğulan oğuzun ortalarını, düngdörlen ullukan saytangırın üstüne, çüyüşörü sıra içerini yağıtılıp yanıp dur. Oğuzun başını, gıtık tüylürek sar telpeği var. Ak balak, ak köyünün üstünden yaskınacak alınan ağlı, yuka yektay, iki günün üstünden gaydıp deylerini yaptır. Sağdıyının aslında kiçengrek yelek yastık var. Yörüytü yatı ağaç kutuyun üstünde, o odun mukçanın içinde kalın kitap yatıyor. Terimin yukarı başından o odun bağlarla çektirilip, germerin nefis hali tor bulun, lüllü renkteki seçeklerini sıran yağıtına sana vermeli. Hocam yuvaşadan baş atıp salam aldı. Gözünün sağ tarafından Oğuzun başına oturmağa yer ürkedi.
Susty basyran garaja çekini birak ede, garada oturjak bolanyny, hozam sıranyň golüne hüýşme oňa şahat etdi. Bally da garajanyň gapdaryna oturdy. Indi olaň ikidem edil sıranyň ýaltysyna oturdy. Hozam terini çykarman, tek ölek gara ýüzüni gözüne aýlap, bular kimden tynlady. Onuň zady ýiti gözi içinden geçip barýardy. Garaja da, bally da hozama teredip bilmeýän ýüzlerini aşak salyp oturdy. Hocam sarikatlyk bilen tagylgamanyny soranyny garada sal eşdirýärdi. Dordan şükür diýip jogap berdi. Geliş neredenler? Gawşaly aýlasyndan. Öýle bolýarmy? Ýok. Murat geldi ýeşim oly. Ady näme? Bally. Ýok adyňyz näme? Garaja. Allah taala bizden bolsa işleňiz düzelir. Äwmek şeytanyň sabr rahmanyň nipdirler. Alyňa maň sabr edin. Garaja, beýle gaty ýürmek ulgamak bolanok. Ýüregiňizde deper bar. Ýüregiňizde ýuwaş ýüreň, agyr zat götürmäň. Gyssalmar bolduk hojamagy. Biz barny bilýäris. Bir sözlerimizde siz sessiz oturun. Bally tüwülimi akylly bolun, gelecekde atasından hem gowy suwup ýetişer gaýretmeýän diýeleňiz taparsyňyz. Hozam tetini kesdi. Gara hojanyň bilgiçligine hayran galyp oturan garaja hozam nire ýönelse şu tarafa seredip oturdy. Soňra bukçany açyp hozam ören haýyrlyk bilen daşy gaýys jeltli galyň kitaby ýerine alyp ýokoryk galdyrdy. Iňjil sürmangyny degirdi. Soň ony ýaty gara dowdaklaryny degirdi. Kitaby Yankutiyun üstüne koydu da orta arasını açtı. Kitaba terede oturdu. Birazdan soň yine hocam sede başladı. 9 başlıyor. 2 saany toğrum. Jemi 11 bolýar. Ha, bu diyor 10 watlamaly. Gaty agyra sürýär. Olar häzirem ýürek barýarlar. Olar 2 saany atly sürüp barýar. Atyň bir daýy gyralaşy beýle kat men gözüme dogry görünýär. Gyralaşalyny siz tanamaly. Dogrymy garaja? Dogry hojamagy. Aýdýanyňyň bar dogry hojamagy. Hojam kitaby ýatdy. Öňkü ýaly edip buksa salyp ýene öňkü ýerine goýdy. Soň gapa tarap elini tutup bir zat gapsak gäredip üstüne elini gymyldatdy. Gapydan pes boýly geldi. Garaja bilen bally gaty adapdyr. Bulara ýatar ýaly ýer görkezin. Ýertirden atmaka. Çaý çörek görüp bulary ýoly salan. Garajaň ýüregi kesel oňa aýaguly bolar ýaly bir eşek tapyp berin. Garaja bally barın. Alnyňyz hakaşdyn, erenler ýollaşyňyz bolsun. Hocam ýüzüni aşak salyp dua okumagy durdy. Hocamyň ýeňsizindäki gülewent ýaly üýşmek hallary, donlara, düňçeklere ballen göz düşdi. Onu yansa, hocam kellesini ýokary galdyryp, omin etdi. Garaja da pes boýlum, hocamyň ýüzi bilen ellerini ýüzlerine syldy. Hocam, taňy ýerkasyň. Häzir sizi bermek aklymyz ýok, sagryp bolsa, diýelemni tapsak, aklyňyz ýetirirnip garaja egilip taqdim edip çykyp gitdi. Pes boýlum bir da gahyr gelin bolmagy şemeli. Bular düşegim ýassygam bermedi. Garaja öyle bally her gün ahar ýen keçeleriň üstüne telpeklerini ýassyk edip goýşardy. İkiden pikir edip yatan olmagy şemeli. Şol gyralaşaly adam diýeni taýmy oturmuk diýip bally pişirdi. Ola, hocam aw kitabyny seredip görüp otur ahyry. Şu taýmy oturmuk diýerdir. Sen ýözüňi muny tanaýasyň diýip hocam maňa aýtmadym näme? Ben üç diýämdi. Onun taýmy oturuň ogurlandyny hocam maňa bilip otur ahyry. Erkelip barýan ýa-da bally. Garajanyň bu ürünlerini diýip salaza ýetdi soňdymdy. Garaja da derre ukatdy. Bally düş gördü. Uzun ýuka ýepek ýektaýyn ýaskyrja garyp. Daýo gara hocam ballynyň öňüne düşüp ilerik barýar. Birdenem ala ýepek ýektaýyny ganat edinip ballynym goltugyny alyp hocam uçurýar. Bir meýdan sonlarynyň soň garadaň giň zülgüzüniň içi bilen gol aşakda diýeleň hatarlanyşyp barýanyny görýär. Öňde ballynyň bogazy gubo diýesi. Bu diýeler sürüp barýan taýmy otur. Gara hojanyň uçup gelýänini görüp gyralaşadan alakçylyp gaçyp gidýär. Hocam şol alasmanyň
ballyny gubu diýen üstüne tarap oklap goýberýär. Bally kelime näp gelýär ki, kopup uýunny. Ýaňydan saýır başlan eken. Bir görse garaja batyrgan ýa gyslanıp düşnüksiz bir zatlar samrýar. Birden dügo galyp gözüni açdy. Ballyny görüp garaja uluzun demin aldy. Onu ýança pes boýly saýdyr çörek getirdi. Ozumrat. Garaja bilen Bally pes boýlynyň birin ak eşegine artlaşyp ýola düşdi. Zahan ürenti ýagtyldy. Bally eşekden böküp düşdi-de ýene ýy salyp urdy. Diýerin giden iňçejik ýolda tüýden demir ýoly tarap alyp barýardy. Garaja eşegiň üstüne içini ýepletip gelýärdi. Birdenem öýde gurruna başlady. Ey gurbany bollugum hojamyň zor adamdygyny. Diýerim biziň sargyny jikmejik berip oturyşyny. Kim uğrana sen nasıl aýdýar? Men ýüregimiň kehelligine bilip otur. Gördüňmi Bally? Dünýäde her hili gudratly adamlar bar. Dünýäň iki uzyna göz ýetiren okumuş adam da. Bir gezek hojamagy ertir namazyny okap, ýannaklagyzdan urapdyrdy. Öýle namazynym tezeniň babydaýhan obasyny okapdyr diýerler. Bu meşinden kırık kuyun, bükürlerin üstünden uçup geçenmiş diyeler. Allah zanyň gudraty güýçlü. Galyň menneler düýeli ýeşekli gidip, 6-7 gün niýlerini doğrudan tezene barýar. Garaja feslenmesini goýup, ýene pikire batdy. Bally awşamky düýşüni ýatlady. Garajagy, hojam agaň uçuşyny men awşam düýşümde gördüm diýdi. Han oğlum, gören düýşüň aýtyp peýgamber ýorgudy bolar. Bally düýşüni bir uçdan gurrun edip berdi. Garaja sesini çıkarmadın dedi. Oğlum sen oraşan öýräýipsiň. Hojam aga bize kömek eder inşallah. Diýelim tapar. Ana sağlyk goda diýelim tapalmadan soň men hojam agaň ýeşegini getirip berende oň aklyny ýetirerin. Şeýle gurrun edip barşlaryny diýelim ýyly bular demir ýoluny geçirdi. Demir ýoluň ileri ýakatyny sýryp geçýän gumok ýoluň üstünde diýerlerin barsynyň ýyly metemälim görünýär. Diýerler o ýoly ketip göni dawa tarap ötüpdir. Gara hojanyň bilgiçligi Ballyda uly täsir galdyrdy. Şu hojamaga ýaly okumuş bolup bolsady, kitaba seredip kimiň düýesiniň ýitenini, kimiň eşeginiň ýitenini bilip otursaň, oğlun kimdi kitabyň ýüzünde görünip dursa, beýet owurdanam garynja öýren ýaly kitabyň ýüzünden diýerler gıbırdaşyp barýamka. Keteli bilişini diýsene. Kitaba seredip kimiň ýüregini, kimiň öýkünün ýaly şikayet bardygyny görüp otur. Şu hojamaga ýaly okumuş. Şoň ýaly güýçli adam bolup bolsady. Hojamaga nirde koduka? O kitaby nirden aldyka? Garaja awşam körün mojuk düýşüni ýatlýady. Ýumruk ýaly şaga bile barıp, taýma götürdün, hakyň alyp bolarmy? Eline garajany alyp topulardy. Awşamky düýşümi oýarygymyzda görkezler. O bizi öldürmedim. Diýelimdi öldürmedi sürdürer. Dağdan aňyr eltip, diýerleri bile öýdümden satyp goýberler. Diýelimdi tapaýsak, Ballyny gowaý berin. Ýene de Murat ýyllaryň öýdi ýerse ýaşy. Näme etmeliligini o bile görä, gowy biler. Gurbanda ýa taýmady men nähili görünip biler. Olar meni görün matlaryny tanaýarlar. Sen oğlum gelip plan gawşalyň oğullaryny diýip allap, biziň üç düýämide gidipdiň diýip men yakamdan tuturlar. Murat geliplen gelip ýakdan üç düýämidi maňa söýle diýdiler. Meni allawşy oğul hata etdiler, men näme jogap bererim? Belkory men tanamaz. Ýöňkilek Murat geliplen gurbanlara baramazda men baý oğlunyň geýminledim. Gyrmyzdan maňa uzun holp golýady, sülp edip ordan ýürüýärdim. Gara tilkme telpek meni basýady. Gözüm zordan görünýärdi. Ýa-da bolsa men bir çopan eşiginde. Ondan gurbanlaha men gözüme de seyretmedi. Olar meni tanaýat ýoklu. Şolar maşa garaja bilen Bally tiýara gala owasyny ýetdi. Garaja owan günne ol başynda ýegişirli oturun öýe seyretdi. Oğlum, gel ha öýe baryp bir toğrug ýede gederi. Hem bir kowurt suw şellip garaja keslendi. Bally gaňyrşyna gaýtmady. Öýe guluy bardylar. Öýüň eýesi diýsen garip bolarly. Üdükleriniň yamalmadyk ýeri ýok. Geçe tapman, üdügün käýerine haltydy ýamaýypdyrlar.
Gamşam hari sağşapdyr. Käbir yerlerin gamşy gutorup, kökün ipleri sallanyşypdyr. Öýüň gapsyna pisjik paýsatam bar. Onun kölegösüne atylan könüjik keçäriň üstünde oturan ýigit garazy dagyn gelýärni görüp ýeline gadýety ipläp goýdy, derrew ýerinden turdy. Bulara baka ýönelip salam berdi. Garaja bilen sagylgamanyny soraşdy. Yeri zalay ýadadyňmy diýip ýelgirdi da ballyň arkasyna gapdy. Soň garajan eşekden düşürdi. Gelin, geçiň düşük üstüne geçiň diýdi. Eşegiň nowtadyny ýedip ýatakda daňdy. Öňüne otatdy. Öýüňdeňe gelip mehmanlara bir çay oturduň. Döwüm diýişdim şöreňi de morta getiriň diýip çararak gaýgyrdy. Garaja baryp keçäň üstüne oturdy. Biziň çay içip oturmagy wagtymyz ýok, inim. Bir gaty gassagly, bir de bir owur suw berin. Näme göçüňiz geçip barýarmy diýip ýyry alyny işlerini ürküp ýigit ýylgyrdy. Owamyzyň düýelerini wakýadyk, götün aşam sürdürdük. Şolaň ýedin salyp gelişimi. Aýdyrdan sürüpdirler. Gaýraky gawşal ýaýlasyndan. Kimden görýäňiz? Iki han atly sürüpdir, ýedin salyp geldik. Bir gyýralaşary bilen bir dogry ýabyr bolmaly. Atlaň toýna ýerlerini görüp olaň reňkini nähir bildiňiz. Eten aşam ýolly ýatmaly bolduk. Sonra barın öýümiz hoja magan öýü golaýsa näçek. O gurbany bolduğum kitabyny heredip barda ady bilip otyr. 9 baş düýe bile iki han torum. Bir gyýralaşary bilen bir dor ýabyr sürüp barýar diýip aýtdymy? Bu diýen bu boldugyny aýtdymy? Garajady. Ballam biýigin gurruny hayran galdy. Ýigit ýene sözüne dowam etdi. Gara hojaň pes boýry hyzmatkary barmydy? Hawa. Onda barda düşünipli, o gaty dogumly ören ýeter adamdyr. Olam dogry diýsene. Dogry da, ýüglädiň içinen bihal görmelär diýenler-de. Ýeti ýigit göwn ýetmezlik bilen dogry diýdi. Ýigit gara hojaň keramatlygyna şek getirjek bolmaň diýip garaja torsorly. Bolýa agam, gaty görseňiz, siziň şo hojaňyň adyny tutmaz. Han aýdyň diýeleňizi kim süründe diýäňiz? Hoja maga ha taýmaly oturuň salgyny berýär. Indi taýmaly oturuň üstüne şu iki ýyňyz barýaňyzmy? Agam, bir kiçik salaýa gaýpyňyz gelmeýärmi? O taýmaly otur diýen adamlar siziň diýeleňizden basym ýitirmeder özüňizem. Soň meştat boýunalmaz, arana ugry görün taňry bolar diýer. Onda bir näme etmelip, oğlum taýmaly oturuň adyndan gorkup oturan garaja gözlerini tegeledi. Garamyzy boýaga boýurun bir köýnekli, uly ýün boýly, ak güzlü gelin çaý çörek getirdi de usurlyk bilen ýerde boýdy. Soň ýene öýür boýuna galyp garaýa girdi. Öýeti saçak ýaşdyrdy. Garaja bilen ballynyň her gaýtynyň öňüne bir çaýna çaý dotdy. Taýmaly oturdum diýerler, näme almalygyny men bir pikirlenýän. Şonu ýansa çaý içiň diýip ýeri alyn nişligi garaýa girdi. Ýigit ýeginde sargıdan gyrmyzdan başyna depeden mahmurly ak telpek geyip öýden eli beýaşatarly çykdy görün. Garajan gözüne daýagulanyň ýaly, dogumlaryň ýalyp görünýär. Bular çaý çöreğini ip bolan soňlar garaja ýene eşegine minni. Ýan köýüň ýetülen ballam düýüleň ýydyny salyp urdy. Gatap ýatan düz ýerde düýüleň ýeri oňly saýgyrtmady. Kedizek ballynyň öňe düşüp ýelkirläp barşyny ýigit gem görüp garaja söz atdy. Biz ala ýumruk ýaly bolsa da ýere gerlemäge gaty ýok deken. Bu ulunjuň ady näme? Oğlunyň adyna Ballyýsy diýerler. Özüm Murat Ýyllabaň ogly. Ha, eşdipdim. Gaty ýokda ýesi diýerler. Dip gurruny dowam etdi. Bally sal-saltdan ýadymlyýar. Ýigit ýegilinden tüpüňe atyp käýerden bir ýatmert edip barýar. Şo barşyna da ýeri alyn işlerini görkezip ýylgyryp Ballahy ösüň garap barýar. Garaja bolsa 4-5 ýadym ýyldan eşegini dikkirdip gelýär. Düýüreň ýyly dawy ýerinden garaja eşegini dewsilep ýygydyň ýygynyň ýetdi. Bir wagtlar Murat Ýyllabaň baýyň 3 baş düýüsini ogurladyp bu dagy gelenligini taýmaly gotura allap düýülerini alyp giden gurrun berdi. Ba garajaga sen batyr adam o. Nenem bu soru dağda taýmaly oturuň ýanyna gorkman barıp bildiňiz diýip ýigit oýnadyp mysaýyl berdi. Gorkmanmy? Ýüregimi ýarlyla.
O gotur gorkma diyalem diyal, edir aile yali. Yüzün nörehim şepagat yok, biri töldürün yali öldürecek diyene plan mayın oğulları dört diyilik gölü yuvaşaydı. Edir gölün madına taymız gotur sen tanap, meni allap üç düyem alıptın, solar töle deyse sen ne maydarsın? Ey, meni bilmedim, ertirden beri şeyle olur öydüp, korkup geliyen. Yigit Karazan gurrunu gülüp helile diyedi. Birdenem, enni düyölüň nira gideni belli, öwürlüň. Göni gurbanlara baralyn dedi. Men näme Murat Yellagasa ýokmy? Men ömür gurbanlygyny allaşymy görüň. 3 keçiter kesip gurbanlyň howlusuna bardy. Howluň içinde gezip ýören garaýagy yigit bulary görenden, aýyrdygyna dogry aýakdan dinýäli gaty sürdü de garşaldy. Salgyrdyrak dille salamlaşdy. Sagylgamanlyk soraşdy. Onu ýançada jaýdan çykyp gurbanlyň özi geldi. Hocamrat senmi, sağlıkmy, amanlykmy? Hocamrat sen gel, oňat gelin. Köp wagt ýar gara berem okly. Hani ýürüýe baraly. Naharyň başyna oturup bir arkaýyn gürleşeli. Edil kalhoz gurlan güni oglum bile geldim kalhoza saldym. Özüm bir aradygymdan kalhozyň işine gatnan bolýan. Ýönünni garrylypdyr, agyr işe bilinki bolmaýa. Taýym adam kalhoza girdi tügeleme, kalhozyň işe ýoly düşýär. Şeýle atlar ýyly gurbanlygyň göňe köýje. Emma dogumly hujumradyň öňünde ýalym ýürüm edişini görüp, garaza da ballam haýran galdy. Helki ýollak ýylgyryp sypaý gurrun edýän hujumrat inni bir ýerde ören adamly gepledi. Gurbanly, derrew goturup bärik çagyr. Gurbanly bulary howluda ilk kabul eden garaýaga digidi heredip, bar taýmada seni hujumrat çagyr ýa-di, dessine gelsin dedi. Garaýagy kürt gitdi de howludaky köp gapyly udyň syrgyn jaýlaň birine girdi. Taýmyz gelip meni tanaýma ülteýdir diýip garaja uly ünje gitdi. Onu ýansa hujumrat Gurbanlyň ýüzüne aralyp seretdi. Ýer Gurbanly, henidem daşary ýurtdyran aralat noň kezen okmy? Ýok, hujumrat çan arkaýyn ola ýuwlya kessin. Men hiç wagtym eýranly gatny ödenlerdim. Biziň hemmemiziň işimiz kalhoza hyzmat etmekdir. Oğlum bile gelinin bir uğrama işten galyan nerler, deyip Gurbanly andışmaya başladı. Onu ýançada ýanky jaýdan taýmaz bilen garaýagy kürt çykyp uğradı. Daşynyň üreýmäge taýmaz özüniň iň ýakyn howsalyny görünýär aňyrdan, hojamrat, salam aleykum, sagyrgyň gelip görmüň deyip ýylgyrjaklap geldi. Gele gelmäşi iki ýerni uzadyp görüşdi. Ýene meni birde ýüksek ýandy ýamanlandy. Seniň meni göresiň gelip keyfine gelmäniň bilýän. Gotur bildiň. Seni hodran oğlanjyk ýamanlady. Onu tanaýamyň. Oňa Murat geldiň ogly bally ýeşi diýerler. Gaýraky Gawşal ýaýlasyndan seňiýden salyp gaýdyp ineşýere getirdi. 9 baş uly diýe 2 torym taýmaz gaşlaryň aşagyndan ballar gahar bile seretdi. Ballynyň göwnüne onuň gazaply nazary tiz girime düşersiňiz. Ataň kiňdem gaýdyp ömürullah ýyrydarlamaz ýaly derniň manini aňladýan ýaly. Onadar edil ballynyň içiniň geçip barýardy. Sağı misli özüni peýkam şeniden ýaly ýygyryldy. Edil şo wagtyň özünde de hiç gaharlanmadyk ýaly bolup taýmaz hujumradyň ýüzüne gülümsiräp seretdi. Hujumrat, "Gally ýewlya kessin, o diýerler getirin menden. Biziň diýerimiz reýdip, o diýerleri ýalňyşlyk bilen meýat kerim getiripdir. Üstümde Hudaý we ananay. Walla biziň asla indi diýämizem ýok, baryny kalhoza tapşyrdyk. Ýöne o kürt pek geligine daýypdyr. Gotur. Derrew meýat kerimi tap. Olyne şu ýerde derrew geler diýip taýmaz meýat kerime gyrdy. Ýanky taýmdan ulyň boýry daýaw kürt adamy çykyp derrew bäri uğrady. Garaja onu görenmädine şo dagda Murat geldiklerini duşan tüpüň çenep dürre gamsüre saýgylap taýmyzyň ýanyna getiren kürt dugunu derrew tanady. Indi bu kürt meni tanar diýip garaja ulyň ketdi. Emma meýat kerim garajaň ýüzüne de garamady. Gele gelmäne salajadan salam berdi. Beli taýmaz oga geldim diýip ýüzüne aşak saldy. Gurbanly gaharlandy. Gawşallan ýalňyşlyk göterip gelen diýerlerini derrew şeýle alyp gel. Beli Gurbanly oga bu saat diýip bardy da tebrede duran dor ýaga böküp münni. Eýem uzaklaşyp barýan at toýnunyň sesi howlunyň daşyny eşdildi. Bu at balla ýydragy çekilip taýmadyň aýag ýyzlaryna göýledi.
şol gumun etegine görün ýyzyny saga detseni tanady. Bally taýmadyň aýaklaryna syn etdi. Onuň geýen sarıgy gaty äpet göründü. Ayak basşam edil öl ýaly daraklyk tarapyna bir az işgiňräk basýan eken. Men diýerleri süremok diýip ullakan adamyň göz görtüri ýaryn sözläp durşuny bally gaty gelmürdi. Hojamrat gaharlanyp taýmaz etdi. Gaýdyp şular ýaly işeden geçdim. Sürgün ederin. Walla hojamrat men ugurlyk eden ýerim ýokdur. Gurduň agdy işedegan, imedegan ýenleri. Biriniň mali istemini nurýalar. Men indi kalhosy. Başlygymyzdan soraman ýeki jüňüm işden galamok. Işe hemmeden öňürsi çykýan. Gurwany durup bilmän töwe goşuldy. Hani hojamratsan beýlejip durmalyň, öýe baralyň. Galan gurrunlary saýyň başyna, naharyň başyna edeliň. Eýseňizem uzak ýerden aşlap suwsuz gelendir. Durundan bari birden şetde bularyň gurrunlary ankaryp duran ballaryň ýüzüne seretdi. Daýma ýene-de ýöňküsýär gaharly garady. Bu ulun Murat diýildiň ogly diýsene. Munyň kakasy dagdy mergenni diýämiş diýip eşitdim. Şunmy diýip sorady. Emma onuň sözüne hiç kim jogap bermedi. Tebe bu atlar. Hogla iki tane atly gelip hemmäniň ünsüni özüne çekipdi. Barat algap o gelenleriň atyn tutmagy bardy. Gelenleriň biri uzun boýly taryýagy köýse adamdy. Onuň gözi edil ýawyn pişiňki ýarym mawdy. Beýlekli gür gara takkally, ýüri popuşragada tutuş adamdy. Bulary görüp Gurbanlyň ýüregi howsara düşdi. Garaja bulary görenmädina bir wagtlar üçdüýäni gözläp Murat geldi bilen Gurbanlylara gelenne bir gije bir otowda ýatan adamlardan tanady. Indi işim gaýtdy. Bu adamlar ýokman men tanar diýip garaja ýüzüni kete togdy. Hojamrat bulary tanazak ýary bolup ören tiňetere diýdi. Onyansa ýanky mehmanlar gelip ören talikat salamlaşdylar. Elleşip görüşdiler, ulak wagtlap amanlyk saglyk soraşdylar. Köýse adam garajanyň ýüzüne öwran etdi. Öde bir ýerde görün adamym. Ýüle tanyş ýüz. Ýöne nirde görünim ýadyma düşmeýär diýip pikirlendi. Köýseniň beýle tiňetmesinden garaja gaty gorkdy. Birden dalim köýse meni tanaýdy. Ýeri baýuly. Ýöňkelek duşamyzda üçdiýe gözleýärdiňli. O diýer, "Onu tapdyňmy?" diýip soraýsa, "Bagtym ýeter." Men baýuly däldigimi Gurbanlyň biler. Ähli sırasılar. Gurbanlyň ýegen näligimi taýmyz oturup ýerýär nähili bolarka. Bu wagt balla ýydraga çekilip, ýanky mawy köýseniň meseli galowşly aýaklaryna, onuň aýak ýylaryna siňetini edýärdi. Garajanyň howsura düşen Hojamrat aňdy. Özüňe de moğollaşar adam bolurlyp köýseň başyndan düşdi. Gaýta bolursyň diýip sorady. Köýse ýalňyş bir zat aýdar edip Gurbanyny çekinni. Hani Hojamratsan. Daşarda beýlişip durman öýe baralyňda. Anha çaýyň başynda kimin gaýta bolýuny arkaýynlykda soraşyp oturur diýip jogap bermedi. Aňsat düşmejek soruwdan köýsen halat etdi. Tagamyň üstüne basyp geçip bolmaz. Hani ýeşi, ýör. Diýip Hojamrat bulan hemmesini öňe düşüp zaýa garşy uladı. Gurbanly Hojamrat garaja bally dördüsi içi hally çökli, pessezik palçyk çaýda turdy. Bara sary kişmiş çaý käse getirişdirip bulan öňlerine goýdy. Garajanyň ýüzüne ýylgyryp gaýta seretdi, gözüni gapdy. Soň ýene inkit etdi. Haram kürt tanaýdy diýenip garaja ýene inkit etdi. Onyança daşardan oğullan çıkıp baryan at toynoklaryny kesişdirdi. Gurbanlyň ýüzi ýagtyran ýaly bolup, "Hani şaýryňy agdary beriň" diýdi-de, öz şaýryny ýapyşdy. "Näme goturuň o ýylsyr köýse bile gudasyryp gurrun barmy?" diýip Hojamrat öýüne gaharly döndü. Onyança da gapydan taýmyz gelip berilmäge durdy. "Elhepus, hetçe adamlar eken. Şaýçyp gidäýiň" diýip şu bela ýalvardım, gür gelmediler. Ahir uratmaly boldum. "Öýle diýip geljek adam däl. Şo köýse nireli? Oň ady näme?" diýip Hojamrat sorady. "Öýüňe gelen adamyň haýdan haý adyny sorap bolýarmy? Biriňe şo benden ilkinji görüşimiz" diýip Gurbanly Hojamrata arkaýyn jogap berdi. Garaja baýuly bolup gelenine Gurbanlyň köýse bile ýakyn dostlugyna aňypdy. Emma bu zatlary garaja aýdyp bilmejekdi. Öz üstü, öz sırasylary öýdüp
gorkusuna o zatlar ömür aýsy okmany barmy? O zömrat dağına hary oturka, Meýat Kerim düýleri howla getirdi. Soň garaja bilen bally düýlerini sürgüranna, "Sen gitme gal. Bagşam bizde bolay" diýip gurbanyny näçe ýalbarsady, oň ýalbaryna bakman o zömradam garaja dağı bilen bilip aýtdy. Egrem muglum köşe bilen ýorgulap gelýän üstü ýüklü agyşyk gädikden togurludy. Barıp Murat gelilen garaja gabat kapsyna durdy. Murat gellaganyň gelinleri hem özüniň ýaşy duruşyny näçe aýaly eşegiň başyny üçüp, ýükü düşürmegin ebeteýin tapman, gara başlaryny gaýgyryp durkar aňyrdan Murat gelliğinin eşege azar bermeň. Baryň öz işiňizle boluň diýip gaýgyran eşdildi. Aýallar dagadylar. Mergen ýüküni düşürüp eşegi daňyp öýe gelýänse, gelinleri onuň öňüne çaý getirip goýdular. Eşegiň ýükü dagosy bilen onuny kızany käkelipdi. Murat gelliğiniň şep böwrüne çaý içýärdi. Aýal oňa teredip gaýgyly pikir edýärdi. Balleýiniň düýne terki otora gidişi. Häzirem gün öýreden agdy. Şagajymyň başyna bir hiç düşenler. Ulla-ullamyň üçüsiniň hem balleýin gözlemäge daňdanky gidişi. Ertirden soň goňşularymyzam gitdi. Hiç birinin habary ýok. Mergen körpe bolun hähil gowgurýady. Bu habar eşdäýde ýüregi ýarlar. Mergen aýalynyň soloksy ýüzüne teredip bir uly gaýgyň bardygyny aňlady. Dürjemal, "Ani oğlanlar görünen oklu. Hemişe munyň ýaly agly gelemde ýerli ýerden et dowrap gazyna tarıp uly şatlyk bolýardy. Gelinler äme ýüzleri ýaman salyk görünýär. Äme eýgirikmi?" diýip Murat geldi. Harlyny arasylamagy durdy. "Meňe erteki açlygymdyr" diýip aýalynyň ýüzüne teretdi. "Baryň gyzlarym, gaýnataňyza tiýdirek bir nahar ataryň. Şo guşlardan arasylaýyň, Allah badyr, beýle şu oturunyň peýda ýok" diýip Dürjemal gyňazynyň uzy bilen gözüni tüpürdi. Mergen ýerinden turup ýaskynja gatyran ýekdaýyny ýeňlenidi, harlyny omzyna atyp, "Han ýagdaý düşünür" diýen ýar edip aýalynyň ýüzüne garady. Gelinler ýaýdan aşyp durdy. Guş arasylamak hiç biriniň ýeli barmaýardy. Dürjemal kesin tanıdy. "Bally janyň düýne ertirki otora gidişi" diýip çalajadan aglamagy başlady. "Nire devlensin? Oň egilenjek ýeri ýok. Oň maşyna bir iş düşünür." "Gözlegine çykan boldymy?" "Oğlanlarym, goňşularym gitdi, gördüm bildim ýok." Mergen soň bir adam sözlemän daş çykdy. Gaty-gaty ýörep köşe tarapy gädiň agzyna bardy. Soňam nire etjegini bilmän sakka durdy. Onu ýançady, ilerden sürilip gelýän topor düýe göz düşdi. Düýeň arasyna bir goba ýörküs Mergeniň gözüne ýakymly göründi. "Ha, düýesi bar, eýsem madyr" diýip oň ýüz açyldy. Edil eýsem tanaýan ýaly goba düýe çalasyn ätmerläp, hemme düýäniň öňüne düşdi. Tiýiz öýül gädiklerine gelip Mergeniň düýesine öýüdüniň owadan goba kellesini goýdy. Mergen onuň ýüzüne sypalap ýol berdi. Düýe öýül ýatagyna girdi. Garaja bile bally gelip Mergenle salamlaşdy. Saglamanyňdan soň, "Hani nirede beýle egilendiňiz?" diýip Murat geldi sorady. "Bile gurbanyny daýlanmadan ka barmaly bolduk" diýip düýe ýitirişlerini, gara hojalarda ýatyşlaryny, hojamrady duşlaryny garaja birin gürrüňlerdi. "Hojamratlar kim eken bildiňizmi?" diýip Mergen sorady. "Bile soramagy çekinip, oň özüm aýtmady. Öze ýören ýeter ýigideken" diýip garaja onu ýene bir gelip gözüniň öňüne getirdi. Hojamrat diýenleri raýonyny işleýärdim. Ganjyk tiresinden olmagy çemellip, Mergeniň uly aňardan geldi salam berdi. Agşam ara gapa atylan keşäniň üstüne Mergen özüniň dör dogly bilen bir şanyň başyna tegerenip oturup, keý getirin çekdirmesine diýmäge başlady. Dürjemalym öz gelinleri bilen bir şanyň başyna oturdy. Nahir bolýança, birinin ýekagy ses çykmady. Boşan şanaklar aýrylandan soň her topar öz saçagyny dolap Mergene seretdi. Mergen omin etdi. Mergenem, oğlanlarım kän bir saýçy däldi. Hemişe töwür galdyrlandan soň oğlanlar işli işine daga sürütäglerdi. Bugün beýle etmediler. Bir-biriniň ýüzlerini seredip ýylgyrşýarlar. Mergen bir dagyň bardygyny aňdy. "Ha, oğlanlar, aýdy beriň, näme gürrüňiz bar?" "Kakasine awu gidip dagdy käwat 2 gün, käwat 3 gün egilenip gelýär.
Oğlan ýagdaýyndan habaryň ýok diýip ulawly orap, bir saat aýtsak gelip ýygyny aýtman hakyndy. Aýdy ber oglum diýip mergen ýylgyrdy. Dağda gelip ýörün soň näme ataňyzyň bilýän zat ýokdur diýýäňizmi? Oglanlar gülüşdiler. Ýene ulawly näme bilen kaka diýdi. Sen bilmeseň men bilýän diýip Murat geldi orazyň ýüzüne siňerildi. Men bary ýok ýekeze keýgi üçin dağda 2-3 gün ýatyp ýörün rüýtmäň. Ýaňy ýakyndy men dağda zastabaň neçelini bilen tanyş boldum. O ýaşam bolda gaty akylly adam eken. O maňa oğulurda kalfol vurulayan aýdyp berdi. Onuň näme hillatdygyny düşündirdi. Oğlum siz kalfoda girecek bolýan bolsaňyz giri beriň. Ýyl bereýäm girdi. Ýyl bile gelen toýda bayram diýipdirler. Men sizin kalfoda girmeňe de garşy däl. Hon ha bir düýejiňiz bar. Alyňda gidiberim. Haýyr diýişleňiz şonu işleň. Ýöne sagajyklaňyzy hor etmeseňiz bolar. Oğlanlar hoşal bolup şo güniň ertesi kalfoda arda berdiler. Murat geldi körpe alıp ağa çıktı. Ballı oku wagty mektebe gatnady. Okudun boş wagtlar kakasy bilen ağa gitdi. Bir gelek Murat geldi awdun gelenine, aýaly ýastykly düşükli ýatan eken. Gelinler saýan etmäge nahar bişirmäge dargadylar. Dürjemal diýip Murat geldi aýalynyň atlaryna oturdy. Aýalynyň ýeli gızgyndy. Agyr dem alyp ýatyrdy. Dürjemal ıskırntı sesi bilen mergen. Geldinmi? Diýdi. Geldim. Ýagdaýyň nähili? Mergen, men bu gedek galmasam gerek. Hudaý bardyr, inşallah galarsyň. Mergen, öýde senden başga ýene kimma? Hiç kim ýok. Onda kulak as. Mergen, dünýäni diň paýdasydan biri şundan köp hak yetmez. Hudaýa şükür, oňa doňat ogullarymyz bar. Şantyny ýöýleşikli etdik tüwelime, hakdyjyklanmaz bar. Allah janyň nägide dälýöne, ýeke zardy ummady şoňa ýetip bilmedim. Balla janym ýyly goşup bilen bolsam dünýäde armanym galmazdy. Saglyk bolsa, oňa öýlenenini görürsiň inşallah. Mergen, sana bir tapşyrygym bar. Balla jan sana goýup gidýär. Mergen körpe ulugana tapşyrýan. Şondan gözgülük bol, ony anjytmagyň balamy ýeke goýmagyn. Dürjemalyň bu göz boldy. Soň gepläp bilmedi. Bir halym sessiz ağlady. Akşam oglanlar işten ýygyndy. Ejeleriniň agyr ýagdaýdygyny gördüler. Bally ejetiniň baş ucunda oturup, oňa ıskyrtı ýerine okurýar. Eje, alla suw içip, suw tutup berýär. Günne uyansa oglanlar ejelerini takladylar. Hiç bir iş etmedi. Gün ýokurgalyna Dürjemal dillin galdy. Yeni 50 ýaşyna da ýetmedik enäniň ýüzi petlenmedik ýüpek ýaly soldy. Ýösügi gara gözlerini töwrüne aýlýar. Ulugly nazar salýar. Onuň sagajyklaryny görýär. Soň onuň gapdaryna oturan ikinji ogluny seyrediýär. Agtyjygyny gelini görýär. Soň üçinji ogluny, onuň gelini görýär. Balla nazar salýar. Ýösügi göreşler körpe ogluny küpräk saklanýar. Birden solokly aklaryny ýaşakýar. Ulugly oň göz ýaşyny ýagyryp gülüp durýar. Iň soňunda bir zat tapşyrýan ýaly bir hil bolup mergene naýynzar teredi. Biýagdaý bir näçe gaýtarandy. Dürjemal, sen tapşyran latlaryň men ýadymda körpe ogluny hor etmen. Ony ýere goşuryn diýip mergen aýalyny söz berýär. Enäniň bar dünýäsi töwregine çağılyrdy. Ol iň soňky gedek öz dünýäsine nazar saldy. Ýöçügi gara gözler ýumuldy. Bally ýetim galdy. Ballynyň oňat kakasy bar, süýtdeş dogunlary bar, ýakymly gelnejeleri bar. Şeýrede bolsa ol ýetim. Onuň sola sykyp ağlayan wagtlary, ýüzüni sallayan, boynuny buryan wagtlary bolýar. Soň şünem mergen hiç wagt ballyny öz ýanyna aýyrmaýardy. Mergeniň özü şünem ol öýüni daraldy. Öýde oturandan çöle gidip bir dada güýmenini gowy görýärdi. Ýa-da awy gidip dagyň zülgülerini gelenini gowy gördü. Şeýlelik güle günler, aýlar geçip dur. Emma bally şünem, kakasy şünem gaýgyly gamly geçýär. Bir gün mergen bilen bally
Garıwda hırlyna rastlaýady. Daşardan tanış tereşdirli. Murat gellaga gidecek ýeşip öýdemi? Men oňa bir oňa sowut getirdim. Bitetin garajaryň heridigini aňan ballylyga çykdy. Assalamu alaykum garajaga. Ha, ýeşi gurulmasyň. Ene saňa getiren güzümi nenen görýär. Adı näme diýip bally derrew baryp gidecek aksy güzügi diýipdi. Adyny özüň dakay. Akbayda kayaly, ay bolu bilýär. Onyan Murat gelýärden çykdy. Garaja bilen aman haglyk soraşdy. Murat gellagy. Mene senin üstüňe başlyk iýberdi. Kiçirak bir türü oýuny bakmagy ikimize tawşyrýar, niçik görýär? Ay gaty bolýar. Ene şo günden meýlek Murat geldi sofon boldy. Garaja da soluk. Bally bilen Akbay ikisine de kömekçi boldy. Gur saýyň gaýatyna. Häli rastawaryň aşagyna suwup gelip, sergedi bodunnyň ýydyny ýitirdik. Ýydyryşmagy kömek edin diýip Murat geldi mergen bilen ballyna kidemni. Garaja ýymit getirmek üçin oba gidipdi. Mergenem ballam kän obasy däldi. Bally mektepde okuyan wagty sürüň maşynyna garajany goýup Murat geldi her hepde arasyna oba giderdi. Köpüren diýin zalňan günüň ýoň ýanyna gün ballynyň öýü kakadyň goşuna dagy gelerdi. Tomas düşüp mektepden ballar ruhut berildi bäri. Ataly ol bir gedegim oba giden ok. Eýer salp berdiip suwup hem buloň üstüne alyp durun ok. Hem işeler tergedi bolýan galtamanda köpüren atly gederdi. Olar bilen tergetçilerin arasyna açyk söwüşler ýygy-ýygydan bolup dururdy. Ýang ýakynyň mer terget berkedi. Inneki gasakçylar madama girdiğin piyade geçýärler. Emma yeri gelenine olaram töwüşmekden gaçmaýarlar. Daýmal oturun. Gurbanyň daşyndan feridäýme ören ýoş görünýär. Gaçakçylygy diýeni meňden o. Beýle kalhosur ýaly ümtimi işleşip görler. Emma fergediň iki tarapynda da olaryň meýatkerim barat ýaly hyzmatkarlary bar. Olaryň özüniň keni tergetden geçenini gören adam ýok. Daýmal oturup zalim ýolurun uruşun niýeler. Emma olun biderek ýere uruşmaýar. Keypine adam ganyna galmaýar. Dağdan aňyrdy da bir ýerde de öz hakyny hiç kime gideren o. Gurbanly ähli gaçakçynyň hujuryny bolsa. Taýmyzdan ähli gaçakçyry gorkýar. Ol adam öldürünni, şaýat öldürmeýär. Onuň biderek daşary ýurda gitmeginiň özüne ýeteri sebäbi bardyr. Belki o tarapda da onuň hakyny ýen bolandyr. Şonuň üçin ýürüýte aralmagy gan saýkamagy geçendir. Ol ýurduň adamlarym taýmyz ýaly ganhor gaçakçyny ýigrenýär. Bally taýdy güjügi ýaly bolup tergedi bodunnyň ýydyny ýerlap suwup tagynyň öňüne düşüp gitdi. Murat geldi ýöl körpe ulunyň sagamany gelerini dilep ýydyna goýundyň ýanyna gaýtdy. Murat geldi aşak iýnýänniýä ýapadyrmyş ýanyna aňşyrman öz pikiriyle gümrah bolup gelýärdi. Ballynyň dünýä ýenip tä şu güne gelýänse başynyň geçirenlerini öz pikirini aýlýardy. Murat geldi bir öwrümden öwürlünni ýapynyň ýüzünde güneşläp ýatan goýunlaryna göz düşdi. Onyan saýylerini küýtäp goýun saklap ýatan Akbay mergene tarap boldy. Akbay geri gelmäşe eýetiniň üstüne bökdi. Begenip onuň daşyny aýlandy. Kidijik eýetiniň görmänligine mi ýa bir mojuk iş aňlaryndan mi töwrüne garap syňsady. Soň Murat geldiň ýydyna düşüp ümsüm gaýtdy. Murat geldi goýuň agyny ýüzüne aşak salyp oturdy. Meniň körpü balam hor etmegin. Onu gözden tarmagyn diýip. Ölmediriň öň ýanyna dürjemalyny ýalwaryp aýdyn tapşyrıklaryny ýatlady. Suwuň batyrdygyny, onuň jeňde ýyraga almaýanlygyny, ahmal bolmaýanyny pikirini aýlady. Suwuň oglundan arkaýyn bol. Men onu gorarynyň sözlerini öz içine aýtyldy. Mergen öz düşüze ogluny ýatlap köp oturdy. Bu atlar mergenin oglu baldy. Tergetçilerin öňüne düşüp sümsünüp gaçakçylaryň ýydyny ýydarlap barýardy. Olam şa gidip barşyna öýe kakaryny ýatlaýardy. Häli giýjülenler entek gaçakçylaryň ýyllaryny ýaň ýydarlap başlandyryny mergeniň suwugy ýollaşdy. Goýunlardan arany gataşmakak meniň oglum ballyny galdyra ýaly. Goýundan ýydyna bilen beýremden bolmamy gerek diýeni
Ballı ölçünden kakama meni kaldıracak golya. Kaçak sıra duşyansak, ıydarla şaytam gogulurdu deyipti. Mergen ağı, birine goyundan ıydınna kalmalı olsanız siz özünüz kalın deyip, Suhuf Murat gelle yalvaryan ehinde cevap verenne Ballı begenipti. Hem ölçünden, naşarlık men tüyüt içim milli. Yönü, kakam meni goguryanır. Kaçak sen ıydınan ansat iyi vermez deyipti. Doğru edil Ballı'nın fikir edişi yalı oldu. Mergen Suhuf'a yollaş Suhuf. Gelmen ödüm gideyin. Sağgen tek kat yaş deyip yalvar başlarına. Ballı kaçaksı idarlamak tamasını edipti. Yine de Suhuf, Mergen ağı, siz beni tanıyağınız deyip yalvarıp. Yalvarınna Ballı katı begenipti. Son kakalı kıyınlık günün radirip verinne. Ballı'nı bağırına basıp ayırlışanına. Bırakıdan söyleyip bilmen, ıydına ügürlüp kaydınna. Ballı'nın nevi sağırıptı. Mergen yası yengsizin tüm gördük koyunları taraf var yakı. Ballı karşı ıydına gangırlıp kakadın herediyadi. Hem sergesçilin önüne düşüp kaçaksılan ıydına ıydarlap var yadi. Kakasının bir beyik gerişin üstünün ayak çekenini, öğ ıydarının heredenini Ballı gördü. Kakasının ayırlarına katı kıynanını ve atalı oğlun bir-birinin ayırlarına kıynanışlarını sergesçilere mağındılar. Onların nevsağırın olmağı şemeli. Bağırsın yüz sarıttı. Suhuf Ballı'nın ıydının kalmayadı. Muğa eped adam deyip Ballı'nın yansılap giden dayıv. Görmeği sallı adam hedir Ballı'nın kaptalını ayrılmayadı. Öyleden ağı veren günün ıstısı khas güyceyen yallı. Efkerlerin köynüklerinin yağırnası edil sıkı vermeli oldu. Çiginlerini görün, günün hoğur yakıp baryadı. Adamların boyunlarının yüzü kara örttü. Yaz altında bayırların yüzünü güllü mahmullen bedeyen otlar, bu vakit tamdırdan çıkyan yalı günün hoğuruna oğurlup, sarı küle gürlüktü. Dik oturan berk ballaklar, kızgın etkik şemalın zarbi bilen öğüllerinin sağal başlarının armağını yaykayadı. Suhufta ve kâvatlar yapıyın tallarlap, yapıyın sararda oturun sadaklıktan, kâvat oy çağlardık oturun sarkınlıktan geçiyedi. Guğur şahin gayetine golleştuğunsa, günün hoğurunu yanan guğuru gaya üstüne has beter abanya. Gaçakçıların iyri gayanın ileri çünkün gavatlap Suhuf dağını zülgaya inlerdi. Hem işeler bir zülgayanın düğünden kizicik sağ yakanmış. Beyyemde ol sağ guğuru attır. Fiilin darbi, epet ulu dağışlar toğalap getirip, giyin zarın uğrunu her yerde düğü sürüsü çökön yal edip, koyup gidiptir. Ve giyin zarı kedip, anır geçenlerden sonra, başları öskün arsalı gelişleri bilen asmana dire olup durun epet dik gayanın güdüne sin edip, olar bir meydan yol yürüdüler. Günmatar tarafıma dalı uğurlen günün kızgın hoğuru, epet gayanın güdüne yalın savraya. Bu atlar daşın güdüne bassan, yalangız ayağın edil goğku yali sürüştürecek. Şehri de oldu, bu gayanın kaya yerlerine yaşıl kürtü atılan yalı olup, gırımtırak arşı görünüyordu. Zanagörlerin kökleri nirden ödüne su tapyaka. Bir kovu, ahırı guğursayın berk gayasının düğüne yetti. Suhuvam, kalgosura menin düşmanın doktor değerliğini ağlayadı. Sonun sürüm kalgosura birbirlerin yüzüne kesli seyredişip gözlerini tegeleyedi. Yoksa uğurlap sergeççilerden biraz iyide galiyadı. Alayta da her ki Atamurt ıyrağı galiyadı. Bir yağdaya Suhuf katı düşünüyordu. Atamurtun bu oluşu beylekilerin yürüğüne hof talar öydüp Suhuf korkuyadı. O bir çemin tapsa, onu kaldırmanın fikrine düşüyordu. Gaçakçıların ayırı buluru berke alıp başladı. Emma gaçakçılar berke sıkman, ayak çekin olmağı şemeli. Ballonu iyirlerinden bir revandı. Yollaş Suhuf, bir yere seyredin, galtamanda oturup durlar. Yine bir kese kıyışarıptır. Yine oturuşlarım şeyli, bir yerde biri, bir yerde yeni biri. Suhuf'un tergetçilerim, bir kedicik ayetçiğinin görköyün yerine üntüsüle seyrediyedi. Olan koşturan var olmağı şemelen ha, on oturun yeri. Yine bu olsa onun yükünün iyiydi. Deyip Ballı ağır bir dat koyulun yali, öskün guğuruk ayakların basılan yerini görköydü. Ballı'nın aydiyan sözleri görködiyen datları, Suhuf'un tergetçilerin göğünlerine zaydı. Suhuf'un tergetçilerin akıllıca oğlanı goğun süren garayadı. Suhuf öz yoldaşlarını seyredip, hani yiğitler gelin, bilem deyin zaralıyın deyip, 10 minut deyin zarşı ilan etti. Edil gaşınına oturun zağında adama seyreden yal edip, Ballı gaçakçıların oturuşuna sin ediyedi. Yoldaş Suhuf, bugünler aygi iş doğuya. Son suyunun bir gayan yüzü,
daňa ulu ýagtylýar. Olar edil aýyň ýagtysyna da gaýadan usul edip ýörep bilmän, tä daň atyp zahan ýagtylýan saşy ýürdi, din zartdyrlar. Giýjän şin olaň ýydarlarynyň many ýok, şoň üçin olar arkaýyn ýatanlar diýip, helki mira taşlyda ýöter geçsi ballar eretdi. Ballonyň "Siziň adyňyz näme?" diýip sorady. Starşina Vasily Petrovich Ivanov. Ýoldaş Ivanov, olar arkaýyn ýatmandylar. Anha, olaň bir ýerde oturypdyr, görýärmi? Gyşarmandyr. Anha ýanyna otly çöp bar. O çilim çeken bolmagy şemeli. Çilim çeken bolsa, çilimiň düýbi naýçatan bir ýerde bolmaly ahir diýip Ivanov syny bilen töweregini seredip başlady. Ýok, o çilim çekenim bolsa çilimiň düýbini daňmaz diýip Suhuf tede goşuldy. Onyança ýene bally. Keredin ha. Şu çilimiň külü dämi diýip aksy kül jagady görkezdi. Suhuf bilen Ivanov seretdi. Soň külü Suhuf usul bilen elini aldy. Dogry çiliminki. Özüm daşar ýurt papirosunyň külü. Görýäňizmi külüň akdygyny? Edil özi. Bizim papirosumyzyň külü däl. Onyança bally. Keredin, şu daş goz golypdyr diýip bir saklanrak daşy göterdi gölün. Şekilin çilimiň 5 tane iýinçe udýunja naýçak tapyldy. Suhuf on aýçalary eline alyp gördi. Dogry. Daşary ýurt papiros eken ha, ýüzündäki markadan birinki däl. Suhuf şekilin naýçalary siňe teretdi. 5 papiros çeken bolsa adyndan bir näçe sagatlap oturundyr diýip Suhuf sen etdi. Naýçalar jüýütüne saldy. Soň turup uğramlaryna ýyl salyp barýan balla Suhuf öýlerini. Ýoldaş Suhuf anateret, ýylar ýütgeli. Gör, bir-birleriniň ýylyna basyp ýürýärler. Çöplüge gumaga basmaýarlar. Daşy büdürmeýärler. Dogry balla, dogry. Tebäbini düşündiňizmi? Bular täden atýansa şu ýerde oturup diň salypdyrlar. Dogry, gaty dogry. Ýagtylykda ýürüşlerini görýäňizmi? Edil bir adam ýüren ýaly bir-birleriniň ýylynyň üstüne basyp ýöräpdirler. Ýylar bulary ýanky birin gaýan düýbüne etdi. Asmana başy ýetip duran äpet dimdik gaýany üstüne agynyp durdy. Balla ýygy salyp o gaýanyň kemerini dyrmaş başlady. Bir de ýygy kän bildirmeýärdi. Hemmesi ballynyň ýygyna düşüp gaty salplyk bilen daga dyrmaşýardy. Bular dağın iyinçe kemerini geçtiler. Kemer gıyçaklap aylanyp, bular barha ýokaryp barýar. Dağly ýerde öňüp etmedi adam üçin dağ gaty geň bolýar. Köp wagtlap turganda şmeýän dağa çykyp bermek maksat däl. Alaýda Vasily Petrovich Ivanov üçin ýöremek kynny. O dağsy ýerden gelen bolmagy şemeli. Gidip barýan Ivanov birden düýpsiz usuly teredip, darazyk kemeriň üstüne lampa oturup berýär. Bir näçe wagt bäri bir ýerde gurluk edip ýören Suhuf bolsa, dağa dyrmaşmagy edip bolupdyr. Ballynyň ýygynyň galmany gelýär. Ol käte öýe ýetkenlerine seredip, olary nähir ýöremelligine görýär. Aşak düýpsiz saýat eretmäň. Başyňy daýlanar. Göni ýöňüňde ýörejek ýoluny seredinde gorkman, arkaýynda ýöre berin. Wagtna şalynyň diýeni bolýarmy? Adam özüniň ören birinde çykanyny aňýar. Bir gapdyryň düýbüne göz ýetmedi ýaly suňlugyny bilýär. Kemerin käýerleri ören dar, aýagyň täl taýaýdy kelemennep näçe kilometr dik başyşak gaýtsyk. Ýapyşmagy zat ýok. Beýlik gapdaryň dimdik ýylmanak gaýy. Aşagy dügürtükli täze galoşyň bolsa, bir usurum gaýan ýüzüne ýöremek beýle kynam bolmaz, arman olam ýok. Täze batyn kadar tähel bir zat tapsa aýagyň taýyp dur. Käýerlerde kemer şeýle urdaralýar bolýar. Dimdik bolup dar diwara süýkenip zordan geçýärler. Dogry onuň ýaly ýerlerde ýetgerde edel. Suhuwyň hutballyň ödem gorkýar. Iň ýyzy Atamur. Onuň münden 2 daýgan barýardy. Olardan öňden barýan eskerler daglyk ýerde öýünip ötünüň maýşymedy. Olar gorkunç ýerden oňat geçýärler. Emma olaň öňünden barýan Ivanov bolsa, darrak ýerden ören kynlyk bilen geçýärdi. Onuň öňünde Suhuwyň öýüdi. Iň öňde bolsa ýyzy bally barýardy. Bular göýekdäki durnalar ýaly kerwin urap beýik gaýan gysyk güýdi bilen barha ýokardyrmaşýardylar. Bular ýazda ýa güýde giden bolsalar, bir ýem buluda siňerdiler. Bu buludun ýatýan ýerini ýokary geçerdiler. Emma ýalar Tomus, ýokarda asman, edil şonuň ýaly uzak aşakdydy, ýer görünýär. Kemeriň bir dar ýeriniň geçilenine
Birden Ivanov'un korkunç sesi çıktı. Ayıki Atamurt dessini aşağı oturdu. Suhuf derrew ýüzüne görülip, şepeli bilen gıýçak daşdan tutup, iki eliniň güýji bilen sallanyp zordan saklanýan Ivanowa sag elini berip ýetişdi. Ivanov ölümün gyrasyndan gaýtdy. Gorkdy, asyny açdy. Gaçakçylar mekir bolýar. Aşatdan yapylyk, dağılıp gören ýürümýärler. Günnüýüne iň berip gaýalan güdünni ýürýärler. Olar aşaky yapylyk bilen ýöreseler. Tergetçiler ýabyry der olan ýyllaryny ýetäjekler. Häzir bolsa olan ýerinden atly kowjak gumanyň ýok. Şeýle gytaklap, dik ýokoryp bir näçe wagtlap ýol ýürümek aňsatmy. Gowy halis ýadydy. Her kim durun ýerine oturup, gaýan ýüzüne dyn zally. Otur kaňam aşak teretsem başyna aýlanýar. Beýik gaýan ýüzüne oturan ýerinden töwerew teretsem, ören uluk ýerler gözüň ýetdi. Ýadyna gyzyl ýaşyl ýuwsyan tomsyň ahyryny ýowşan bodawan syga ýaly. Assas damlyýetimliklerden beýleki näzik otlary guran, bu göz ýetimi tutup ýatan depeler. Baýyrlar uluk aşakda çaňap galdy. Ha, odaňyrdy. Hoda başlarynyň göm-göp pürülen örtülen tokuýlyk görünýär. Has aňyrrakdy, çeşmeli zülgü gök dolup gurup ýatyr. Çeşmeýäniň boýunyna biten beýik sınarlar, howalar äpet şahalaryny ýaýradyp töwerew kölew salýar. Çeşmeýäniň ýakalary dağdan, gara dolun, ırgay, incir, nar, böwürtün ýar gyrymsagaçdan boly. Bu atlar büzülgöleriň içinde ýolburt ýekapyn ýaly haýwanlar eken. Häzir bolsa gaplan, möjek, tilki, şagal, farklı ýaly haýwanlar duşmak bolýar. Tomsuna berler näçe assam bolsa, beýik gaýalaryň ýokary başyna dyrmaşy berseň, gitdiň sowa salkynlaýar. Dyn zalyp töweregini terede oturan adamlaryň assalamasy galdy. Derler sowaşdy. Köp oturup bolanyk. Bagymrak gidip gaçakçylaryň ýygynyna ýetmeli. Häzir ýagy tüýdün, olaň ýygynyna ýetäýmekäň, garanky düşenseň ýygarlap bolmaýar. Olar ummadan çykar. Günüm ýaşmaga az galdy. Gaýanyň ýüzüne ökäň. Gün ýaşaýsa baltyň ýatdy. Uluk giýjän şu howply ýerde geçirmeli bolarsyň. Ýatmaga eýlede dursun. Dik oturubam irkilip boljak many ýok. Adamlarym ýady. Irkilmän oturaýmagam maksat der. Atamurtyň ýüregi bata gysýady. Edil gapan baryny aňan tilki ýaly wehim bilen ýoňy seredýärdi. Ýady gaçakçylar gündüzlerine sular ýaly bir kemerin öwrümini öýdür üçin amatly ýerde dyn salýanlar. Köp ýöredik. Olaň dyn salaýjak ýerin uzakda bolmasa gerek. Bizim toparlanyşyp ýygylarlap barşymyz olar görüp oturunlar. Birden ýoň ýanymyzdan gaçakçylar atyp başlar. Olaň okuny duýsar bolan adam düýpsi gaýadan aşaklygyny uçup "Sen puturak bolar" diýip ata laýgalat ýady. Hem garşy bir hili uğur ýudun ýady. Ata, siz zastava barıp bizim nerdedigimizi habar berin. Ben bir furgon bilen bizim ýerymizden aly galyp gelin diýip Suhuf buyruk berdi. O buyrukga Atamurtyň ýüzi açyldy. Hal ýokardy. Ýoň ýanlaryna dağın kemeriniň öwrünmadi. Ata ol öwrümden gaty çekinýärdi. Atanyň göwnüne şu öwrümiň aňyrsyny gaçaklar buzaga kergönüň gelerini garaşyp ýatan ýaly. O ýere öňürçi baran adam gaçakçylaryň nişanaty bolajak ýaly. Şonuň üçin Suhuwyň ýa-da gaýtmalyň buyrugyny ata al berilmedi. Ýoldaşlarynyň ýüzüne iň soňky ýetdiňde ýaly olaň ýüzüne gaýgy bilen seretdi. Soň ol ýerine görülip kemer bilen aşak düşüp uruldy. Suhuw dagam öň katarlaryny bozman gaçakçylaryň ýygy bilen ýokarlygyna kemer sirip uruldy. Ata salt-saltdan aşak düşüp gelýärkä, ýygyna gaňrylyp bir seretse, bally ýanky ýüňdäki gorkunçly ýere ýetip barýardy. Öwrüme ýetip, çara öwrülünde daşlaň arasyny uzalyp duran tüpeň ýerine onuň gözi düşdi. Arman giç boldy. Ýygyny terpikmäge ýetişmedi, tüpeň atyldy. Ballynyň ýykylanny görüp, oňa tarap toplanan Suhuw eglenni. İkinji ok onuň ýaşyl papagyny gaýadan aşak gaýdyryp goýberdi. Suhuw göwsü bilen tüýşen oklap zordan ýyda çekildi. İki tarapdan güýçli atyşyk başlandy. Atamurt ýöz uğruna buyrugy ýerine ýetirmäge algyny denýär etdi. Atışýan taraplaryň ikiden biri-birini görmän atışýady. Ballynyň ýanyna bärkiler golelejek bolada aňarkylar ören goledan atdy. Emma aňarkylarym şaganyň ýanyna gelmäge miltet bilmeýär. Bally bolsa ýedili şol ýykylyşy ýaly
gymyllaman ýatyr. Şonuň üçin onuň ölüdigi ýa diýirdigi belli däl. Tä iňrik garalýansa, iki tarapyňam ballydan gözüni aýyrman ýatmakdan özüge şeýret ýokdy. Ata mehri. Bu wagt Murat geldi, şol oturuşuna öýül gaýygam bilen mütera bolup, näçe wagt geçenni. Bir ýam salkyn düşüp goýunduryň öýrägidenini baýryň güdünni ýaýraşyp ýörennem agmany tüýürdi. Ýa iňrik garalyp başlandy. Ýüklü düýesini täpçe edip garaja ýetip geldi. Murat geldi onu görüp, "Edir uykudan oýunun ýarylyp ýerinden galdy." "Garaja sagaman geldingmi? O bolar kilen saglypmy?" diýip ysgynty sorady. "Öýüňe bardym, soraşdyrdym. Hemme saglyk. Agtyklan göresler gelipdir. Atam Hasan getirjek. Ballyny Hasan getirjek diýip menden soraýarlar. Ýogsa da hany bally nirede? Bally görün oklu diýip garaja sorady. Murat geldi henidem özüni alyp bilmän, aň tank bolup durdy. "Mergen, tüpeň sesini eşitdiňmi?" "Nirde atyldy?" diýip Murat geldi garaja tarap ýöneldi. "Bilmedim, serhetçiler galtymynda duşdymy ýa gaçaksıra duşdymy, köp wagt laf atışdylar. Nirde Hasan?" "Be şonu eşitmesiňi? Ýa-ni ýolda gelýärkäm eşitdim. Ol ataşyk bu taýdan eşitilmeli ahyry. Näme irkiläýdiňmi? Garaja nirde atışyk boldy diýen." diýip Murat geldi garajaň ýanyna barıp sozap diýmäldi. "Nirede?" "Gugry şaýyň ýanynaky berk gaýan güdünni atışdyrar diýen." Garaja özüň goýunlary gözgülük gollayıp mergen kırılsana yapışdy. Onu ýanşa bir ýeriniň ılgap gelýäni bildirdi. Murat geldi, "Bagtyma ýatdy. Taýmaz oturup birinkilen barsyny gördi. Men lastaba habar edýän diýip gaýtdym. Mergen aga bagyt ýatdy, bagyt." Aňyrdan tereşdilýän adam ýakyna gelen soň onuň atamurtdugyny tanadylar. "Mergen aga bagtyma ýatdy. Taýmaz otur, barsyny gördi." Murat geldi atanyň soň sözlerini eşitmedi. Eýem hyrlyny eline alyp gugry şaýa tarap ýeňdi. Gaýalan arasy bilen haşlap barýan mergeniň "Eri balam, körpe perdendim" diýen gyryk kereşdirýärdi. Bir elini aýakla agyrkyrly, bir elini buýrasy boduluşan gabat elpegi, diline körpe salgatynyň ady. Mergen şo bir gidişini ütgütmän täpçap barýa. Ýüne gözüne akan derlerini käwa telpe gületýär. Yapadyrmyşan halis ısgyny açýar. Biri dyýdyr agyrýar. Käýerde azasyk durup diýinzalýar. Ýene öňe gidýär. Ahir guru şaýyň bir gaýasyna etip kemerini dyrmaşyp başlady. Bir yerleri ören belidem murdu. Ýokoryk gitdiýse ýolda aralýady. Bir gapdaly berin dagdan ýylmanak dik diýwar bolup bir gapdaly düýbüne göz ýetmez usuly görüldi. Aýyn tek dogurdan ýer garanky madal düşdi. Mergen gitjek ýolny elleri bilen termäp barha darýan kemer bilen bulutlaryň ýatýan ýerinden geçip ýokoryk gytaklap barýady. Alňasap azasyk ýalňyşlyk edýän kelimenler düýüp sök gaýaga aýtsak. Tä düýbüne ýetýänçäň her teken gulagyny ýaly boldy. Derin-derinin mergeniň ýekdi aýynyň ýeňsi tarapy syk bermeli boldy. Ýa-da aýaklar sanrya, demi içine dolup barýar. Salt-saltdan haşlap alýan deminiň arasyndan mergeniň "Oglum, ballym" diýen tereşdirýär. "Diýir baýmasyň." Mergeniň edil öň ýanyndan "Ktoy diýär, stoy, stirliýat budu" diýip sykan höküm berici sözler eşitildi. Bir şartly skantet onuň gulagyny ene hüwdüsini ýakymlaşdyrdy. "Hudaýa şükür, suhuf diýeri, balamym diýeridir" diýip ýakymly umyt mergeniň kellesine geldi. "Suhuf, oglum, men Murat geldi" diýip ýa-da gyrak ses bilen oýgerdi. "Suhuf mergen aga. Mergen aga" diýip bir zatlar aýdan eşitdi. Onuň soňky diýen sözlerini mergen oňry düşünmedi. İlk aýdan sözleri ýaly hökümli bolman ýakymlydygyny aňyp ýene ol ýoňa süýşdi. Dağın aňyrsyna görünmedi. Ýanrak dogun aýyň şöklesi dağlaryň depedini bir ad ýaltyrtdy. Mergenim ýoluny teljerip başlady. Bally diýir bolsa, men kesimekden badyna tanardy. Kaka diýip seslenerdi. Mergenim kellesine ören mozuq pikirler geldi. Ol özüniň aglaýanyna maňmady, ýeňreýändim. Onuň agy ses çykmasa-da gözlerinden akýan ýaşlary baryp sakkanyny diýerýärdi. "Wah, men özüm ýerlerden bolsam bolmaýarmy? Eýdim tutşok ýeşip alam. Sen ýerine özüm bilen bolsam bolmaýarmy?" Mergeniň eli suhuwyň eli bilen tapşanmadyna ol oturdy. Hyrlynam telpege moýdy. "Hani nirde? O diýirmi? Körpez oglum. Ýaşasyk solugum diýirmi? Solu gaýalaň arasynda gadyrly gudym." Mergen sanrap ses ağlamağa başladı. Suhuf
Yaşulun sözlerini anıp özünü günahkar saydı. Gan köp gitti. Yaratı huplu değil. Mergen tüyünüp yatan sağan yanına bulurdu. Sağan elini tuttu. Oğlunun iyinsizlik koşar yüren kızgınını. Balla sıkıntı ses veren, "Kaka can, geldin mi?" dedi. "Kaka su vereysene." Suhuf desene filya gazının kapazığını tuğla başladı. Ballin ağzına tuttu. Emma köp men derru yana ayırdı. Ballı ağzını öğürlerinin tüm ımılgının yalıp yattı. Gündüzlerini dağılmaya sıksam oldu. Giyicilerin halkın buluyor. Bulur yarı beyik kayanın üstünne köynükse oturaymak ansattı. Mergen mazarı deyinzaldı. Derler soğuştu. Köynüğüm yektayım derin derdinin öl suğurundan oluşat başladı. Şeyle de burada mergen yektayını çıkarıp onun guruzu yerlerinin ballinin üstüne basırdı. Oturunun içinde ballıdan başka birim erkelip bilmeyedi. Beyik dağın sür başındaki darazık kemerin üstünne erklaymak ansat derli. Ukin arasına birden golduğunu aytan, düyüp sül kaya usup kaydaymak iki uçlulerli. Yaralı yatan ballı, öz kızgınına sıdap bilmeyen iki vaka uğrunup kayadan uçayma mümkününü. Son suyunun suhur filin mergen onu hüşküler taklaş otuyordu. İnni danamatip başladı. Soğutturuşu oturun adamdan gülüm yetim elim görünüyedi. Ivanov yaş sağanın yaralanmağına gati kıynanın olmağı simeli. Ağlayan yal yüzün hallap balla kolu yotuyordu. Mergen onu gaygı bile seredenme. Yank oğudun dayı yığıt gözünü yaşaylap bozuldu. İnni kaçacak yollar koğurunye. Kemerin yüzü madal yaltırlı. Suhuf yerinden turup, "Yollaşlar, kıyımınların" dedi. "Ivanov," diyenini yankı dayı öter geçti. "Men," deyip deru yerinin aldı. "Yollaşlar şuna." Mergen ağı kengel ballini götürüp, usulluk bile dağdan nişun. "Yolla sağanın zıtma. Siz düşen şeňe furgonum gelip yetişer. Ballin aşağına yumşak düşe gelip furgonunu yatırın da gön kedelhana atırın." Suhuf soň Murat Yelläýüzünü. Mergen ağı. "Siz Ivanov kengel ballin kedelhana ekidin. Bir gurluk kaçakçylaryň ýerine ýerlemäge gidýärsiňiz." Mergen ballini edil ýaşa götürün ýaledip götürüp Ivanowyň ýerine düşüp, darazyk kemerin güdü bilen ýuwaşdan dağdan inip başlady. Suhuf bolsa öz adamlaryny alyp ýanky kemerin güdündäki iýinçe ýoda bilen kaçakçylar ýerlemäge ýokoryp, olaň her kiyatan ýöwrüne tarap gitdi. Ol ýöwrümden geçäýmek aňsady işler eken. Dar diwaryň çünküne gyzyryp zordan geçmeli boldy. Bally yaralanyp şol çünkde edil kerseniň işiýaly bir oýa ýykylypdy. Gaçakçylar öwrümiň aňasyndan gelip yaraly ýatan ballynyň aýagynyň hüýräp, gaýdan aşak agdyryp goýbermesinlerden ýatyas bilen şol çünküň bäri gapdaryna Suhuf eli yaraly gödüçülik etdi. Emma tä garangy düşýänse, Suhufym ballyny şol kerseniň içinden alyp bilmedi. Häzir ol kerseniň üstünden ýatlaş geçenlerini, onuň düýbünde bir gara syýryp ýatan gan görülýär. Öwrümden geçip dar kemerin üstü bilen 20 metr sen ýören toňlar kemerin üstü giňeldi. O ýerde edil barrikada gurulýan ýary bir-birine degişik 5-6 san daş pazylyndan ýolunmadyk haýwan kädi ýaryp ýatyr. Bu daşlara galat dolup ýatan ýerlerinden gaçakçylar ballyny atar ekenler. Ýöne gaçakçylar hogluň bolmagy semeli. Tebe bally öwrümden madaly öwürleýänçe garaşyp, soňň ýeri bilen gelýän Suhuf ataýan urdular. Onda gaçakçylar çağan diýerim alyp biljekken. Bu atlar pikirini aýlap, Suhuf ahmyr bilen kırsyny işledi. Düşmanyň eline çağan tas diýer beren ekenin diýip geplerini duýman galdy. Ýöre eýlen polisiýa bilen deňişdirende gaçakçylaryň polisiýasynyň haf amatlylygyny gördü. Ýurdy bele sapar diýenler diýip Suhuf salaja ömürdedi. Dağ diwarynyň bir ýerine edil adam ýerlen ýatyran ýary bir gowuk bar. Eli tapan saly Suhuf baryp gowogy syn etdi. Gowogyň agyry dardy. Suhuf egilip usul bilen gowogyň içine berdi. Gowogyň aňyrsy giň. Dik durup hem ýöremek bolýar. Gowogyň içinde demir ýalylar, ýaramak dymylçyk ýyf bar. Gaçakçylar gaçak marlan bir näme ulan bolmagy semeli. Inner ýerlerinden aňsat ýetdirmez. On bir urumunu arsamy kerkawmy uğru odunken. Mazal gözüň görünýänse gowogyň işi garanky. Onuň bir çünkünde ot ýakyp saýanypdyrlar. Sönüp giden külüň üstünde tüňşäň ýyly bar. Soldatlarym
kalgosırım goğun içine tıyinettiler. Bäri gelýän adamlaryň ayak sesleri birden eşidilip başlady. Adamlar geňirleşip bir-birleriniň ýüzlerine bakışdylar. Onyança Suhuf usul bilen goğun agynyndan teretdi. Görse, ýanky öwrümden emaý bilen bally geçdi. Onuň ýüzünden bergendir Ivanovum geçdi. Soň bir bärik gelýär. Ballyň özi assaja edip ýürep gelýär. Suhuf mugu gelip tügelime diýip gaýgyrdy da goğukdan çykdy. Mergen ağa näme şak düşmediňiz? Yaraly ulany ikeliň üstüne götürüp kemeriň dar ýeriniň aşağı ginip geçmek aňsat däl. Ýokurek ýene bir azajyk ýürep bilsek, dagyň depede bir ýerden uýak golmaly äler diýip Murat ýerli jogap berdi. Ýöne kemeriň guturun ýerine kertden ýokurek çykmak kynrakdyr. Ondan biri-birimize kömek berip emaý bile çykartsa. Kemeriň guturun ýerine barmak üçin köp ýürümeli bolmady. Murat ýerli dagy biri deken. Edil onuň aýdysy ýaly kemeriň guturun ýeri adam moýunundan beýigrek kirdeken. Düýpsüz gaýan ýokur başyny bir kerte dyrmaşyp dagyň depedine ýaraly çağan aşağı aýmak aňsat däldi. Kertiň ýüzüne baskançyklary basyp, mergeniň tekke bermek bilen Suhuftyr Ivanov ýokary çykdy. Oňat daýaw adamlar aşakdan Murat ýerli ballyny göterip ulatdy. Ýokardan Suhuf usul bilen ony aldy. Şeýlelik bilen bular sagaman dagyň üstüne çykdylar. Oturup bir salam diýin zaldylar. Indi bular aýrylyşmaly. Murat ýerli öz uğruna, Suhufam öz uğruna gitmeli. Murat ýerli Suhufam ýüzüne siňerli. Oňa bir zat aýdasy geldi. Suhufam ýüzüne bir hili müýünlük alamaty aňlap, mergen öz aýtjak aýtman haklarını. Mergen, siz maňa bir zat aýtmaksymy diýip Suhuf sorady. Özüne aýtmaksydym, emma bu wagt aýtmaýyn diýip Murat ýerli haýyrrak jogap berdi. Ýok mergen aýdym. Belki siziň aýdym haklarynız men üçin peýdaly bolar. Men aýtsam, diýip mergen ikirjiňlerini. Bizim türkmenlemizde ulyň diýenini etmedik ular diýen bir nakıl bar. Rafa diýýäň mergen. Men siziň diýeniňizi bilen razylaşyp ballaryny galdyrmaly, men öz ýalňyşmagyny düşündim. Dogry, ballyjan gowy bolupdyr. Emma olen tek ýaş. Bu daglan aýlaw kändir. Düşmanlaryň pirimi. Siz men diýen metmän dagyň aýlawyny gaçakçylaryň pirimine duşar bolupsyňyz. Men sizi ýanky kemer bilen iýerip ödümem Ivanov Füleş häzir koturun ýerimizde oturan bolsam, öýde doklaryna gaçakçylaryň öýdüni sürerdik. Mergen demep Suhufyň ýüzüne etdi. Onuň ýüzüniň gaty gynanyşlygyny aňdy. Soň ýene söze başlady. Diýan ýok, gynanma. Ballyňam ýemgegi bardyr. Yarasa agar däýäli belki tegi gutulaýady. Bir de menni kimle bek bolar diýip Murat ýerli Suhufy göwnüp berdi. Oňarmanlar. Wah gaçakçylar ýöremellerine zydar edip baryny diýip tutaýmar eken diýip Suhuf ýökündi. Bir salam gaýgyly pikire batyp oturdy. Dogry aýdýasyň mergen. Serhetçi bolmak üçin dagyň aýryglaryny düşmanyň piriminden put öwrenmegimiz gerek. Bu wagtlar gaýanyň aşağı etegine gelip duran furgon hem furgonyň ýanyna 5 tane atly Suhuf dagyň ýanyny serjengdi. Gezilip garnyzy ýalyp görünýärdi. Suhuf bilen mergen hoşlaşdy. Murat gelden Ivanov gelek-gelegine ballyny götürüp furgona tarap usul bilen dagdan ýenip başlady. Furgonym dagyň ýapgy döre dyrmaşyp Murat gel daga tarap uğradı. Atlılar orta furgonunu ayarlayıp Suhuf dagyň ýöňüne gyýalap uğradylar. Mergeni öýdülekdäýdi. Gaçakçylar aňsadak tapaýjagyny Suhuf bilýärdi. Emma oňa ýaraly uğrun Ivanow tapşyrdy. Bilek gaçakçy ýerleş diýmek Suhuf üçin aňsat derli. Alaýtdy, ballynyň yaralanmagyny Suhuf özüni günäkär saýýardy. Şoň üçin ol mergeni zat diýmedi. Suhuf öz ýoldaşlaryny alyp düýünkü mergen bilen balla duşmakalar. Nähir ýerlap gelen murzary ýene şonuň ýer edip gaçakçylaryň ýygyny ýerlap başladylar. Taýmadyň hilegärligi. Arasmanyna howalyn turun gara dağın depegine gün ýaň düş uğrady. Garşydan gelen atlylar bilen Suhuf dagyň arasy inne has goleleşdi. Iň öňdäki gyýratlynyň uçastygyň komendanty Pyotr Andreýewich Metelindigini Suhuf testini tanady da dağın yapgydyndan sal-saltdan ýenip öýe toporundan has ýoňa saýlandy. We saýerini çekkezine getirip şet berip zastawan aýak üstüne galdyryndygyny,
postları berkidin we gasaksılar idarlaýyşyny gıýtgazyk kem aýdyň daklad etdi. Meselin bir diýinzalma buyurdy. Ertelgi dinler. Soň ýene uňuranlaryna Suhuf ýygynyň eltilen ýaşyl papagy giýip öz atyna atlandy. Atlylar piýadalaryň aýagyna ýerip bir meýdan ýuwuşdurdylar. Meselin muratgelliğini goýunyň ýanyna galyryp, ballyny ýeşe edip alany süýün. Suhuwa ýegende de gasaksır hakyndaky ballyň aýdan delillerini puta dinledi. Oğlunun sakuruşa öğren göğünaza edip metelin pikir etdi. İki gayanyň arasyndan bary ýakalar. Günmaz al guşluk galpdy. Günün soğuğu arkaň ýakyp barýady. Piýadalar ellerin ýetişdiginden derlerini tüpürýärdiler. Diýin zanlyş wagty meteliniň suhuf oturup eýillara syn etdi. Goýun türüsiniň geçen ýerine eýiler metemälim görünýärdi. Görýäňizmi? Ene şu iýi beýlekiýe baranyna edil ballyň aýdyşýaly biraz ulrak. Aýagyň daraklyk tarapyn isginrek batylýar. Öýde bolsa beýlekire görä daýagrak bolmagy şemeli. Aýagy ýeri has gatrak goýýar diýip suhuf görünmerdi. Metelin eýilleri puda ýeredi. Oğlun akylly bolmagy şemellidi. Şeýle taýmy katur. Onun her zada garaşmak bolar. Ballynyň pikirse gasaksılar bir ýerlerden giýje geçen bolmagy şemeli. Awolo biri gaýaň dar kemerini dugu düşürüp öýler gasypdyrlar. Gaty belet dulaýmasaň giýje o kemerin güýdü bilen ýöremek mümkinler. Şeýle sen bile gasaksılar şo goýuň ýanyndan aýşam sagat tekillerde uğran bolsalar. Şu ýere näçe sagatdan gelip bilerler. Men pikirimçe olar öýren gaty ýöräpdirler. Ýygynyň kowuluny ýanyny bilýärler. Zan tüýji gowukda turup neşeden keýiplerini bazar kökläpdirler. Ol kakın güýji bilen olar bir ýerlerden edili ýel ýaly geçendirler. Takmiran 2 sagada ýagny giýje sagat 10'lary şu ýere gelendirler. Şeýle ýeri örmäke ýagny daňatmaka olar owa barmalydyrlar. Terget bozularyň uğurlaryny ýere haýfa barmagyny etlenýärkä. Men pikirimçe ýoldaş komendant o bolardy namaz okuyanlarken olar daň saat berini turup namaz okumaly bolýar. Şoň üçin henüz namazy öýrmäke. Sagat daňdan 5'te aňrysy 6 ýaryna berde garakçylar öýlerini owa atmaly bolýar. Şu ýerden arkasy ýüklü piýadalar näçe gaty ýöretelerim daň atýança hiç bir owa ýetip bilmeýär. Şeýle siziň aýdyşyňyz ýaly. Bularyň başdyny taýmy oturup bolsa, ol täze gala ýetmeli bolar. Ha onu kim bilýär? Taýmy başga owalarda gidip biler. Ol bir ýonuny belli adamlaryň biri. Her owada onuň tanysy onlap ýüzläp bardyr. Ýüküni haýfa owada goýunyna bolmaýar. Ha gona masyra eli künnükli owa ýaýrandan soň gaçakçylar sürlenişip adamy görünmän hiç bir owada baryp bilmezler. Metelin papagyny çykaryp Elýagry bilen giň maňlaýyny kellesiniň sakaryny tüpürdi. Turuň. Ýoluňy dowam ediň diýip öýe daýag atynyň ýanyna baranda, onuň togulak kellesi atyň eýeriniň deňinden dordan ötdi. Boýu gyýskada bolsa atyň eýerini ören salatyny gondy. Murtluk daýag tergetçe garap, "Starşina, eýesler öýüň alyp geliberdi." Soň suhuwa garap, "Men ýerim bilen" diýip atyny gatsyra urady. Suhuwam öz aty toruny ýanyna atlaryny gorgunna sürüp, komendantyň ýygy bilen gitdi. Meteliniň küýü ýygylamak däldi. Ol niredetin täze gala owasy diýip 3-4 sagatlap setini çykarman ýol ýüredi. Metelin nagy ýürenler üsatly bolup Molokanlaryň furgon ýolu bilen beýik dagdan aşak iňip başlady. Täze gala owasy edil aýagyna syndy. Onun aňardy. Owatly ýoldurlygy. Soň günne gördi, raýon merkezi salyg matyp görünýärdi. Aňarda Gurbanbaýyň hüjreleri, tilki, ganzyk, gawşal owalary. Has aňardaky gum bolsa, salahy gardýady. Ýoldaş komendant, gaçakçylar birden giýje geçipdirler diýip suhuf sen etdi. Günnülükde bir ýoldan gaçakçylar asasan iňip bilmezler. Sebäbi dagdan iňip gelýän topar adam bütün töwerekden görünür. Şeýle dogry diýip metelin atyň başyny çekdi de töweregini dürüp tutdy. Soň dürübüni täze gala owasyny tarap tutdy. Bir tarym seyretdi. Gün ýaşmaka täze gala barmaly diýip ýene atyny gorgulukladyp
metelindagi ikinni nara aqyağın sakadynyň deňine geçdiler. Täzegala owasyna ýygynyp gidýärdi. Köneräk saýyň öňünde ýarym tegelip oturun uly märekanyň garşysynda üstü gyzyl mataly stol goýulypdyr. Stoluň ýeňlerinde oturumlaryň biri turup ýygyna gaçdy. Onuň şep tarapyndaky Ural Mehmetni ýazdy. Uzi tiskarlan galam bilen depter kagazyna bir zatlar belli edýärdi. Bir adam agtaryan ýaryp töwrüňdäki mereke gözaýlýardy. Adamlaryň bar ýerde oturýardylar. Köprünjidi doňly, telpekli, ýaş ýeriňleri köýnekçe takyasady. Kim aýb boldusyny gurup kim çombolyp oturýardy. Çeträkde tirhegini gyşaryp ýatanlar emmady. Stoluň başynda oturunlaryň ýene biri Samat Ýöwedipdi. Ol pes boýlrak gara ýagaz murtlyk adamdy. Ol bu owa gelmedinden ozal türkmen atly polkuny gulluk edipdi. Ýa-da Medel harby gullukda ýaly. Aýagy ýadykly biri kemerli edýärdi. Kiçiräk telpegini çekkesine giyýärdi. Ýöre salatyn galjaň adamdy. Oturunlaryň biri sarazy sözläýdi, goý dediňi diýip ol tapşyrýardy. Galgoslar hojamlaryň sözlerini ünsürt dinleýärdiler. Ören dogry diýýärdiň diýip galgoslara gyýgyryşyp oň sözüni kesýärdiler. Samet boldy. Galmagar etmeň diýip gyýgyrýardy. Ýazyň başyndaky düzülen zivenolar bozulýar. Galgoslar o zivenodun beýleki ziveno geçip ýör. Ziveno ýolbaşçylary öz adamlaryny tananyp. Dogry diýýärdiň diýip galgoslar ýerlerden gyýgyrşdylar. Sametler ýerinden turup stoly murklady. "Goýun galmagalyňy, goýun" diýip gyýgyrdy. Galgoslaryň ýartyny goly işe çykanok. İşe çykanlarym 5-6 sagatdan köp işlemeýär. 5-10 günnäp işe çykman ýörenlerim bar. Anha basym bagtyýyna başlamaly. Soňa senni iş düzgünni puta ýoly almaly. Daklatdan soň Hojamrat özüniň taýýar kararyny okudy. 1-nji, Zvenodan zveno, brigadadan brigada kalgoslaryň geçip bermegini gadagyn etmeli. 2-nji, brigadalary we zvenolary ýer berkitmeli we olaryň geçip görmegini gadagyn etmeli. 3-nji, o işleýän brigadierler we zvenowtlary şäherler üçin işinden aýrymak etmeli. 4-nji, ýygym günleri belli wagtda hemmeler işe çykmaly. Hareketme wagtyny hemmeler üçin deň gurmaly. İşe guturmagyň hem belli tagady bolmaly. 5-nji, her günüň öz iş normasy bolmaly. Her kalgosydan şo normany talap etmeli. 6-njy, işe çykmaýanlara berk şäri görmeli. Ştraf almaly, käýemeli, juda bolmasa umumy ýygnakda goýup kalgozdan çykarmaly. 7-nji, kalgozdan ot işleýänleri gyzyl tagtyda, martar işleýänleri gara tagtyda görkezip durmaly. O işleýänleri ähli raýony tanatmak üçin wagtal kalgoz tetik adiýetinde de ýazyp durmaly. Eşidýärmi? Bäşim Polodov diýip Hojamrat at ýüzlere adam etdi. Hawa eşidýän diýip raýon gazetiniň direktory, redaktory de ýerinden turdy. Hökman ýazyp durar. Bäşim ýaň ýerine oturanyny at toýnunyň dükürdi eşdildi. Hojamrat karary almaly ähli belliklerini okap oturdy. Ýaňy karara bolganlaryny Metelin Suhufta gelip attan düşmän çetde durdular. Onyan sady ýoň atarda oturan daýaw piýady ýaňkeren tergetçiler ýödüniň doğumlu dün görkezek ýalty sırap ýerden turdy. Ýollaşdylar. Hojamradyň aýdanlary gaty dogry. Barsyny karar almak gerek. Şu işleri dogry berja etsek, kalgozymyz düzeler diýip gyýgyrdy. Kalgozçylar taýyma dogry aýdýar diýip gyýgyrşdylar. Ýene taýyma Hojamrady ýüzlenip, "Ýollaş, Hojamrad, komandirler geldi. Biz barıp olaryň atlaryny tollypdy, ýanyna oturan kalgozçyny alyp atlara tarapy gurdy. Gedil bilgeçdiğini diýen ýal taýmaz barıp Suhuwyň atynyň başyny tutdy. "Ýollaş komandir, atdan düşüň. Ýygnagymyza baryň" diýdi. Suhuw atyň üstüne oturan ýerinden egilip seretdi. Görse taýmaz otur. Kalgoz ýygnagyna taýmaza duşuryn diýip pikir etmedik Suhuw. "Taýmaz, siz bir haçan geldiňiz" diýip haýran galdy. "Ýollaş komandir, siz näme haýran galýasyňyz? Men bu kalgozyň şireni şu ýerde işleýän ýörüň ýygnagy baralaryň düşüň atdan. Beýsiň aýagyny dädikli. Ýollaş komandir, siň edýän gürrüňiz bir ýylly. Men muda meýadykly edýän. Sarık giýen dokmy? Käwatlar sargym giýen. Siz giýde saryklydyňyz ahyryn. Daýma Suhuwyň dilini düşünmedik golly. Men giýje düşekçäň üstünde hileýim arkadyny guzoklap, saryksa, aýak galaňyzy uklap ýatyrdım" diýdi. "Sen şuny ýem işe çykdyňmy?" "Hawa, onda da hemmeden urty çykyp, hemmedenim gowy işledim. Men ýar gowy işleýän adamlar inneden meýlek gyzyl taýta ýazak" diýip ýoldaş Hojamrat ýaňy ýygnakda aýtdy. "Sen näme wagt işe çykdyňyz?"
Men günne gaýanyna çykdym. 2 günnür 3 gejelep siz dağda gelip ýene bugün nähili işläp bildiňiz? Meninle bir ýyly ulay dağa da çykyp göremi? 2 gün işden galanym hak. Onuň aýalym sırka bolan üçin jibene bodundan ruhy dalyp galdym. Şo 2 günem aýalymyň baş ucun taklap, ýödegimde geçirdim. Şaýat gerek bolsa, näse diýsen taparyn. Suwuk bilen taýmadyň gurruny şu ýere ýetenne, kalgozyň ýygyna oturdy. Kalgosor dargap öýrüne gitdi. Suwuk bilen metelin atdan düşdi. O Murat kalgoz başlygy Molla Muhammed Niyaz, Baba Garabek, Partişeyka Zany Mehmet we Samet Ýuzagy taýmadyň daňdanyň mer kalgozy işlenen görünüklerini aýtdy. Metelin näme näse tory getsedi. Taýma her gaýdan datlaryň başga üýtgüşikde aýtmady. Ahir metelin özünden şeýle. Adamlaryň meňde şulşýar aýagylaryň meňde şulmagy mümkin. Bir kereke duzun taýma derler diýip netije çykardy. 3 günläp ýylartardylar. Tapylynda atylmady. Gaçaksyr hökman ere düşürler diýip kerkede has berkitdiler. O wagtlar täze galaryň golynyny bir bölek gaçakçy tutuldy. Şonuň bilen birlikde tirgowdy ýatyrly. Bir näçe günlerden Suwuk metelin näwi ballyn tormak edilgana geldiler. Ballynyň eýýäm guturunlygyny, yaratynyň bitenligini, ertede bir günni öýlerini goýup berilejekdigini baş wraz bulary gurrun berdi. Metelin dag bally bilen oturup gurrun edişdiler. O komendant bu oglunyň ören akyllydygyny görüp haýran galdy. Ballym bularyň dağdan täze gala ýenýän uly ýola gelip ýylar ýetenliklerini, taýmadyň serkedi bodunlygyny boýnuny goýup bilmänliklerini, onu saptyryndyklaryna haýran galdy. Diýe ogrusy. Gelirhanadan çykyp bally ýurda bolana gelen madyna mektep gatnak başlady. Mektepde diňe bir öýle bilen bil okuyan deň dostlar adel. Muğulumlaram ballyny gowy görýärdi. Owada da ballyny tanamayan ýok. Ulu adamlaram ýesi diýip ballyny tiýelýärdiler. Mektep okuwçylaryny Tomas Ulug'da goýberlerini bally dağa giderin. 3 aýlap kakam bile bolaryn. Oňa goýun bakşaryn kömek ederin diýip begerip agasy uragyň öýüne goloy geldi. Öýden hümürdeşdirdi. Oglum düşün. Men onu oňup biljek däl, göresim gelýär. Kaka o dogry göresim gelýändir. Şeýle de bolsa, onu eketme. Ötenli o dağda ne hili emgede hede var boldy. Büyül Tomas ol, goy daýlaryna bolsun. Dursun lügürünüşdün. Oğlum, o meni hiç şerde yerleme. Men ýanyma gaçyr gaýdy ber. Bally kakadan hilin tanap algyny öýgärdi. Hemişe bally kaka jarnyp oň boýuna gökerdi. Emma büyül beýletmedi, saklandy. Edir ulu adam ýal salam berip kapydan girdi. Ikelini godup kaka öyle görüşdi. Bally, oğlum gurgunmusyň? Şükür kaka gurgundur. Jan taglygyň nähili? Eliň ýara sagryny okmy? Jan taglygym oňat kaka. Elimin yarası bir eýem etip gitdi. Kaka, garajagam gurgunmy? Gurgun oglum diýip Murat gelli ballasyny etdi. Onuň gepiniň gurrunyň üýtgüşi ýaly iňsemi gulyn boýy has ösen ýaryp göründi. Kesem ýogunapdyr. Emma özüniň ýaş oglunyň betemeýän bildirdi durdy. Gize bally ýoşdym kakadyna. Tüpeň atmadyna oňa öwrendim. Bizim obamyzda nişanany menden gowurup bilýän oglun ýok. Kırlynyň atylşyna bir görkezseň meni öwrenirni idi. Ýok oglum, büyül Tomas seni dağa çekdel. Dağa diýen horlunýan. İngowsa daýyňlara git, madal diýinsiň al. Daýyňlara git diýsen, kaka gideýin. 2 gün 3 gün bolup gelerin. Emma 3 ay daýymlarda gelip bilmän ýüregim musar. Ertir ýerden Murat geldi dağa. Bally Aşgabat owasyna daýlaryny urdy. Murat geldi dağda körpe ulnuň. Ballyň gelene garaşdy. Emma bally 2 günnüm, 5 günnüm gelmedi. Oragyň aýdan synulaydy gerek. Bally dursun bile öwrenişindir. Öýde oňa tierledi. Ha bolýada. Murat geldi öz işiniň pikirlerini. Okuw başlanmadynyň edil 5 gün öňgäninde bally dağa kakasynyň ýanyna geldi. Emma ýonky bally däl üýtgüşük. Ýekerek geleni gowy görýär. Bir görseň burnuny salyp salasadan aýdymaýyn bilen bolýar. Birden o türka uludan demlalan duymany galýar. Murat geldi fiýinçady. Ha bolýar, mektebiň başynda kutursaň saglyk bolsa, seni uludan dem galmaz ýaly dersiп, için gepledip güldü. Ýene hemişe ýal okuw başlandy. Ýöňler diýen zalynýan günüň öň ýanyna bally dağa gelirdi. Kakasyny kömek ederdi. Akpay bir oýnardy. Emma indi gelenok,
Olunny sähel tıpynt bildi günü Aşgabat obasyna daýlaryň tarap ýeňsäni el ýaly däýdi. İl uğurusuz bolmaz. Dağ büýürüsü diýenler hak aýdylan söz. Bir gün güýdaýlary bally mektepden öýlerine gelse, agasy olaryň öýüne mihman maňdy. Bally onuň bilen salamlaşdy. Ýüri popuş-topuşrak ak sakkal daýaw adam balla putu diýen etdi. Onu oğlanrak gördüm näme oňa göwün ýetmeýän ýaly uludun demin aldy. Onu ýan şawrap, bally derrew naharyňy Gurban aga sen ýygyňdan gelipdir. Bir torumly diýip ýetipdir. Şonu gözleşmeliydi. Ballyň el ýuşuna taşagyň başyna geçip, "Geliň nahar ýeliň" diýip hödür edişine terede oturny ýaşuly. Bilen ýalňyz ýyp oturşymy, sen öýüň haýr etmedi ýerdi. Ýaşuly siz nerden bolarsyňyz diýip nahar ýyp oturun bally sorady. "Akkaladan." "Diýereňiz nerede ýetirdiňiz?" "Akkalan gün matarnaky ýanakly öýberdik. Her gün ýerden ýatakdan boşadyp goýberseň, öýler otlaşyp agşam öýe gele ýadylar." "Diýeňiz asan gitdi." "Düýner terki öýre goýberşimiz, öten agşam düýämiz ýatagyna gelmedi. Bütün töwerekde agtarmadyk ýerim galmady." Bally nahar ýyp bolup ýaşula öýdürni. "Gurban aga töwer galdyryp beriň." Ýaşulyň balla göwni tunulmagy şemeli. Töwer galdyryň badyna, "Ýöre oğlum bally jan gideli. Haýal etmäli. Özüň gaýrat edip tapşaýmasaň bilen işime kıyın idi. Umdan sağlık getirecekdik. Yetişmedik. Elimizden gider aydık. Sağlağlarının sağları alla näme huruş bolup durdu. Torumum inencedi. Haydi men olum düýe yetişäjekdi. Gurban agay gitmeň. Düýäňi tapar diýip bally göwnüp gerenine, ýaşlyň gözüne bally ula adam ýarylyp göründi. Mektebiň direktoryny ruhu dalyp Gurban aga bilen bally ýola düşdi. Gün ýaşmagy ad galanna Akkalaryň gün mataryna gyzyl güllü öskün ýanaklyga bardylar. Bally düýäniň dabynlarynyň ýyllaryny öýrensiňe gaýta-gaýta diýen etdi. Onuň her dabynyň ýylyny aýratynykdy. Aslynny üstüni arap harpy bilen ýazylan gadymy möhüri keçiklep okanyar okudy. Olar puto ýatdy. Dabynlaryň goýan ýyllaryny tegelegirek, süýünmegirek düşýän ýerlerini, onuň ýylynyň gumok ýerde goýun tagmasynyň sukonoklaryny, düwürtüklerini, sydyklaryny aýrularyny görüp, soň gözlerini ýumyp pikirini bir näçe gaýtarap çykdy. Tagmalary puto ýat sunulmagy şemedi. Indi düýäniň gadam urşuna tiýinip başlady. Birdenem Gurban aga, düýäňiň ardaýagy birazjyk täwürekmidi diýip sorady. Torumy da has täwürek. Biýa şoğluň dümtünip ýörüşine gaýgy bilen teredip ýörün ýaşulyň ýüzi açyldy. Ballyň ýüzüne ýylgyryp teretdi. "Berekella oğlum" diýip oň arkasyna takdy. "Diýe ýörep bar ýaka, ýören ýakyndan gaty tiýine dämeseň, onuň täwükdigini bilip bolmaýady. Ol ardaýaklaryň saraja täwügrek ätleýärdi. Dogry torumy has täwügrekdir. Belki biýagdaý olaň tohumyna badyrda. Düýämizem torum wagty has täwügrekdi. Ulan luçu döýüldü gitdi. Hene oğlum olaň täwügrekdi, nähil bildiň" diýip ol haýran galyp ballydan sorady. "Gurban aga, anha düýäňiň geçen ýerini herediň. Ýakyn töwerekdäki ýannaklarda oň iki ardaýagy sara galtaşyp geçişi. Dawanyň başyna herediň. Agram biraz daşkynrak düşýär. Ýör Gurban aga. Indi ýerin mäli gideli" diýip bally hemişe fiýarlyň kulla vurdy. "Be Gurban agam diýlerin türen taýmada oturmuk" diýip bally pikirlerini de sakka durdy. Töwereklerden ýene ýyl altardy. Hiç ýerde at toýnunyň ýyly ýok. Ýene özünden Hudaýa şükür taýmada diýler türen näl bolmagy şemellidi. Bally gumok ýerde galoş ýydyny gördi. Türkmen galoşynyň ýydy. Galoşa kiçidel. Ogryň aýagy ulu bolmagy şemeli. Aýagy guma puta batypdyr. Baňgaryň bir näme agrama marulmagy şemeli. Bally pytatlar görünen soň ogry ýa-da daýaw ýa-da tokguzy temiz adam bolsa gerekdi netije geldi. Tokguzy temiz adamyň aýaklary beýle ulu bolguza diýerler. Belki aýagyna türkmen zoraby bardyr. Diýerler gaýrak sürlüpdir. Jenewerler öz öýlerine ýataklaryna gitmäge meýleden bolmagy şemeli. Ol ogry madam diýerler sağ tarapyny ýöretdir. Ödem köprünç ýygyzam basyp sart ýöretdir. Käýerde düýäni ýa torumy o ba tarap goýbermejek bolup ulgapdyr. Alganda da her ýerden bir basyp gitmändir. Ödem köprünç aýaklarynyň daraklygyny ulgapdyr. Ogry daýaw ulýunam diýer. Pis soýul tokkuly der. Orta bolyrak galjaň adam bolmagy şemellip
bally öz öňkü şenini takyklady. Bu ulen ılgayan ýaly edip salt ýörüýüşi. Daraklygyny azyk daşgyrak bagyşy. Balla tanışýar bolup görünýär. Emma ol ýerde görünýän bally hakykatyny getirip bilmedi. Bally bilen ýaşuly akkala obasynyň gaýratyndan ötýän demir ýoluň gapdannaky uly gumak ýoly düşüp günnäwre tarap ýöwürlenni. Garanky düşüp başlady. Garankyda ýyrsal bolýarmy. Bally bir giýjany Gurban agalady geçirmeli boldy. Akkala obasy kisowa däl. Onuň ileri uzy bar goýoksa ötüren garşyp dagyň düýbündäki suw degirmenlerini sen barp gitdi. Ene ol degirmenlerde agymra dagy atly syrdan görme goýup ýysanmady. Onuň watanyň günorta terkedini goramakda tergetçiler eden kömeginiň aňaty berdi ýokdur. Terkedi bolýan bir topar batmasylara garşy göreşipdir. Ören köp gaçakçy isal tutmagy kömek berendir. Ene agymra daglara barsaň üstüňe ýylan dagy awanyp durundyr. Gurban aga bally ýeşilýän ady köp ýeşitdi. Ol ýeşiň özüni tanamaýady. Akkala obasyny ballynyň adyny bilmeýän ýokdur diýsem gelen bolmaz. Ballynyň ýerinden Gurban aganyň gideninden bu obada ýen bir topar adam eşitdi. Häli bally bilen Gurban aga ýannaklaryň arasynda gara başlaryna gaý bolup ýerlerini ýörenip ýörkerler. Bir topar kalgosy bular udakdan tyýynlatdy. Gurban aganyň öýü palçykdan tanınan ýekez otoguly kizip tamzagardy. Onuň ne eýwany wady, ne de koridory. Gurban agaň ýedi bilen bally salam berip öýe girenni. Maşgalaryň ählisi çüýşeri sıraň töwürüni ýüşüp oturdy. Gurban aganyň beýaşgyly şogly wady. Gurban aganyň ähli sagat durunmurdy, olar has kän bolmaly. Olaryň köpsi gyzamak goýok bugün ýaly saga kesilden gitdi. Ýa-da-ki galyn sagalaryň 4 tanyny gyýyp, olaryň ýerinden baslaş 3 tany ogul, iň soňky zoty ýene de gyýyp boldy. Sagalaryň iň kiçi gyýdynyň başgasy mektepde okuýar, hem Gurban aga bilen kalhowda işleýär. Ýa-da hasyl ýygynylypdyr. Sagalaryň hiç bir kalhowda işleýän ok. Ulu gyýdlary çüýşeli sıranyň başynda tegelenip oturup keşde diýerler. Kim ýaka gaýma edýär, kim begrese basma wasýady, kim tahýa keşdelýärdi. Bularyň ýeklenji kömegi az däl. Ýang ýakynyň mäli Gurban agalary şuýaýdyjym gelip başlady. Kakalaryň ýerine düşüp gelen ýaş ýetginjige ilk wady hemme serelişdi. Emma ulu gyýdlar haýat aklap terre tünmirap ýözi işlerde gumra boldy. Gurban aganyň aýaly ýegri oturan işini goýdy. Ýegri oturan ýegini goýdy. Ballynyň salamyny aldy, Gurban aga ýüzüne kakady düýreden uğur bildingmi? Häzir bilinip barýan dat ýokdur. Ýeşiň tapmadyňmy? Gülleşmäge rady bolmadymy? Ýeşina ýödüm bilen alyp geldim. Hani we bally ýeşi diýenleri süzägede ulanjykmy? Aýalynyň gurrun gulugyny ýakmadyk Gurban aga jogaba berjek bolmady. Anyň gepin göbertmede bir de saýber. Daşary aýaýdynlykdy. Ýyllar ak patrak ýaly asylyş oturdy. Bally ýeşiniň adyny işden adamlar ýoş-ýoşdan Gurban agary ýygynyp başlady. Birazdan soň Gurban agarda oturmagy ýer tapylmady. Saý işdiler, sörek ediler, ballasy ýetdiler. Gaýtmak üçin daşçykanyň biri "Howaň ýüzüne bulut alypdyr" diýip habar berdi. Bu habar eşitip adamlar tiýip daşçykdylar. Şöl görkezü, suw görkegu, şu ýyl bir ýyl köpüräk bolaý bilseýdir diýip bir ýaşyl bulutlatma eretdi. Bu wagt Gurban agadan başgalary ýagyşyň ýaganyň diregine diýdi. Her kim geljek kirin, geljek katylyň gamyny ýedi. Geçe jan gaýy gassaby ýagdy işleri ýaly Gurban aga häzirlikçi ýagyşyň ýagmazlygynyň, düýleriň hem ogryň ýygynyň ýitmedligini aradyny diýdi. Gize bally Gurban aga goly ýetdi. Ol garankyň sinne birden Gurban aga gara huzan hyzmatyny diýen pes buýrak adam ýerde kalip sorady. Mene bilmedim oğlum. Onum gara hoca bilen bile sürgün eden olaymasalar. Gara hoca olaysa düýlenmeli kim ogurlarını bilip bererdi. Han ol adamlar bam näme? Hemme sürgün edildi. He diýsem deme. Şo pes buýrak adam sürgün edilmendir. Şu göreklerde bir ýerde sümtünip görünmürse gerek. Birazdan soň bally uka gitdi. Gurban aga burada köp wagtlap uklap bilmedi. Gara hozan hyzmatkar hakda ballynyň näme üçin toğranlygyny düşünip bilmedi. Eklin çapdy. Diýer hakda pikirlenip ahyr uka gitdi. Güýçli ýagýan ýagyşyň şapardagy bulary oýardy. Ýagyş diňe daşaryk del, içeri gem ýagýardy.
Gurban ağanın ayağı damzanın damyan yerlerini bedire, sağanak tabak gal dürlü gap-gaçlar koyup çıktı. Yokurdan dökülýän damzanın darbına gaplaryň her gaýsy bir hiltit edýärdi. Uykuda ýatan ballynyň gulugyna bir zadyň sesi bir hil düşünkli eşdilýärdi. Yorgunyň üstüne ýygnanan su ballynyň buğdunyň ýüzünden suwulgan ýüren ýalyp geçdi. Bally gözüni ýalpaşdy. Görse sağalan bar turupdyr. Daşary ýagtylypdyr, ýagyşly parlapdyr. Bally daşykanna ýagyşyň ören dogry ýaganyny gördi. O ýerler köýerçe suw bolupdyr. Eýi zat bildir ýalylar. İlki wada dor çagyba gelipdir. Toňa baka kiparlapdyr. Häzir ursa sen ýeni sesini ýapdyr diýip bally Gurban aga etdi. Bisemde ellik Gurban aga gaýgy bilen elini ýumaga başlady. Ilki çagyba gelişini görýärmiň. Bir wada dünýäni suw tiledipdir. Häzirki ýagşy ýaly singin ýagyp duranyny hiç wagt munyň ýaly kölemele gelmez. Bally hem elini ýüzüni ýumaga durdy. Bally oglum iýi salp bolarmy? Bu çagyba ýyl goýan näler? Nähilim bolsa uğruna çykalyp bally Gurban aga jogap berdi. Saý sürüp Gurban aga bilen bally ýyl salmak etdi. Gaýra uly ýola çykyp düýünki ýyllaryň giden uğruna gün uğruna tarap uradylar. Ýyl salar ýalylar, palçyk suw, ýagyş diňdi. Oňat gün çykdy. Balçygyň derdinden ýol bilen ýürer ýalylar. Ýoluň gyraraklaryny ýürüýärdiler. Bular gazganly owasyna goýulanlaryna öňlerinden bir adam gelýänini gördüler. Ol adamam bally dagyny gördü. Ol ýoldan çykyp ilerligine kele zara tarap uğrady. Bally ol adamyň geyimlerini, boyuny, ýürüýüşini hynelyp barýardy. Ol adamyň ýoldan sowulan ýerine baranyna, onuň ayak ýerlerini bally putu seretdi. Gurban aga, şol adamy saklan diýdi. "Hay ýigit, birazjyk ayak çekin" diýip Gurban aga berdi. Ol adamyň ýanyna bir salamlaşdylar. Birdenim Gurban aga ol adamy tanap haýran galdy. Şo gara hojaň hyzmatyny edýän adam Ballynyň täze ýüň zorabyna aýagyna galosyny seretdi. "Agam, siziň adyňyz näme?" diýip sorady. "Bize Selim Şyh diýerler. Aňyrýamyz ýanyp duran otdur. Ata-babamyza Gurban bolayyn." "Öýüňiz nirede?" diýip Ballyna sorady. Selim Şyh balla galaply seretdi göli. Gözler harasynyň çykaýjak ýaly boldy. Gara gaçlar sıtyldy. Gara dodoklary bir hil hereket etdi. "Sen oglanyjygy oglum bir görüpdim. Köp uduran bir büdürer diýipdirler. Özüňe güýçli ýanaşýanyň ahmal bolmagyn. Bir gün kakan agly daýmasynlar." Soň Gurban aga gaharly özlerini. "Ýary ýaşuly, menlik işiňiz barmy?" diýip sorady. "İşimiz bar, ýitigimizi gözläp ýörüz. Siz nireden oglanyň sorugyna jogap beriň." "Ýeri gelende bu jagada olana gaty jogap beren ýaşuly. Men akkalaly, hey kemiňiz barlymy?" Gurban aga giňşirgenini. "Bideme akkalaly. Akkalaly Selim Şyh diýen adam bolmaz. Men siz ol başga ýerde gördüm mükem diýendimde." "Ýaşuly gepiňiz köpertmäň, meniň işiňiz barmy? Bolsa aýdyň. Siziň ters gürrüňiz maňa ýarap duranyk. Sizlige işimiz ýok" diýip Gurban aga sakyndy. "Bolmasa ören ýagyşy hoşta boluň" diýip Selim Şyh salt-saltdan edip öz ýoluna gitdi. Bir salym ýörep Selim Şyh ýygyna gaňrylyp seretdi. Goja bilen oglanyň gaýrak ýönelini görüp ol biraz arkaýlaşdy. Ýoş şöýrek barýan bally Gurban aga seretdi. "Selim Şyh tanadyňyzmy?" "Tanadym oglum. Gara hojularda görüpdim. Gizede badam hakda meni sorapdyň, menden sorapdyň. Näme? Diýerleri şowurlandy diýäňmi?" "Onu tanan bolsaňyz gatygy. Siziň ogryňyz şo Selim Şyhdan başga adam däl. Şu wagt Ilerkowa Sowetiniň başlygyny ardy edip Selim Şyh tutduraly." Gurban aga bilen bally Selim Şyhyň ýerininden gara ýörep Ilerkowa aralaşdy. Selim Şyhyň nadaralygy. Milisiýanyň sülçüsi Selim Şyhy görenden tanady. "Ha, Selim Şyh, ahyr ýere düşdiňmi? Otur" diýip stulga közdü. Selim Şyh özüne gökelen oturguşda bir hil tagaşyk oturdy. "Sizem oturuň" diýip milisiýanyň işgäri Gurban aga bilen ballyna oturtdy. Selim Şyh gahyr bilen öňümzap milisiýaner öýlendi. "Ene seret, şu jagada oglanyjyk maňa owurlyk ýapýa. Men aslym ýöwlet." "Kes sesiňi" diýip sülçü Selimiň hoguny bastdy. "Gara bolsa alzyraňyrga düşenni. Oň göýün talanam sen. Ýöne gara bolsa bagyşlar soň seni göýberäýdik. Özüňden sorulmasa ýerin çykmasyn." Sülçü Gurban aga öýlendi. "Ha, ýaşul aýdyp oturuň." Gurban aga düýesiniň itenini, gözleýişini bolşýar aýtdy.
Selimin ýygyny tanaýdyňmy? Ýok, men tanamok, men ýeşim tanady diýip Gurban aga ballyny görkezdi. Sülçi ballaý bilen, "Sen adyň näme?" "Men adym Bally." "Be, şo Bally ýeşiler henmi? Men bir daýy adam kady edem. Ýygyny tanan bolsaň, ogryny tapan bolsaň, ýa bile gidip diýerler gözläli. Bir gelýän çäkişde öýrükleri gedi berdi, Sülçi Gurban aga tapşyrdy. Selim şeýhi entek hiç ýere goýbermeliklerini buýurup, Bally bilen Sülçi Gazganla tarap gidýän awtobusa mindiler. Gurban agaň özünem alyp gelämer ekenim. Diýerler görsek, bir tanap bilirim käp diýip Sülçi Ballaý öldürni. Diýerler tanar, äpet guwa diýe bolmaly. Ýerle guwa diýerken, tagmas ýokmudy. Garybyň ýeki jemaly tagman ýerde, birew ýerde. Telimiň tersiýini ýygyrlap gidip oturdyk. Ahir düýän tapar, özüm gayan diýe bolmaly. Ýaşyl diýeňiň gayanyny aýtmanyny sen onu nerden bilýän? Awşam ýygyrlamda syn edipdim. Kerim şeýh her gerek düýäni owa goýurmajak bolup öňünden çykyp dolananyny, janawar ardaýaklaryny awşanakladyp sidikleýär. Ine şo wagt salarak bagyr ýandyrym. Şeýle bolsa düýäň gaýdy bolýarmy? Şeýdip awaşanaklap bagyr berse bilgin, düýäň gaýdygydyr. Tügelmesine köp saat bilýän, ýaşyň näçe? 17-iň içinde. Näçinji klasda okuýan? 7-nji. Ona her beýle 2 ýyllap klasda oturan wagtyň boldymy? Ýok, okuw giç başladym. Geleýdi diýen. Düşelýän. Sülçi bilen Bally awtobusdan ýokup düşüp, derrew Selimiň ýygyny tapdylar. Günüň howuruny yer inni oňa çalypdyr. Selimiň ýygyny mesemälim bildirip, günni ora salyp gidip otur. Eýer bir owaň deňinden ötdi, ýene bir owaň deňinden hem geçdi. Öwlada ýaryn sözläp durup diýip Sülçi ýylgyrdy. Bir oňa ilki duşanmazda geými edilene salim edýärdi. Ol uzun gije ýaşyň astyna ýol ýöräpdir. Dağdan bir ýaş diňinden soň bir duşýansa, günüň yssysyna ýödüň gaty-gaty ýöräp gelýän hereketine geýimleri salypdyr. Sülçi dagy galgyna ýetip gelýärler. Ýoluň 150 metrlerinden ýüzüni ýokary tutup bir duşoklu diye boğazlap gün matar tarafı var ya. Ballı düýäni görenden takka durdu, sin etdi. Öze daýaw guwa düýe kenip Sülçi Balla seretdi. Daşty patuşa bolarly, hani ýanyna barban bir sin daly. Sülçi dagy düýäň öňünden bolanlarynyň düýe awşanaklap sidiklemäge durdu, salarak bagyrdy. Edil sen aýdyşyň ýalyp Sülçi ýylgyrdy. Hani düýäň ýygyny bir görelip Balla ýyllara puta beretdi. Agyny özi Gurban agaň diýdi. Bally seretli, düýäň täze ýet bolmagy şemellip, Sülçi golelap gelýän bir adam ýeni Balla görkezdi. Salam berip daýaw garaýaga piýada geldi. "Näme düýän tanajak bolýaňyzmy?" "Düýän tanadyk, düýe ogurluk" diýär. "Pes boýly bir adamdan satyn aldyňmy?" diýip Sülçi sorady. Hawa agyny özi pes boýly aşağı dodaw salparyp garaýagda adamdan satyn aldym. "Düýün aldyňmy, näçe aldyň?" "Müň manady." "Ýaman ardanly. Başyma iş düşdi. Aýalym ölle gyssagyl satmaly boldum" diýdi. "Hani toğrumy ýüredi?" "Maňa satanna düýäň bir özü toğrum ýokdy. Ogryny biz tutduk. Eger pulun gerek bolsa, düýäni raýonyň milisiýasyna tapşyryp puluny alyp gaýt. Häzir gidip bermelimi?" diýip daýaw ýigit milisiýany etdi. "Awa häzir gidip ber. Ogry haýy tarapdan gelipdi. Günmatardan. Onun ogry toğrumy Günmatar köwülen birine satypdyr. Düýäniň täze ýeti ogra beren müň manadyny ýygyny almak üçin guwa düýäni raýona tarap säpçedi boldy. Eýesi bilen Sülçi toğrumy agtardy. Bir näçe obadan soruldylar. Hiç urtap bilmän raýona gaýdyp bardylar. Ýene Sülçiniň kabinetine Selim şeýh çagyrdylar. Selim şeýh guwa düýäni satyn alan daýaw piýadany görünmädini ýygynyp başlady. "Daýaw öwrenme, utanmaýaňyzmy? Bir ýoglada adam ýeni masgaralamagy nene mujdanyňy satdy. Ya Gurban boldum, ötüp geçen ata babalarym bir käpirlere özüňi göz görkezdiň." Şeyh samramada kişiň pulunu gaýdyp ýygyna ber diýip Sülçi berip buyurdy. Selim şeýh koltuğundan bir petde pul çykaryp, "Ýedil alşym ýalylar. Köpünem gymylydan nälerini" diýip düýäniň täze ýetini tutdy. "Gaýtar baran pulun haram bolsun. Ýaşyňa yaramasyn. İtin argyşy gurda ýokmy? Sen ýaly ogurdan bir ýulat bolarmy? Ulat bolsa bir gitjek" diýip Sülçi ýönüde garaýaga piýada
pullar tanap süýdüne daldy. Gülşeňe gaýtsaň hany ursaň ruhsat. Inne mal satyn alanda. Bular ýaly ulatlardan ahmal bolmagyny dedi. Soň selim şeýle öýdündi. Toğarımı nire hattım. Toğarımı göremmek. Üstümde dahi var valla. Yugulya kessin men toğarımı göremmek. Yötüp gider ata bağılamın kuburunun kasam ediyen. Men toğarımı göremmek. Selim şeyh andişti. Uyaladı. Emma toğarım boyunalmadı. Şeylelik gören kurban ağı toğarımsız ağırlı. Kubu diyorsun tapanladı. Begincinin yana iki olup bilmedi. Tülçe de balla da alkış varını kapka etti. Tülçü balla da ruhut verdi. Ballı turup gidiverecek kulununu Tülçü eli bir işaret edip Ballı'nın yeni önkерine turttu. Ballı, 18 yaşında olsa, eğer iyi işlemek hıyalın olsa militsiyaya gel. Men seni iş aldırayım. Sen öğren kuğu militsioner olursun dedi. Bizde işlesen kalka katı peydalı adam bulursun. Tülçü Ballı'a mazartıyın etti. Ballı sen kamasım ol silene mi? Havu men kamasım olu ötönül geçtim. Öğren kuğu. Bol yağını kaçsan ruhut. Yöne pikirlin. Bizim işimizden yaman iş değildir. Ballı hoşlaşıp gidenine Selim şeyh ona çingerlip seyretti. Tiyik ağıtta elime düşersin. Senin bağırı üzlerin. Grime düşaysen menden oğulluk tamasını etmegin deyip kakadınır dedi. Selim şeyhi bir neçe sakladılar. Ondan köp soru ettiler. En sonunda da gayrıp oğurlu etmegin deyip boşadıp koyverdiler. Bir gün Ballı davi 18 okuwçy bolup 7-nji klas tamamlady. Mektebiň direktory bulary ýygnap gurrun etdi. Ýoldaşlar, siz 7 ýyllyk mektebi üstünlük bilen gutardyňyz. Emma okumagyňyz ýene dowam etmegiň gerek. Ana raýonumyzyň passiýolugyna 10 ýyllyk mektep şoňa gatna bermek gerek. Öten ýylky mektep guturan şagylaň bir topary baryp institutlaryň taýýarlyk kurslaryna gire etdiler. Oňar bilseňiz, olam ýamanlar. Her zat etmeli, garaz okuw dowam etmeli. Bizim oğullarımız şerketin gırasına yerleşiyor deyip, direktor başka tema geçti. Yan yakınına partiya komsomol aktivlerinin meyletin atriyatlar deyip, basmaçılara karşı güreş alıp baryadı. Yani bizde basmaçı yok. Emma işali, diversant, kaçak siyali banditler hayalişinin terkedi bolup dururlar. Geriye vatanımızın terkedini korumakta, edermen terketçilerime de kömek vermek bilin her birimizin mukaddes borcumuzdur. Bizim terketimiz dine terket bellikli ağaç bar yerinde, ya da dazorların yodası geçen yerde korulman, şo görünýän ilerki dağılın ähli jülgölerini de gaýlaryny da korulýar. Kalkod obalarını da, ekin meydanlarında korulýar. Düşman bir mekirlik bilen terketçilere sapagatyn bolsa, bizim ülümlü her hayatımız, bagtaly her pelimiz düşman üçin ikinji terketdir. Bizim vatanperwer diýmetköş halkymyň her biri düşman üçin bir terketçidir. Şunu siz hiç wagt unutmam. Bizim terket ýakynyndaky oğlumyzda ýaşaýan ýaşlarymyz ýermen arman terketçilere kömek berýär diýip o bir näçe misallar aýtdy. Ballynyň masalan geçirimlerini gonç bilen aýdyp direktor sözüni tamamlady. Ballynyň kakasy Murat geldim, agasy uradym. Beýle karnaşlarym onuň 7 ýyllyk uturaryna mätdil garaşdy. Ballynyň Dursun bilen öwrenişenligini, onuň Dursun nähir diýip soraryny we tow ýören akylly diýip jogap berişinden Dursun'a onuň göwünüň ýetýänligini, onu halaýanlygyny karnaşlary aňlaýardy. Daýlaryna gidäýmese Ballyň dagdydy, owada da kararyň ýetmeýänligini aňdylar. Onuň Dursun'a halaýanlygyny mazal düşünýärdiler. Bir gün özüne sin edilýänden bir habar Bally käde giyimlerini giydi, bedenini aýny bir özüne seretdi. Bally ýenim, "Nirä çek bolýan?" diýip agasy orada ondan sorady. "Daýymlara gidäjek." "Ýok, daýymlara tek gitmek bolmaz. Biz olara şeýle aýtdyk. Şeýle aýdylandan soň olara gitmek aýyp bolar" diýdi. Bally bir hil begenni. Soňam utanjyra bolýar diýdi. Toy. Dünýäde toy ýaly gowdat barmy? Bütün owu toy taýýarlyk görýär. Ýigitler geýjek geyimlerini timarlaýarlar, ädiklerini ýalpyladýarlar. Kalgol başlygyna dograt ber, ýagyrat ber diýip ýalwarýarlar. Käbirli göreşmäge taýýarlyk görýär. Kim bilen göreş tutuşyny saklaýar. Käbirleri keşe oýnawyň ışgyna öz ýaranlaryny jemleýär. Gelinler gyýylar toýa has ýyr taýýarlyk görüp başladylar. Käbiri köýnüňiň bejergini tutup barýar.
Käbir düýplük ýyňyzyň dokap tutup barýar. Murat yerlerde her akşam diýeni ýaly 3 million bolýar. Olar öldürecek goýunlaryny, bişirecek tüýlerini bir eýem taýýarladylar. Eýem ähli obu diýeni ýaly sakylyk sy beripdirler. Getirilen gadylly ýaşylly ýüpek atuloklar 3 gün bäri taamyň diwarlaryny bedäp atlyjyp durdy. Oba ýarlary gün saýyn köpelip barýan atulokları her günden ýal gelip syýynlaýarlar. Hepus gowatlyk eken. Bir kimin getirene gyýyr, diýip kim owadan güllüýüň ýagyr geldi, kimsi ýüpek düýplü gyýyňyzyň bezerlerini syýynlaýar. Murat Geldi'nin garnaşy, ýylyň saranlary kenni. Şoň süýnem toýu köp adam sagyrmaly boldy. Ertir gelin alja gidiljek diýilen güni gadyljak ozuklar gadyldy. Obaň ähli ýerine nenýaly toý gadynlar ýygnaldy. Näme bilen gelin alja gitmeliligin mesele üstüne köpden bäri dawa gidýärdi. Birden Aşgabatda atly diýip gitmek uzak bolýar diýip ýaşullar otly bile gitmegi müstä goýdular. Atly daýaw alaşaly gittir ýörgür adamlar otly bile gelin alja gidiljek sözüni eşitip gynandylar. Olaryň bar keýpleri gelin aljasynyň gapdy bilen 2 waka atlar atmakdy. O diýenlerem bolmady. Şonuň süýnem ýaňky atly ýükleriň käbirleri ýökelep gelin alja da gitmedi. Otla min mümkin görüp gitmän galynym boldy. Bir topory geliniň atasy öýünde bir gije ýatmalygyny bilip gitmek kyn gördü. Şeýlerik bilen gelin alja gitseklerden gitmän galyn ören kän boldy. Gelin alja gidenem ady eleken. Bärdin baran mihman aýarlary bir aýry, erkeklere bir aýry jaý tapaýmak ýaýlym bolurdy aňtat düşmedi. At başyny gelin aljasyny hemişe kerekli iş bolardylar. Emma bu gelin alja atdy, paýtunly bolan üçin baranny da gelin alyp ýerine gaýdyryny da oňly kereklenmedi. Gyýyskarlan ýerde gowy toý uluşagalan boldy. Emma toýuň has ulusy gelin edilýän ýerde boldy. Toýa gaýraky ýaýla gawşarlarynyň bar diýen ýaly geldi. Murat Geldi'niň öz ýüýi, oglarynyň we goňşularynyň ýüýi gapylary bilen märekeden doldy. Saý içildi nahar ýelli, soň ýene saý içildi. Bir ýaşuly märekeni göreş meýdanyna sagyrdy. Göreş meýdany ýumşadylyp öňünden taýýarlandy. Märeke o meýdanyň daşyndan ulu halka urdy. Öň hatardakylar oturdy, ýerki hatardakylar dik oturdy. Her kim märekeni göreş meýdanyna sagyryn ýaşuly atamorty orta çykardy. Şu pärwan bilen göreşip biljeňiz barmy? Meýilliň orta çykyň ýoksa da pärwanyň baýragyny berjek diýip gyýgyrdy. Emma orta çykan bolmady. Ýaşuly ýaň sözlerini ýene gaýtalady. Taýmada oturup orta çykdy. Märekeniň gözi bir pärwanlady. Pärwanlar baldyrlaryny ýalaňaçlap balaklaryny ýokursygadylar. Atanyň ýogyn baldyrlary ýalpylaýar. Taýmadyň gara tüýlük baldary gadym gündeleri ýaldy. Pärwanyň ikidem ýektaýyň üstünden tütük guşawy salpyrak guşandy, orta çykyp bir-biriniň garşysyna dik durdy. İkidem bir-birleriniň guşawyny goşarlarynyň daşyny aýlap ber tutdular da gaşarak durup egilişdi. Bular bütün gowrarına güýç berip bir-birleriniň içine almak üçin ýakynlaýady, has aşağı egilýärdi. Bularyň ikidem ulu toýlarda göreşýärdi. Emma bir-birlerine garşy göreşleri birinji gerekdi. Atamurt taýmyz oturganyny ýaşyrakdy. Ölüm taýmyzyň eýmenýärdi. Şonuň üçin ol has gaça durýardy. Emma olaryň ikidem gatyda ýokdy. Taýmyz sürünip barmaşa gyýgyryp, ata näçe agyr bolsa-da, edil samanly ganyr galdyryny ýalyp göterip aýlady, ýygyna terpip ýagyrlygyna mindirdi. Başaşak uraýmaly, emma urmady. Atanyň sag aýagynyň dawany ýere degip ýykylmandaklany. Taýmyzyň has gahar geldi. Şol dağda koguda ataňam bardygyny o bilýärdi. Şonuň üçin taýmyzyň pikiri onuň dik tepeden ýere çüýlemekdi. Toýda atanlykda bolunda diýip günämi geçerler tamam bilen taýmyz atadan aýrylmaksy. Onu öldürmekçi ýa-da saňsar etmekçi. Ata da taýmyzyň bir pikirini aňlady. Öňküden has gaça durmaga başlady. Toýa terin zam beren ýaşulym bir ýagda ýaňdy. Emma toýda beýle muzyk işin ediläjekdigine gatynanmady. Tomoşaçy halkyň hem käbirleriniň göwünde geldi. Tomoşaçynyň köpüsiniň höwesi ataň tarapyndady. Gahardan ýa-da taýmyzyň ýüri tügäp gözleri gydardy. Näçe semnet aljak bolsa da bir daýaw pärwan göterip indi ýagyrnasyna atyp bilmejegini onuň akyly etdi. Ol bar güýjini jemläp gyýgyrdy da atany sag ýanmaşyna atyp pylçap urmak üçin bat bile tilkip goýberdi.
Emma yine taýmadyň diýen bolmady. Ata iki aýagynyň üstüne dik düşüp, zordan ýykylman taklandy. Halkyň begenişli galmagalary ýaňlandy. Yerlerden ata pehlwan, gaýrat etdiň detleşdirildi. Ataňky at sapanyna geçdik. Eýerin gasyny puty ýapyşdyrlar ýaly boldy. Yemel etsek ýyksak bolmakdan geçen ol ýödüni taýmada biza ýyktyrmajak bolup çalyşýardy. Göreş köpeçekdi. Pehlwanlar ýadydy. Terenzamsy ýaşuly, "Ha, adamlar, bular ikisine de bayrak berip aýarlaşdyraýak bolmazmy?" diýip goýberdi. Ýaşulyň teklibini bir näçe adam gollady. "Dogry, bulary aýarlaşdyrmak gerek" diýip beýranlarym boldy. O teklip ataň gulugyny diýipdi. Emma taýma gözüni alardyp, ýaşula teretdi de kellerini salajaýakady. Göreş ýene dowam etdi. Şekerleşip barmaşyp berden garpyşdylar. Taýma sagaýa gül ataň şepaýagynyň iç ýüzünden puta salsardy da gaňryp, gallyryp, gıýgyryp, gallyryp arkan terpsek boldy. Ata terpdirmedi. Şo duruşdy. Köp sıtıraşdy, ahir agyp ata sagomzyň üstüne gaýtdy. Ýöne taýmadyň hem gapdal ýere degdi. Ýaşuly taýmada baýragy berjek boldy. Emma ýylat uly galmagal turdup baýragy taýmada berdirmedi. Göreş ahira çary hatap edildi. Soň üçin bular ýene göreşmeldi. Emma ular gatyýada bolun soň. Terenzamsy olaryň ikisini dynjalmaga oturtdy. Bu bolşa taýmadan has gahar geldi. Emma bir adam gepläp bilmän biýalas barp ýerine oturdy. İkinci bayrağı uzun boylu bir ýigit çykardylar. Terenzamsy ýaşuly onuň elinden tutup, "Ha, adamlar, bir ýigit kumly çopun. Ödüm tawşan kowla tutýanlardan adyna da gannym diýerler. Şoň bile göreşmäge meýilliň syky bermeli ha" diýip gaýyrdy. Ballarlary sonuçýaly. Salpy dodok garaýagy, pes boýlrak, aly gözleri oýnaklap duran dowumly bir adam ortaga çykdy. Ýaşuly gaýryp, "Bu adam meniň adynyň Selimdigini, özüňem şyhdygyny aýtdy." Bir iki pehlwan tutuluşdy. Selim şyh udaga çekmedi. Sag ýerini silkip, gannymyň içine gyşyklayyn giyirip başlady. Birdenim salatyny güle gannymı götürüp aýlap urady. Gannymyň ulyň aýaklaryny ýygyrdy. Mälekäň içine uly gopun turdy. Selim şyh şo götürüp aýlap duruşuna salatyny silkip gannymy ýere urdy. Ölün gannym edil pişik ýaly kaýanyň üstüne düşdi. Selim şyh maý bermän destini ýene götürüp aýlady, ýene urdy. Gannym ýene iki aýagynyň üstüne düşdi. Şu ýagda 4 kere gaýtaryny, 5-nji kere Selim şyh göterjek bolanyna, gannym şopan badagyna atyp Selim'iň üstüne baryp onu arkan gaýşardy urady. Şobarmaja Selim şyh arkanyna gaýtdy. Mälekä uly gopun edip şahatlykla gaýgyrdy. Ýaşuly ýaşyl ketenini gannymyň etegine oklady. Giýjüýläne çenini göreş dowam etdi. Her tapar pehlwanlar ortaga çykanda atany göreşe çagyryp taýmada ortaga çykdy. Her gedekde de ata oň bilen göreşmekden boyun tuğlady. Terenzamsy ýaşuly her gedek taýmady başga bir göreşdirjek bolsa, ata murty çykaryn, başga bir göreşek dälip ol gaharlanýardy. Göreş tuğlup mälekä dagamaga başlandy. Terenzamsy ýaşuly "Geçe meýilliň dagamaň haw" diýip gaýyrdy. Geçe goýunajoklar iki bölünip başlandy. Güýçli bir gol atanyň omuzuna ýapyşdy. Ata ýüzüne görülip atyljak artdan ýaly gabarlyp duran taýmada oturup gördü. Gahardan ýaňa gyryn gözlerini siňerdip, "Märekede görüşmäge gorkdyňmy? Märekede görüşmäge gorkdyňmy? Sen maňa duşardyň." Daga tarap ümläp, onu da "Ha, şol ýerde duşardyň. Ene şonu ýene bir başa-baş tutuluş görürdi" de märekeden çykyp atyny minip daga tarap ýüzüne talaýdy. Ballynyň toýu amanta boldy. Dağ ovası. Suhuf dağdan aşağılığına, Tiyadagara ovasının dik tepesinden iğne vurdu. Ol şu yerişine kamende tuğrudun. Gönü Meteri'nin yanına geliyordu. Meteri'nin ona, "Men senin pikirin atriyadın komanderine aittim. O senin pikirin razılaştı. Yönem rahat yerlidir ballı bilen özüňi sözleşin. Ol orayı razı edin. Rayondan garşılık kurdu. Men özüm Huzumrat bilen sözleşörneydi. Sen ýa-da gitdi Huzumrat bilen özüň sözleş. Onu razı etjek bol. Onu razı edip biläýsen mergen bilen sözleş diýip rayony uradutdy. Suhuf dağdan çykýança öz işini öz alada takda pikir etdi. Indi bolsa ol mergen hakda, balla hakda pikir edýärdi. Birden ukudun oýunan ýar bolup töwrüne seretdi. Bütün töwrek günüň howuruny ýanyp, Guran düz meýdan,
Yaňy bir aýlykda sufuf berdiň geçenni, yapylar, depeler öskün gyrtyjyň derdinden gömge göksýärdi. Düzlüğün käbir at gaýtarym beri gülälekler bilen äpet keten ýazylan ýaly şymgyly göksýärdi. Sary ak gullotlar, jümjümäniň şigillemiň gulleri garaşyp, giden bir meýdany edil hali ýazylan ýaly beýle otyrdylar. Häzir o gözel görnüş ýok. Edir hazan run ýaly, hemme otlar gurapdyr. Güne şirkelen näzik ballaklar, iňçejik uğru çepewurlukdyr. Dağdan iňe çeşmelerin ýeten ýerleri, ahal oğulary bolsa deken ýaly. Göm-gökür baglyga ýögürilip, gyrasy uçda giden uğru meýdanyň içini ýaşyl tegmiller bilen beýle otyrdy. Ola bolurdy, saýatyna gün düşmeýän ýerik alma, garaly ülje, alça ýaly ýemişli agaçlar näçe ýetem göçýär. Owa ýakyn geldi, ýol boldy. Daşly gülerden geçip Sufuf owanyň iler çetinden girip başlady. Akarhu gapdyrlap barýan egri buğru owa köçeri, Anamrat hanyň degirmeniň, howulsunyň deňine geçdi. Suwuň iki tarapam gür tutluk. Ýekinin hayatlaryň içinde ýegilip, käýatmen bilen owaşa otoşup ýören kalgoşary görünýär. Halaňarda işläp ýören kalgoşary herinjam berýän, ulyňok ýigidin kalgoş başlygy Molla Muhammed ýazdygyny Sufuf tanady. Suhuwun da sagır iş bolmadyk boldy. Kalgoz başlygy bilen hal ahwal soraşardy. Owanyň gaýraty giden boşluk takry meýdan. Hal ýöňde dukan eýleriniň howullary hellewle otyr. Orun aňarsynda otlyň, duralgozy hem baglary görünýär. Suhuf sekretariň kabinetine girip, Hojamrat bilen gadarly görüşdi. Saglyk salamatlyk soraşdy. Soň Hojamrat üns berip Suhufyň gurrunlaryny dinledi. Men golluyan, ören gowy pikir. Senin o pikiriňde raýon garaşy del. Ýönesi mergeniň özüni göwnüdüm. Öz göwnüse bir zaý tapyşmaga, göçürüşmäge kömek edelim. Hojamrat Suhuwy hoşal edip goýberdi. Suhuf demir ýoldan geçip, galanyň günnäwri bilen udak ýöremeli bolmady. Bugün mergenim ballam owadydy. Ballam öýüniň gün matar gapdyryna köpek tezik palçy kaýadyň aňarsyndan kalgoz ýol geçýärdi. Gün ortaanlar ataly ulikidi gapydagy tuğduň saýatyna saýçy otyrdy. Görseler, ha ilerden ulutodan turdup, kalgoz ýol bilen bir furgon gelýär. Oňa oşulan äpet diýe sölp edip, uly göwresi bilen donkulýar. Furgonçy 2 ýaşar sygar tut çiýibi bilen Janawryň gapyrgasynyň ýüzüne bir tekli saýgylap gelýär. Furgonçy golera gelende bally onu tanady. Ballyň kakary mergenem o kalgozçyny tanan bilmek üçin.